Eýsem, bütin dünýäniň täze taryhy senenamasyna altyn harplar bilen girdi. Bu günki günde Arkadag şäherine bolan gyzyklanma bütin dünýäde has-da artýar. Ine, Arkadag şäheri, ondaky ulanylýan iň bir täze tilsimatlar, enjamlar, häzirki döwrebap bir ähli mümkinçilikler bütin dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde durýar. Ine, Hytaý Halk Respublikasynda-da şeýle bir Türkmenistan döwletinde gurlup ulanmaga bu şähere, Arkadag şäherine ýokary baha berilýär. Ine, ýakynda has takygy On üçünji martda şu Hytaý Halk Respublikasynyň Hançžou Dzýansuý uniwersitetiniň wekilleri Arkadag şäherimizde saparda boldular. Ýene şo taýda buýsançly waka bolup geçdi. Ýagny şol uniwersitetiň wekilleri Arkadag şäheriniň ähli ekologiýa taýdan arassalygyny alamatlandyrýan üstünlik güwanamasyny gowşurdylar. Munuň özi Arkadag şäheriniň gazanan iň bir täze üstünlikleriniň biri bolup durýar. Arkadag şäherine dostlukly Hytaý Halk Respublikasyna berilýän ýokary baha, ýokary gyzyklanma bolup durýar. Elbetde, Arkadag şäheriniň çägi barada gürrüň edende her bir türkmen raýatynyň kalbynda buýsanç duýgusy kemal gelýär. Sebäbi türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahaty Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň at gazanan arhitektorynyň alyp barýan şäher gurluş maksatnamasynyň esasy önümi diýsek, doly derejede buýsanç bilen aýdyp bileris. Gahryman Arkadagymyz, elbetde, bu şäheriň ähli babatdaky abadançylygyny, gurluşygyny tamamlamak ýa gurluşygyny alyp barmakda yzygiderli işler ýola goýýar. Ýeri gelende, buýsanç bilen bellemeli zatlaryň biri, dünýäde bir sanlyja şeýle şäher bolaýmasa, bu şäherlerem eýýäm köp ýyllaryň dowamynda halkyň hyzmatynda bolýar. Emma Gahryman Arkadagymyzyň taýy-tagallasy bilen sanlyja ýylyň dowamynda bu şäheriň birinji tapgyrynyň ulanmaga berilmegi hem-de şol şäherde bolanymyzda ýene bir gezek göz ýetirip bilýäris. Sebäbi şu şäheriň özi abadançylygy, gurluşyk taýdan, hil taýdan ýokary derejä eýe bolmagy, dünýäniň iň ylmynyň, biliminiň gazanan tilsimatlarynyň netijeleriniň şol şäherde ornaşdyrylmagyna göz ýetirmek bolýar. Sebäbi şu taýda ekologik mesele barada gürrüň edende, elbetde, gojaman Köpetdagy etekläp oturan Arkadag şäheriniň özi gadymyýetde-de Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşen ýer bolup, bu günki gün şol ýeriň özi häzirki zaman şertlerinde täze döwrüň talabyna dabaralanmasy hökmünde kabul edip bilýär. Elbetde, Arkadag şäheriniň özi bu günki gün dünýäniň ençeme döwletlerinden ýörite sertifikatlaryň, şahadatnamalaryň, güwanamalaryň eýe bolanyny buýsanç bilen aýdyp bilýäris. Şol sanda ýaňy siziň nygtaýşyňyz ýaly, Hytaý Halk Respublikasynyň ýokary okuw mekdebiniň ekologiýa boýunça üstünlik güwanamasyna eýe bolmagy bizi hasam buýsandyrýar. Sebäbi bu günki gün şeýle işleriň amal edilmegi Gahryman Arkadagymyz şäher gurluşyk maksatnamasyndan Berkarar döwletiň täze eýýamyň Galkynyş döwründe hormatly Prezidentimiz tarapyndan alnyp barýan şäher gurluşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmesi hökmünde kabul edip bilýär. Elbetde, şeýle işleriň özi Arkadag şäherinde häzirki zaman jemgyýetinde akylly şäher konsepsiýasynyň esasynda gurlup ulanmaga berildi. Elbetde, halk arasynda Arkadag şäherimiz hemişe ýaşlaryň şäheri diýip atlandyrylýar. Hemişe ýaşlaryň geljekde ösüşi nazarlaýan okgunly ösüşleri täze döwrüň talabyna belent derejelere ýetmäge mümkinçilik berýär. Ýeri gelende bellenmeli zatlaryň biri Arkadag şäheriniň özi bilim-terbiýeçilik, sport ulgamynda, medeni-dynç alyş ugrunda, medeniýet we sungat ugrunda, durmuşyň beýleki ugurlaryny nazarlaýar. Şonuň bilen bir hatarda bu şäheriň ikinji tapgyrynda eýýäm önümçilik kärhanalaryny gurlup ulanmaga bermegi nazarlanýar. Elbetde, şeýle işleriň ýola goýulmagy häzirki zaman şertlerinde Gahryman Arkadagymyzyň hem Arkadagly Gahryman Serdaryň alyp barýan, ýaňy belläşimiz ýaly, ykdysady, durmuş hem-de ekologiýa meseleleriniň bütewülikde işleriň ýola goýulmagynyň baş binýady bolup durýandyr. Elbetde, Muhammet, bu günki günde Arkadag şäheri, onuň geçmişi, geljegi, şu günki belent derejeleri, çünki bütin dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde. Çünki Arkadag şäheri ýene bir aýratynlygy, ol Türkmenistan döwletimiziň, Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzyň şu Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýeten iň bir belent sepgitleriniň nyşany bolup durýar. Ine, Türkmenistan döwletimizde alnyp barýan işler bolsa bu günki ýaňy belläp geçişimiz ýaly, uzak geljegi nazarlaýandygyny tapawutlanýar. Geljegi, ýaşlygy has-da ösdürmek, olar üçin iş orunlaryny döretmek, iň bir häzirki döwrebap ýaşaýyş-durmuş şertlerini döretmek, iş şertlerini döretmek ýaly işleriň amala aşyrylýan şäheri hökmünde tapawutlanýar. Ine, Muhammet Türkmenistan döwletimizde alnyp barýan uly tutumly, iri möçberli işler hakynda, ýetilen belent derejeler hakynda gürrüň edilende, şol üstünlikleri, şol ýetilen belent derejeleri dünýä jemgyýetçiligine ýetirmekde, wagyz etmekde şu Türkmenistan döwletimiziň gatnaşýan halkara ähmiýetli çäreleri ilkinji orunlarda durýar. Ine, şolaryň hatarynda-da Ekspo ady bilen geçilýän halkara sergileri Türkmenistan döwletimiziň ýetilen belent sepgitlerini dünýä jemgyýetçiligine ýetirmekde, bütin dünýä açyp görkezmekde örän uly ähmiýete bolup durýar. Ine, ýakynda hormatly Prezidentimiziň başlyk etmeginde, ýagny geçirilen. Sanly ulgam arkaly geçirilen ýurduň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Türkmenistan döwletimizde alnyp barylýan işler, aýratyn-da Türkmenistan döwletimizde 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda alnyp barylýan işler barada hasabat berildi, öňde duran çäreler barada hasabat berildi, olar wagyz-nesihat işleriniň giň gerimde alnyp barlyşy barada hasabatlar berildi. Şeýle-de, hormatly Prezidentimize şu ýylda, 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Ýaponiýada geçiriljek Ekspo 25 halkara sergisine görülýän taýýarlyklar barada hasabat berildi. Elbetde, bu gün Türkmenistan döwletimiz şol ugurda alnyp barýan işler barada gürrüň eden biz hemişe buýsanç bilen aýdýarys. Eýýäm birnäçe ýyllardan bäri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz taýsyz tagallasy bilen ýurdumyzda gazanylýan üstünlikler, bu günki günde ykdysadyýetiň dürli pudaklarynda gazanylýan sepgitler dünýä derejesinde dabaralanmaga eýe bolýar. Şol esasda alanymyzda diňe ýurdumyzda däl, dünýä derejesinde, hatda dünýä döwletlerinde geçirilýän bütindünýä sergilerinde-de mynasyp orna eýe bolýar. Elbetde, Ekspo bilen baglanyşykly gürrüň edenimizde indi ýaňy siziň nygtaýşyňyz ýaly, hormatly Prezidentiň başlyk etmeginde geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde-de Ýaponiýa döwletiniň Osaka şäherinde geçiriljek Ekspo 2025 bütindünýä sergisine ýokary guramajyk taýýar derejesinde alyp barylýandygyny, bu ugurda alnyp barylmaly işleriň guramaçylykly geçirilmegini hem-de şu döwürde Türkmenistanda öndürilýän önümleriň öz mynasyp ornuny tapyp, dünýä derejesinde dabaralanmasy hakynda bellenilip geçildi. Elbetde, şu taýda gürrüň etmeli zatlaryň Biri, ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň görkezijileriniň yzygider artmagy, ýurdumyzda öndürilýän önümleriň hil, mazmun, görnüş taýdan ýokary derejeli eýe bolmagy, şonuň bilen bir hatarda önümleriň, harytlaryň, hyzmatlaryň dünýä derejesinde dabaralanmasy diýip aýtmaga esas bolýar. Sebäbi bu günki gün häzirki zaman şertlerinde şul ugurda alyp barýan işler Türkmenistanda öndürilýän önümleriň daşary ýurtlar örän uly isleg bilen önümler satyn alynýandygy, bunuň özi daşary ýurtlara eksport etmäge mümkinçilik berýändigini bellemek ýakymlydyr. Şonuň bilen bir hatarda ýene bellenmeli zatlaryň biri Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynda-da belleýşi ýaly, 2000 ýyldan gowrak öz içine alan Beýik Ýüpek ýoly Hytaý döwletinden gözbaş alyp gaýtmak bilen Ýewropa döwletlerine aralaşan bu ýoluň özi häzirki zaman jemgyýetinde uly orun eýeleýär. Bu ugurdaky işler barada gürrüň edenimizde Gahryman Arkadagymyň taýsyz tagallasy bilen Beýik Ýüpek ýoluň özi häzirki zaman şertlerine ornaşdyrylmagy hasam buýsanç bilen aýtmak gerek. Elbetde, şul ugurda alanymyzda bu günki Türkmenistan döwletimiz şol ugurdaky işlerde üstaşyr geçirmäge-de aýry amatlylygyny aýtmak ýakymly bolup durýar. Hususan-da, şeýle işleriň çäklerinde geçirilen Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde-de Gyrgyz Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň arasyndaky gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmakda ulag üstaşyr, ulag-logistika geçiş meseleleri barada-da ara alyp maslahatlaşyldy. Şunuň özem bolsa örän oňyn çözgütlere eýe bolup, türkmen, gyrgyz hökümetara toparynyň agzalarynyň kabul edilmegi, has takyk tassyklanylmagy bu gün şul ugurda işleriň ýola goýulmagyna mümkinçilik berýär. Sebäbi Türkmenistan döwletimizde özi üstaşyr geçirmekdäki mümkinçilikleri häzirki zaman şertlerinde hasam uly amatlyklara eýe bolýar. Sebäbi Türkmenistan döwletimizde geçirýän ulag geçelgeleriniň has takygy deňiz arkaly, howa geçelgeleriniň, demir ýol arkaly ulag geçelgeleriniň utgaşyklygy aýtmak ýakymly bolýar. Şol ugurda işlerde Türkmenistan döwletimizde Demirgazyk-Günorta, Gündogar-Günbatar geçelgeleriniň öz işini alyp barýandygyny aýtmak gerek. Sebäbi buluň özi häzirki zaman şertlerinde sebitara gatnaşyklarda, galyberse, dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny kesgitlemäge mümkinçilik berýändir. Şeýle işleriň özüniň ýola goýulmagyny-da, ähli babatdaky mümkinçiligiň döredilmegini-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Hormatly Prezident Arkadagly Gahryman Serdaryň alyp barýan syýasatlary bilen berk baglanyşyklydyr. Muhammet Monin şu hormatly Prezidentimiziň başlyk etmeginde ýakynda geçirilen ýurdumyzyň Ministrler Kabinetinde Türkmenistan döwletiniň dostlukly döwletler bilen alyp barýan hyzmatdaşlyklary hakynda, aýratyn-da şu Ermenistan Respublikasy bilen alyp barýan hyzmatdaşlyklar, ýagny Höküm bilelikdäki hökümetara toparynyň nobatdaky mejlisinde görülýän taýýarlyklar barada hasabat berildi. Elbetde, şular barada gürrüň edende örän ýerlikli belleýäňiz. Sebäbi bu günki gün häzirki zaman şertlerinde Türkmenistan döwletimiz sebitdäki hem dünýädäki döwletleriň gatnaşyklary ýola goýýar. Bu ugurdaky işlerde Ermenistan Respublikasy bilen gatnaşyklaryň çäkleri hem ýylyň-ýylyna artýandygyna göz ýetirmek bolýar. Bu ugurdaky işlerde ykdysady görkezijiler, has takyk söwda-ykdysady gatnaşyklar yzygider artyp, medeni, ylym, bilim babatdaky gatnaşyklar hem has hem ýygjamlaşýar. Ýeri gelende şu taýda bellenmeli zatlaryň biri, Türkmen-ermeni hyzmatdaşlyk işleriniň amal edilmegine hökümetara gatnaşyklarda uly ähmiýet berlip, şeýle işleriň özi bolsa, häzirki zaman şertlerinde has-da üstünliklere eýe bolýandyr. Sebäbi bu günki gün türkmen-ermeni gatnaşyklarynyň öz taryhyň köklerini baglamagam gerek. Sebäbi şeýle işleri alanymyzda, bu günki gün biz ylym-bilim babatda, medeniýet babatda alanymyzda Türkmenistan döwletimiz Ermenistan Respublikasy bilen bilelikde eýýäm birnäçe ylalaşyklaryň, Şertnamalaryň, ähtnamalaryň esasynda hyzmatdaşlyk işleri ýola goýuldy. Şol sanda ýeri gelende belläsim gelýän zat, biziň zähmet çekýän Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetimiz hem ýörite ylalaşyk esasynda hyzmatdaşlyk işlerini saklaýar. Has takygy, şo Ermenistan Respublikasynyň professor-mugallymlarynyň, talyp ýaşlaryň gatnaşmagynda dürli derejedäki. onlaýn maslahatlaryň, ýörite okuwlaryň geçirilmegi barada gürrüň edip bilýäris. Hem-de Ermenistan Respublikasynyň uçurymynyň biziň Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetimizde aspiranturany okap, Magtymguly Pyragynyň ömri we döredijiligi bilen baglanyşykly, has takyk edebi mirasy bilen baglanyşykly terjimede, ermeni diline terjimesinde beýany bilen baglanyşykly ylmy işini ýerine ýetirip kontrakt dissertasiýasyna, ýagny alym derejesine eýe bolmagy barada gürrüň etmek gerek. Diýmek, bu günki şeýle gatnaşyklaryň özi ýygjamlaşmagy bilelikdäki işleri alyp barmakda ylymyň, bilimiň, medeniýetiň, sungatyň, ykdysadyýetiň pudaklarynda öz mynasyp ornuny tapýanyny göz ýetirmek bolýar. Sebäbi şeýle gatnaşyklar geljekki ugurlarymyzy ösdürmekden, bilelikdäki işleri alyp barmakda tagallalary birleşdirmekden ybarat bolup durýandyr. Sebäbi şularyň ählisiniň gözbaşynda Gahryman Arkadagymyzyň hem, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem sebit hem dünýä döwletlerini bitewüleşdirmekde durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmegiň baş binýady bolup durýanyny buýsanç bilen belläsim gelýär. Sebäbi şeýle işler hem bolsa häzirki zaman şertinde has takygyny üstümizdäki Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylynda şu özi täze döwrüň talabyna laýyklykda röwüşde, täze esasda ýola goýulýar, hyzmatdaşlygyň hem täze üstünlikleri, täze ugurlar kesgitlenip täze belentlere ýetýändir. Bu günki Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzy ösüşiň täze belentligine tarap alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başyň aman-aman tüýs ýürekden arzuw edýän, goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň her bir tutumly işleri üstünliklere, rowaçlyklara, täze belentliklere eýe bolsun! Köp sag boluň Muhammet mugallym ýagşy arzuwlaryňyz üçin size gepleşimize gelip 2025-nji Halkara parahatçylyga ynanyşmak ýylynda hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň önümçilik kuwwatlarynyň ösüşi barasynda ýurdumyzda açylyp ulanylmaga berlen Bäherden keramiki önümler kärhanasynyň ýurdumyzyň ykdysadyýetine kuwwatyna kuwwat goşjakdygy barada şeýle-de Türkmenistan döwletimiziň alyp barýan giň gerimli halkara hyzmatdaşlyklary barasynda beren täsirli hem-de buýsançly gürrüňleriňiz üçin size Köp sag bolsun aýdýarys size işleriňizde üstünlik berk jan saglygyny arzuw edýäris. Sag boluň. Mähriban adamlar, Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda öňdengörüjilikli syýasaty netijesinde öz milli ýolumyz bilen ösüşlerden ösüşlere ynamly öňe barýar. Muny 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ilkinji aýlarynyň dowamynda ýurdumyzda bolup geçen taryhy wakalar hem aňryýany bilen subut edýär. Şol wakalaryň arasynda, elbetde, Türkmenistan döwletimiziň halkara ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlary, olaryň rowaçlanmagy has-da aýratyn orna çykýar. Bizem hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan şol parahatçylyk dörediji ynsanperwer ýörelgeleriniň mundan beýläk rowaçlanmagyny, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, işleriniň rowaç bolmagyny arzuw etmek bilen, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Bitarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigi Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Taryh we arheologiýa institutynyň uly ylmy işgäri Kakabaý Amanmyradow alyp bardy. Hoş, sag boluň! Balkan welaýatynda ýerleşýän Sünt-Hasardag döwlet tebigy goraghanasy 1978-nji ýylyň 20-nji Sentýabrynda döredildi. Günbatar Köpetdagyň tebigaty üýtgeşik bolup, bu ýerde Türkmenistanyň iň köp dürli ösümlik, haýwanat dünýäsiniň bolmagy Orta Aziýaň başga ýerlerinde duşmaýan seýrek görnüşleriniň gabat gelmegidir. Günbatar Köpetdagyň tebigatynyň özboluşlylygyny, ösümlik dünýäsiniň baýlygyny on dokuzynjy asyryň ahyrynda, ýigriminji asyryň başynda bu sebitde ylmy barlaglar geçiren alymlar giňden belläpdirler. Geçen asyryň otuzynjy ýyllarynda belli alym, akademik Wawilow ýerli ösümlikler bilen tanşyp, gurak subtropiklerde ösýän gymmatly miweli agaçlary ýetişdirmek üçin bu ýeriň dünýä boýunça belli bir künjekleriň biridigini belleýär. Şeýlelikde, Summar derýasynyň jülgesinde tebigaty goramagyň, oň toplumlaryny dikeltmekligiň işi başlanýar. O ýerde ösümlik tejribe edarasy döredilýär. Günorta-Günbatar Köpetdagyň täsin tebigy toplumlaryny bu ýerde goraghana düzgüni arkaly goramaklyga üns berlip başlanýar. Köp ýyllaryň dowamyndaky tagallalaryň netijesinde, 1977-nji ýylyň dekabrynda bu sebitde Köpetdag goraghanasynyň bölümi döredilýär. 1978-nji ýylyň ýigriminji dekabrynda bolsa ol özbaşyna Sünt-Hasardag döwlet tebigy goraghanasyna öwrülýär. Goraghananyň meýdany üç bölekden ybaratdyr, ýagny olar Merkezi, Aýdere, Çendir bölümleridir. Bu goraghananyň tutýan meýdany 30 261 gektara barabardyr. Günbatar Köpetdagyň biologik dürlüligi geň galdyryjydyr. Bu ýerde Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girizilen ösümlikleň, haýwanlaň ýarysyna golaýy duş gelip, olaň köp bölegi Sumbar derýasynda hem oň Çendire guýýan ýerinde duşýar. Günorta-Gündogar Köpetdagyň ösümlik dünýäsiniň juda özboluşlylygy diňe oň amatly howa şertleri bilen bagly bolman, eýsem, Sebitde ösümlikleň emele gelmeginiň taryhynda Ortaýer deňiz we Eýran ösümlik dünýäsiniň wekilleriniň aralaşanlygyna-da baglydyr. Häzire çenli goraghananyň çäklerinde ýokary derejeli ösümlikleň 1322 görnüşi anyklandy. Olardan 150 görnüşi başga hiç ýerde gabat gelmeýän ösümliklerdir. Bu ýerdäki ösümlikleň 32 görnüşi, ýagny türkmen selmeligi, grek rýabinasy, türkmen armydy, siweriň almasy ýaly ösümlikler Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girizilendir. Sumbar we Çendir derýalarynyň jülgelerinde badamyň, hozuň, naryň, injiriň, üzümiň köp görnüşleri jemlenendir. Bu derýalaň jülgeleri miweli agaçlaryň tebigy ösýän ýeri höküminde dünýä meşhurdyr. Subtropik we beýleki miweli ösümliklerden başga-da, bu ýerde goraga mätäç däneli hem. Mal iýmiti üçin ulanylýan ösümliklerem ösýär. Olara bogunly çaýyr, ýabany süle, arpa, çowdary, bir ýyllyk we köp ýyllyk ýorunjalar hem başgalar degişlidir. Dünýäde diňe şu goraghanada ösýän 1938-nji ýylda Türkmen tejribe edarasyna ýolbaşçylyk eden Mizgirýowa tarapyndan dünýä ylmyna belli edilen türkmen selmeligi täsin ösümlikleriň biridir. Türkmen selmeligine ýakyn, şu ugra degişli Ortaýer deňiz görnüşleri adamlara gadymy döwürlerden bäri belli bolup, ýerli tebipler dürli kesellere garşy em höküminde ulanyp gelipdirler. Bu täsin ösümlik dermanlyk maddalaryňam çeşmesidir. Selmeligiň ylmy taýdan çuňňur öwrenilmegi oň gadymy döwürlerden bäri bejeriş usullarynyň tapylmagyna getirmegi mümkin. Häzir goraghanada bu gymmatly ösümligiň dört ýüze golaý düýbi goralyp saklanylýar. Günbatar Köpetdagyň haýwanat dünýäsi-de özüniň köp dürlüligi hem üýtgeşik sypatlary bilen tapawutlanyp, olaň aňyrsy Ortaýer deňiz, Orta Aziýa görnüşleriniň utgaşmagyndan gelip çykandyr. Goraghananyň ekologik ulgamlarynda duşýan oňurgasyz haýwanlaryň görnüşleriniň sany gös-göni ösümlik dünýäsi hem ýer üstüniň dürlüligi bilen berk baglanyşyklylar. Oňurgasyz haýwanlaryň görnüşleri heniz doly öwrenilen däldir. Şoň üçinem olaň içinde seýrek hem hiç ýerde gabat gelmeýän görnüşleriň bolmagy-da mümkin. Mör-möjekleň onki görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girizildi. Bu sebitde ýaşaýan oňurgaly haýwanlar gowy öwrenilendir. Günorta-günbatar Köpetdagyň çäginde ýerde, suwda ýaşaýanlaň hem süýrenjileň 38, guşlaň 250, süýt emdirijileň 76 görnüşi duşýarlar. Oňurgaly haýwanlardan Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna ýerde, suwda ýaşaýanlaň ýedi görnüşi girizildi. Olardan zemzen, göklors, kepjebaş goraghananyň çäginde duşýarlar. Guşlaň on dört görnüşi duşýar. Olardan bürgüt, sakally garaguş, ütelgi, ýylançy, gyrgy, turaç, Gajar ýaly guşlar Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girizildi. Süýt emdirijileriň on ýedisi goraghanada gabat gelýär. Olardan kiçi nalburun, bars, dag goçy, syrtlan, gunduz, itaýy, oklukirpi we başgalar Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girizildi. Ýigriminji asyryň dowamynda tebigy gurşawyň üýtgemegi netijesinde soňky ýüz ýyllykda Sebitde ýiteňkirlän Turan gaplaňyna, Buhara sugunyna duş gelinmeýär diýen ýaly. Ýitmek howpy abanýan syrtlan, bars, dag goçy ýaly haýwanlar häzirki wagtda goraghanada berk gözegçilige alyndy. Sumbar jülgesinde, goraghananyň çägi bilen serhetde ýaşaýan ilatly ýerde bu maksatnama synag edilýär. Eger bu geçirilýän synag netijeli bolsa, onda ýurdumyzyň başga ýerlerinde-de bu ajaýyp haýwanyň ýaşaýan ýerlerinde hem ornaşdyrylýar. Ýabany toýnaklylaryň baş sanyny goramak hem dikeltmek daglarymyzyň bezegi bolan barsy saklamagyň girewidir. Häzirki wagtda bu goraghanada az sanly bolan sakgally garaguş, gara leglek, ýylançy gyrgy, turaç ýaly guşlaryň sanyny köpeltmek ugrunda uly işler alnyp barylýar. Geçen asyryň başlarynda bu sebitde ýok bolmak howpy abanan gulanlary dikeltmek üçin goraghanada çärelerem geçirildi. Bu goraghana 1987-nji, 1988-nji ýyllarda Magtymguly etrap merkezinden 40 kilometr çemesi günbatarda, Egsakan diýen ýeriň golaýyndaky pes daglyk ýerlere Bathyzdan kyrkdan gowrak gulan getirilip goýberildi. Gulanlar bu ýere tiz uýgunlaşyp, geçen ýyllaň dowamynda. Olaň baş sany artdy. Günbatar Türkmenistanda gulanlary dikeltmek işleri häzirem dowam etdirilýär. Goraghananyň ylmy bölüminiň işgärleri ýylyň bütin dowamynda goraghanada hemem oň töweregindäki ýerlerde tebigatyň hadysalaryna gözegçilik geçirýärler. Goraghana döredilen gününden başlap, onda ýitip ýok bolup barýan haýwanlary köpeltmek ýola goýuldy. Käbir haýwanlaryň biologiýasy çuňňur öwrenilýär. Şu wagta çenli bu ýerde gulanlar, jerenler we guşlaryň dürli görnüşleri saklandy. Häzirki döwürde bu ýerde pars sülgüni, turaç saklanylýar. Olaň ýöriteleşdirilen ýerlerde saklanylyşyna gözegçilik edilýär. O guşlary köpeldip, ätiýaçlyk baş sanyny döredip, geljekde tebigata goýbermek maksat edilýär. Az sanly haýwanlaryň köpeldilýän ýeri goraghananyň merkezi mülkünde, Parhaýda ýerleşýär. Bu ýere gezelenje gelýänler bi ajaýyp ýeri öz gözleri bilen görüp, lezzet alýarlar. Ýurdumyzyň özboluşly sebiti bolan Günbatar Köpetdagyň tebigy toplumlaryny goramak hem öwrenmek boýunça goraghananyň işgärleriniň geçirýän işleri bilen tanyşýarlar. Salam mähriban ildeşler! Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda syýasy gepleşigimize başlaýas. Gepleşimiziň başynda ýurdumyzyň halkara abraýyny arşa göterýän, halkymyzy bagtyýar durmuşda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, maksatly menzilleriniň dowamat-dowam bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Mähriban ildeşler, şu günki syýasy gepleşigimizi Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň, ýagny mugallymlary gatnaşýarlar. Şu günki gepleşigimize gatnaşýan mugallymlarymyz bilen tanyşdyrýaryn. Ýagny, meniň ýanymda Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň mugallymy hem-de şol uniwersitetiň Ilkinji demokratik partiýasynyň başlygy Annagözel Çaryýewa, şeýle-de Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň aspiranty, Ýunesko klubunyň başlygy Merjen Berdiýewa hem-de Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň mugallimy, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň işjeň agzasy Mähri Nurlyýewa. Mugallymlar biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Şeýle-de ýurdumyzda alnyp barylýan işler, Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny wagyz etmekde işjeň agza hökmünde gatnaşýarsyňyz. Şeýle-de siziň ähliňize gepleşimiň başynda üstünlik arzuw edýäs. Hut şu günler has takygy. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň turuwbaşdan biziň ýurdumyzda alnyp barylýan syýasy işlere-de işjeň gatnaşýaňyz. Şeýle-de ýurdumyzda yzygiderli syýasy wakalar bolup geçýär. Indi şol wakalaryň bolsa özüňiz şaýady bolup dursuňyz. Annagözel mugallym gepleşigiň başyny siziň bilen başlaýsak, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň özi turuwbaşdan özüniň taryhy senelere ýazyljak wakalary bilen başlandy. Şolar dogrusynda gürrüň etseňiz. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ylmy esasda işläp düzen parahatçylyk, döredijilik, abadançylyk, ysnyşmak, birek-birege hormat goýmak baradaky ylmy esasda işläp düzen taglymatlarynyň, başlangyçlarynyň bu günki gün 86 döwlet tarapyndan awtordaş bolup çykyş etmekliginde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ykrar edildi. Elbetde, her bir ýer ýüzünde ýaşaýan ynsanyň iň uly isleýän bagty parahatçylykdyr, abadan ýaşaýyş durmuşydyr we bagtly, döwletli döwranda ömür sürmekdir. Bu ajaýyplyklary, ýagny döwletli döwran, bagtly ýaşaýyş, parahatçylyk, abadançylyk, asudalyk ýaly ajaýyp düşünjelere eýe bolmaklyk, bütin ýer ýüzünde adamzadyň parahat durmuşda ýaşamagyny üpjün etmeklik Biziň Milli Liderimiziň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň pähim-paýhasy bilen hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda bu gün bütin dünýede dabaralanýar. Parahatçylygyň, birek-birege hormat goýmaklygyň, abadan ýaşaýşy üpjün etmekligiň meseleleri häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiziň berkarar bolmaklygy, ýurdumyzda ýaşaýan ähli ilatyň durmuş-ykdysady taýdan, ýagny abadan ýaşaýşyny üpjün etmeklige gönükdirilen Türkmenistan döwletimiz häzirki wagtda parahatçylyk, dostluk, doganlyk, ýagny dialog arkaly parahatçylygy berkitmeklik, dünýä halklarynyň arasynda özara birek-birege ynanyşmak arkaly dostlugy, doganlygy, hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny berkitmegiň ýoly bilen barha öňe barýar. Türkmenistan ýurdumyzda amala aşyrylýan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda alnyp barylýan ähli işler öz oňyn netijesini berýär. Häzirki wagtda döwletimiziň ähli ilaty, çagalar, ýaşlar döredýär, gurýar, okaýar, öwrenýär. Ýurdumyzyň we dünýä derejesinde alnyp barylýan ähli döwletli işlere öz mynasyp goşandyny goşýar. Türkmenistan döwletimizde ýurdumyzda döredilýän ilatyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokary götermeklik üçin ýurdumyzda döredilýän ähli mümkinçiliklerden peýdalanýan bagtyýar ilatymyz hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza özleriniň çäksiz alkyşlaryny aýdýarlar. Ine, şu ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly uly bir üstünliklere, uly bir joşgunly wakalara beslenip dowam edýär. Ýagny şu ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň başlanan ilkinji günlerinden Türkmenistanyň hormatly Prezidentiniň Permany bilen 2025-nji ýylda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýerine ýetirilmeli işleriň we çäreleriň, ýagny konsepsiýasyny işläp düzmeklik hem-de bu ugurda alnyp barylmaly işleri guramaçylykly alyp barmaklyk üçin Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany yglan edildi. Türkmenistanyň Halk Maslahaty we onuň düzümindäki ähli, ýagny jogapkär işgärler bilelikde, ýagny häzirki wagtda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýerine ýetirilmeli işleriň we çäreleriň Konsepsiýasy boýunça halkara derejede we ýurdumyzda uly bir döwletli işleri amala aşyrylýar. Gahryman Arkadagymyz bu babatda, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary Antonio Giterriş bilen telefon arkaly söhbetdeş bolanda, Türkmenistan döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylygy we abadançylygy öňe ilerletmek baradaky ähli tagallalaryna işjeň gatnaşjakdyklary barada aýtdy hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň iň ileri tutulýan hyzmatdaşy atly, ýagny derejäni almaklyk ugrunda ähli parahatçylyga we abadançylyga, asudalyga hormat goýýan ähli dünýä döwletlerini çagyrdy. Bu ugurda Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen häzirki wagtda dünýä döwletleriniň arasynda parahatçylyk, birek-birege ynanyşmak, hoşniýetli gatnaşyklar Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda işjeň derejede alnyp barylýar. Dünýä döwletleri biziň Türkmenistan döwletimiziň başlangyjy boýunça. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna işjeň goşulyşyp, häzirki wagtda halkara derejede, döwlet derejesinde uly çäreler, halkara derejede festiwallar, bäsleşikler ýaşlaryň arasynda, talyplaryň arasynda, hemme Türkmenistanyň ähli işjeň zähmetkeşler köpçüliginiň arasynda uly derejede çäreler alnyp barylýar. Bütin dünýede umumadamzat ähmiýetli uly bir mukaddes işleri amala aşyrýan Gahryman Arkadagymyz 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýerine ýetirilmeli işler baradaky Konsepsiýada esasy alnyp barylmaly işleriň hatarynda Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň, ýagny öňe ilerledýän meselelerine hem işjeň gatnaşyljakdygy barada, bul işlere öz tagallalaryny birleşdiriljekdigi barada aýtdy. Ýagny Gahryman Arkadagymyz esasanam bu ýylda ýokanç keselleriň öňüni almak barada, halkara epidemiýalarynyň netijeliligini, ýagny ýokarlandyrmak barada hem-de şonuň bilen birlikde-de, ýagny ýurdumyzda, ýagny saglygy goraýşy elýeterli etmek baradaky meselelere şu ýyl ähli tagallalary birleşdiriljekdigi barada aýtdy. Hormatly Gahryman Arkadagymyz Bu ýylda geçiriljek işleriň, esasanam şu ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmekliginiň 80 ýyllygynyň hem-de Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygynyň ýagny dolmaklygy bu şanly baýramçylyklary mynasyp garşylamaklyk hem-de ony dabaralandyrmaklyk maksady bilen şu ýylda esasanam halkara derejede dünýä döwletleri bilen dostlukly dostana gatnaşyklarymyzy ynsanperwerlikli ugurlar bilen alyp barmaklygyň esasy bir döwür diýip hasap edýänligi barada Gahryman Arkadagymyz çykyşynda aýdýar hem-de Gahryman Arkadagymyz bu ýylda esasanam ynsanperwerlikli işi amala aşyrmaklyk bilen bu ýylda ýagny ýerine ýetirilmeli işleriň esasanam üç ugra has uly üns beriljekdigi barada olaryň birinjisi ýagny bosgunlaryň we raýatlygy bolmadyk adamlaryň hukuklaryny üpjün etmeklik Ikinjisi, eneligi we çagalygy gollamak, üçünjisi bolsa, ýaşlaryň hemmetaraplaýyn ösmegi, olaryň ylymda, döredijilikde, sportda öz mümkinçiliklerini açyp bilmekleri üçin şertleri döretmeklik baradaky esasy, ýagny ýurdumyzyň, halkymyzyň raýatlary, ýaşlary, çagalary barada, eneleri barada edilýän aladalaryň döwletiň iň möhüm wezipesi hökmünde bolmaklygynda görýänligi barada aýtdy. Gahryman Arkadagymyz bul işi esasanam Birleşen Milletler Guramasynyň halkara düzümleri bolan Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarymaý ýagny jemgyýetleriniň federasiýasy bilen bilelikde Birleşen Milletleriň Guramasynyň bosgunlaryň işi baradaky Ýokary komsarynyň işi bilen hem-de şonuň bilen birlikde-de Birleşen Milletler Guramasynyň ylym-bilim we medeniýet meseleleri boýunça Ýunesko bilen Çagalar gaznasy, Ýunisef bilen bilelikde, ýagny bul ynsanperwerlikli işi alyp barmaklygyň örän oňat netije berjekdigi barada aýdýar. Gahryman Arkadagymyz bu alnyp barylýan işleriň esasanam Türkmenistan döwletimizde-de, beýleki dünýä halklarynyň arasynda-da bu alnyp barylýan işleriň adamzadyň bähbidine gönükdirilýän iň bir ynsanperwerlikli işleriň biri hökmünde dünýä halklaryny hem bu mukaddes işleri ýerine ýetirmeklige çagyrýar. Häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiziň dünýä döwletleri bilen dostana, birek-birege ynanyşmak, asudalyk, abadançylyk ýoly, hoşniýetli goňşuçylyk ýoly hemişelik Bitaraplygymyzyň bize beren baky miweleridir. Häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz dünýä döwletleri bilen diplomatik gatnaşyklar has-da giňeýär. Häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz dünýä döwletleriniň 156 sanysy bilen diplomatik gatnaşyklary amala aşyrýar. Dünýäniň 41 sany döwletinde Türkmenistan döwletimiziň konsullyk we diplomatik edaralary işleýär. Döwletimiz 54 sany halkara guramanyň agzasy bolup durýar, 187 sany halkara konwensiýalara we şertnamalara gatnaşýar. Bu alnyp barylýan işler Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň dünýä ýurtlaryny parahatçylyk, döredijilik, abadançylyk, hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklary bilen has-da öňe alyp barýanlygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ýurdumyzda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň nyşany hem kesgitlenildi. Ine, biz öz alyp barýan okuwlarymyzda, ýagny sapaklarymyzda, talyplar bilen geçirýän wagyz-nesihat çärelerimizde şu ýylda kesgitlenen, ýagny nyşanyň ajaýyp bir täsinliliginiň, ajaýyp bir ylmy esasda onuň işlenip düzülenligi hem-de bir. ýurdumyzdaky, ýagny alnyp baryljak işleriň bir uly bir mukaddesliklere öwrülendigi baradaky maglumatlary öwredýäs. Ine, asmanda ganatyny ýaýýan laçyn guşuň şekili ajaýyp bir mana eýe bolan bu düşünje hakykatdan-da her bir adamynyň, ýagny göreniňde kalbyňy joşdurýar. Sebäbi laçyn guşuň bir ganaty biziň Garaşsyzlygymyzy, beýleki bir ganaty bolsa hemişelik Bitaraplygymyzy aňladýar. Türkmenistan döwletimiziň ähli ilatynda uly bir täsir galdyran alamatlarynyň biri hökmünde, ýagny laçyn guşuň şekili, ýagny esasanam biziň ata-babalarymyzdan Oguz han zamanasyndan gaýdýan bir ajaýyp bir mukaddesliklerimiz bolup durýar. Türkmen halky ömrüni esasan tebigat bilen, tebigy hadysalar bilen berk baglan we bu ynanja gulluk eden halk bolup durýar. Oguz han zamanasynda, ýagny Oguz hanyň merdem ogullarynyň tagmalarynda-da, ýagny guşlaryň şekilleriniň bolmaklygy, bu bolsa biziň halkymyzyň, ýagny parahatçylygy, erkinligi, ýagny asmanda erkin ganatyny ýaýyp ýören, ýagny uçýan guşlaryň erkinligi, parahatçylygy aňlatmakda bir many berýänligi hem-de bu Oguz han zamanasyndan bäri türkmen halkymyzyň muňa uly bir mukaddeslik hökmünde garaýanlygy baradaky manyny berýär. Dünýäniň akyldary Magtymguly Pyragynyň, ýagny döredijiliginde hem, ýagny mifologiki guşlara hem-de şol sanda beýleki guşlara-da aýratyn bir orun berilýär. Ýagny Magtymguly Pyragynyň Humaý oturyşly, laçyn turuşly, Kepewter topukly, maral ýörişli atly goşgy setirlerinde esasanam, ýagny humaý guşuna ýokary derejede, ýagny bir uly bir ähmiýet berilýär. Ýagny Pars dilinden geçen söz hökmünde, ýagny humaý guşy döwletlilik guşy, ýagny bagtlylyk guşy diýip atlandyrylýar, ýagny huma, bagt diýmekligi aňladýar. Bu bolsa, ýagny Gahryman Arkadagymyzyňam döredijiliginde aýratyn bir öz bir many, mazmunyny tapýar, ýagny Gahryman Arkadagymyzyň, ýagny taýsyz pähim-paýhasy bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-paýhasy bilen döredilen, ýagny bu ajaýyp nyşanyna-da, ýagny laçyn guşuň şekiliniň esasanam, ýagny uly bir döwletliligi, uly bir erkinligi, parahatçylygy öňe sürýän ýurt hökmünde, ýagny biziň syýasatymyzyň dabaralanýandygyny aňladýar. Şonuň bilen birlikde, Gahryman Arkadagymyzyň, ýagny öz gymmatly, paýhasly döredijilik dünýäsinde, ýagny Hakyda göwheri atly ajaýyp kitabynda-da döwletliligi sekiz sany görnüşde görýändigi barada aýdýar. Bul, ýagny görnüşler, ýagny öý, ojak, ýagny bina galdyrmaklyk, köşk, ýagny nurly gün, säher, dag, daragt, şonuň bilen birlikde sähra, bedew at, ýene-de şoň bilen birlikde-de, ýagny guş diýip, ýagny laçyn, kepderi hem-de humaý guşy diýip atlandyrýar. Dünýä halklarynyň arasynda Türkmenistan döwletimiziň at-abraýynyň belende galmagy, Ýer ýüzünde dünýä halklarynyň abadançylyk, parahatçylyk, hoşniýetli goňşuçylyk, ösüş arkaly parahatçylyk, birek-birege ynanyşmak ýoly bilen öňe gitmekligini ilerledýän Türkmenistan döwletimiziň at-abraýynyň mertebesiniň has-da belende galmaklygy ugrunda uly işleri alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleriniň rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäs. Sag boluň Annagözel mugallym beren şeýle ajaýyp täsirli maglumatlaryňyz üçin, gürrüňleriňiz üçin. Ýurdumyzda hakykatdanam Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda öz şu ýurdumyzyň nyşany bolan Elbetde, şul nyşanlar barada gürrüň etdiňiz, her biri barada aýdyň mysallar getirdiňiz. Ýurdumyzyň parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň özi bolsa ilki bilen ýurdumyzyň parahat söýüji ýurtdugyny, halkdygyny ýene bir gezek ýene subut etýär. Çünki dünýäde haýsy milletdigine seretmezden şol milletiň öz aýratyn bir mizemezligi bar. Olam bolsa biziň ýurdumyz taryhda-da, şu günem, geljekde-de parahatçylygy we asudalygy söýýän halkdygy. Çünki ýurdumyzda zeminimiziň arassa bolmagyny arzuw edýän enelerimiz bar hem-de pederlerimiz bar. Ine, şol bir babatda-da ynha ýurdumyzda hakykatdanam syýasy wakalar bilen baglanyşykly maglumatlaram ildeşlerimize ýetirdiňiz. Çünki ýurdumyz Açyk gapylar syýasaty esasynda ençeme ýurtlarda ilçihanalaryny gurup bilen halk. Elbetde, agzybirlige çagyrýan halk hökmünde dünýäde ykrar edilýär. Muňa 1995-nji ýylda 181. 25 döwletiň gollamagynda ilkinji gezek hemişelik Bitaraplygymyzy almagymyz, soňra 2015-nji ýylda bolsa 193 döwletiň gollamagynda hemişelik Bitaraplygymyzyň ykrar edilmegi, elbet iki gezek şeýle hemişelik Bitaraplygy ykrar edilen döwlet ýeke-täk döwlet Türkmenistan döwletimiz. Biz muňa buýsanmaga hakymyz bar. Şu buýsançly wakalary ertýän Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, elbetde, döwletimiziň halkara abraýyny arşa göterýän taryhy wakalara sebäp etýär, taryhy wakalara şaýat etýär. Şeýle döwlet häkimiýet dolandyryş işlerinde bolsa zenanlarymyzyňam barlygy has hem begendirýär. Ine, şolar dogrusynda has takygy Mähri mugallym siziň bilen gepleşigimizi dowam etsek. Çünki ýurdumyzda zenanlara hormat, sylag goýulýar. Şeýle-de, şol bir wagtda-da ine, ýurdumyzyň ähli kärhanalarda ösüşlere beslenen Parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat işleri yzygiderli geçirilýär. Ine, elbetde, şular dogrusynda dowam edäýseňiz. Garaşsyz, hemişelik baky Bitarap Watanymyzda Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylynda Häzirki wagtda döwletimiz ösüşli ýollarda, rowana menzillerde, dost-doganlyk gatnaşyklaryny berkitmekde bedew bady bilen ynamly öňe barýar. Türkmen halkynyň ýoly parahatçylyk ýoludyr. Türkmen halkynyň ýoly agzybirligiň, jebisligiň ýoludyr. Ine, şu nukdaýnazardan türkmen halkynyň häzirki wagtda jebisleşmegi netijesinde agzybir türkmen halkymyzyň, ýagny bagtyýar zamanada, abadan parahat durmuşda ýaşamagy netijesinde Ýurdumyzda Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe zenan mertebesi, ýagny türkmen halkymyzyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda belent sarpa goýulýar. Türkmen halkymyzyň her bir güni, her bir aýy uludyr, ýagny toý-baýramlara beslenýär. Ýagny Milli bahar baýramynyň öňüsyrasynda her ýylda, ýagny Halkara zenanlar güni ýurdumyzda uludan toýlanýar. Has dogrusy, ýagny şu ýylda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, ýagny Halkara zenanlar gününde, ýagny türkmen zenanlarymyzyň ýatdan çykmajak wakalaryna baý ýyllaryň biri boldy. Ýagny sekizinji mart Halkara zenanlar gününe bagyşlanyp geçirilen dabaraly çärede Gahryman Arkadagymyzyň sanly ulgam arkaly zenanlarymyzy gutlagy, ýagny has-da bizi buýsandyrdy hem-de begendirdi. Ýagny Gahryman Arkadagymyzyň bu gutlagynda Ýagny häzirki wagtda taryhda yz goýan şahsyýetlerimiziň, şol sanda gelin-gyzlarymyzyň häzirki wagtda bir edep-ekramlylygy, ýagny maşgala ojagyna mukaddesligi hem-de häzirki wagtda ýurdumyzda alnyp barylýan zähmetkeş zenanlarymyzyň ähmiýeti hakynda ýagny giňden beýan etdi. Bu bolsa häzirki wagtda ýagny biz ýaş zenanlary ýagny şu ajaýyp gutlaglar ýagny has-da bir buýsanjymyzy göge ýetirdi. Ýagny Gahryman Arkadagymyzyň gönden-göni esasy ýagny Halkara zenanlar gününe bagyşlap esasy gutlagy, ýagny bu bir döwletimiziň häzirki wagtda türkmen zenanlaryna goýulýan belent sarpanyň, hormatyň aýdyň nyşanynyň esasy görkezýändiginden aýdyň mysal bolup durýar. Mundan başga-da Gahryman Arkadagymyz bu ajaýyp gutlagynda esasy şahsyýetlerimiziň, ýazyjylarymyzyň, şol sanda esasy gahryman zenan hökmünde Saçly Dursunowanyň esasy bir adynyň tutulmagy, bu bolsa biziň lukman kärdeşlerimizi has-da bir buýsandyrdy. Ýagny Saçly Dursunowa hem özüniň bir lukman zenan hökmünde gahrymançylykly ýoly bilen häzirki wagtda bir türkmen taryhynda yz goýan şahsyýetleriň ilkinji lukman zenan hökmünde häzirki wagtda biz ösüp gelýän ýaş lukmanlarymyza bir görelde bolup durýanlygy esasynda bizi bir has-da begendirdi. Mundan başga-da, häzirki wagtda Gahryman Arkadagymyzyň ähli eserlerinde, ýagny bir ene mukaddeslikleri hakynda giňden beýan edilýär. Has dogrusy, Gahryman Arkadagymyzyň Ömrümiň manysynyň dowamaty atly ajaýyp kitabynda şeýle bir setirler bar, ýagny, Durmuşyň tejribesi adama köp zady öwredýär. Türkmençilikde Ilim-günüm bolmasa, aýym-günüm dogmasyn diýen nakylda bu esasy tükeniksiz many bardyr. Ýagny bu nakylda görkezilişi ýaly, ata-babalarymyzdan esasy miras galan pentlerimiz häzirki günde, ýagny şol sanda enelerimizden, mamalarymyzdan däp-dessurlarymyzyň, edep-adatlarymyzyň esasy ýaş nesle terbiýeçilik ähmiýetinde, watançylyk ruhunda terbiýelemegiň esasy bir özeniniň bardygyny görkezilýär. Häzirki wagtda, ýagny kümüş saçly enelerimiziň, mährem ejelerimiziň, şol sanda esasy türkmen halkymyzyň, zenanlarymyzyň häzirki wagtda edim-gylym adatlary, şol sanda bir türkmen milliligine mahsus maşgala ojagyna wepaly Ogulabat käbämiziň häzirki wagtda bir. terbiýeçilik ähmiýetini durup geçmeklik mümkin däl. Ýagny biz hem şu ýörelgeden görelde mekdebi bolup durýan şu mährem enelerimiziň çeper elliligi, çeper miraslylygy hökmünde edep-ekramlylygyny biz hem häzirki wagtda wagyz etmekde, Lukmançylyk uniwersitetimizde, ýagny ilkinji zenanlar guramasynyň gurnamagy bilen bilelikde wagyz-nesihat işlerini, şol sanda terbiýeçilik ähmiýetini giňden alyp barýarys. Häzirki wagtda okuw sapaklarymyzdan daşary biz lukmançylyk uniwersitetimizde, ýagny türkmen milli däp-dessurlarymyzyň, türkmen milli egin-eşiklerimiziň gadymy mirasyny hem-de häzirki wagtda türkmen millilige mahsus häsiýetlerini, edep-ekramlylygy ýörelge hökmünde häzirki wagtda talyp ýaşlarymyza ýygy-ýygydan esasy duşuşyklary geçirýäris. Şol sanda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly bilen baglanyşykly birnäçe esasy bir dost-doganlyk gatnaşyklarymyzyň ösdürmekligi, diplomatik gatnaşyklarymyzyň alyp barýan syýasy ýörelgeleri hakynda esasy duşuşyklary geçirýäris. Häzirki wagtda zenan ýaşaýşyň gözelligi, ýagny bu setirlerde manysy görkezilişi ýaly, ine, hormatly Prezidentimiziň hem ajaýyp eserlerine, kitaplaryna zenan mertebesi has-da bir belentde tutulýar. Ýagny hormatly Prezidentimiziň ýiti zehinden syzylyp çykan, şol sanda biziň hem ýan kitabymyz bolup durýan Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ajaýyp kitabynda hem Ýaş türkmen zenanlary Berkarar döwletiň mertebe tugy atly bölüminde hem hormatly Prezidentimiz türkmen zenanlarynyň esasy bir ähli ugurlarda, ýagny ykdysadyýetde, bilimde, ylymda, syýasatda, telekeçilikde, sportda, şol sanda saglygy goraýyş ulgamynda esasy işlemäne ukyplarynyň barlygy hakynda belläp geçýär. Häzirki wagtda bu ajaýyp kitapda hormatly Prezidentimiz şeýle-de häzirki wagtda bir türkmen zenanlarynyň, ýagny aýallar bilen erkekleriň deňhukuklylygyny, gender syýasaty hakynda, ýagny 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Kanunynda tassyklananlygyny esasy belleýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanuny boýunça gender syýasatynyň, ýagny aýallaryň, erkekleriň deň derejede işlemäne hukuklarynyň barlygy, şol sanda ähli babatda mümkinçilikleriň, ýagny zenanlar üçin döredilýänligi, gelejekde hem bu mümkinçiliklerden zenanlarymyzyň peýdalanmaga ähmiýetiniň barlygy hakynda giňişleýin belleýär. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň zenan sarpasyna esasy mertebe tugy deý belent tutýar. Ine, mundan başga-da, şahyrlarymyzyň hem, ýagny Gündogaryň beýik akyldary, filosof, akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragy hem ene waspyny, ýagny giňden öz goşgy setirlerinde beýan edýär. Ýagny häzirki wagtda hem bu berkarar döwletimizde enelerimiziň, mamalarymyzyň esasy, ýagny waspy, derejeleri beýik tutulýanlygy esasynda, ýagny görkezilýär. Ene mukaddesligi, zenan sarpasy bir dünýä derejesinde öz ähmiýetini berýär. Ine, daşary döwletlerimizden, goňşy döwletlerimizden myhmanlar biziň ýurdumyza, esasy abadan, parahat ýurdumyza bir syýahata gelenlerine, türkmen milliliginiň esasy nepis halylarymyzyň bir on barmagynyň hünärinden dür dökülýän zenanlarymyzyň şular ýalyk türkmen zenanlarynyň bardygyny görende bir haýrana galýarlar. Enelerimiziň waspy bu döwürde, ýagny mertebe tugy deý belent tutulýar. Bu enelerimiziň mukaddesligi hakynda Gahryman Arkadagymyzyň, ýagny Enä tagzym, mukaddeslige tagzym atly ajaýyp kitabynda hem, ýagny ene waspy hakynda giňişleýin beýan edýär. Şol sanda häzirki wagtda bu ajaýyp zamanamyzda köp çagany dünýä indiren ejelerimize hormatly Prezidentimiziň adyndan Ene mähri ordenleriň gowşurylmagy, şol sanda ýurdumyzda gurlup ulanmaga berilýän döwrebap jaýlarymyzyň häzirki wagtda bir sowgat berilmegi enelerimize, ýagny ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň esasy bir öňdengörüjilikli, ýagny bir döwlet derejesinde alnyp barylýan syýasatynyň barlygy esasy görkezilýär. Parahatçylygyň ösüş ýoly bilen öňe barýan Watanymyzda, aýdyň gelejek, belent maksatlar bilen özgerýän zamanamyzda türkmen halkynyň, türkmen zenanlarymyza däp-dessurlaryna, milliligimizi dünýä ýaýmakda uly ähmiýetli işleri alyp barýan Öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym Türkmenistan şygar astynda ýaşadýan türkmen halkymyzyň Milli Lideri, alym lukman Gahryman Arkadagymyza, Gahryman Arkadagymyzyň ýörelgesini parasatly mynasyp dowam etdirýän Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygary öňe alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza janlarynyň sag, belent başlarynyň aman, tutýan tutumly işlerinde, döwlet ähmiýetli işlerinde elmydama beýik rowaçlyklaryň ýar bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda asmanymyz arassa, ýurdumyz parahat bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň tutjak tutumly işleri elmydama rowana ýollarda uly rowaçlyklara beslensin, Watanymyzy elmydama toýlarymyz toýlara ulaşsyn! Sag boluň Mähri mugallym beren gürrüňleriňiz üçin Ene sözünde mylaýymlyk bar, mähremlilik bar, dogumlylyk bar, terbiýe bar, edep bar, ekram bar. Maşgala mukaddesligini, ýagny ýaşlaryň arasynda ýaýmakda, şeýle-de olary watançylyk duýgusynda terbiýelemekde, maşga mukaddesligi baradaky gymmatly maglumatlary ýaşlara ýetirmekdäki alyp barýan işiňizde üstünlik arzuw edýäris. Merjen mugallym gepleşigimizi siziň bilen dowam edýäs. Ýurdumyz halkara sergileriň, halkara maslahatlaryň, şeýle-de halkara bäsleşikleriň geçirilýän ýurduna öwrüldi. Şeýle ýurtlaryň hataryna goşmakda bolsa, Türkmenistanyň Prezidentiniň, Arkadag Gahryman Serdarymyň, şeýle-de Gahryman Arkadagymyzyň uly tagallalary ýatyr. Ýyllar ýyllardan zyýada diýlişi ýaly, ýagny şu ýylymyz hem 2025-nji ýylymyz Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip atlandyrylmagynyň özüniň bir düýp manysy bar. Sebäbi ýagny şu ýylyň başlangyjy, ýagny şu ýylyň bir ilkinji günlerinde Myrat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetimiz tutuş dünýäde Halkara uniwersitetler assosiasiýasynda resmi agza görnüşinde agzalygyna kabul edildi. Elbetde bu has-da diňe bir biz ýaş mugallymlary, ýagny ylmy işler bilen meşgullanýan aspirantlary, ýaş talyplary elbetde buýsandyrman tutuş türkmen ýurdumyza, Türkmenistan döwletimize hoş habar bolup gelip gowşdy-da. Ondan daşary hem, ýagny bir Türkmenistan ýurdumyzda dünýä tanadan bir özüniň gözelligi, nepisligi, gyz gylykly häsiýeti bilen dünýä tanadan türkmen bedewlerimiz bilen şan-şöhraty dünýä dolan Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň hem Monako Patyşalygynda, ýagny şu halkara festiwalynda baş baýraga eýe bolmagynyň özüniň hem aýratyn manysy bar. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýyl mynasybetli şu Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri bilen hem duşuşdylar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretarynyň orunbasary hanym Rabab Fatima bilen duşuşdy. Elbetde, şu Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlygy, hoşniýetli dost-doganlyk gatnaşyklary has-da ösdürmek üçin şolar bilen bagly halkara forumlary, çäreleri, ylmy-amaly maslahatlary geçirmek dogrusynda pikir alşyldy. Ondan soň alym lukman Gahryman Arkadagymyz hem şol hanym Raba Fatima bilen duşuşygynda şu ýylyň dowamyndaky alnyp baryljak işler dogrusynda, medeni-köpçülik çäreleri dogrusynda, şeýle hem şu 2025-nji ýylyň on ikinji dekabrynda geçiriljek Halkara parahatçylyk we ynanyşmak forumyna hem çagyrdy. Elbetde, bular ýaly bir syýasy gepleşikler, syýasy bir şular ýaly bir gatnaşyklar, dost-doganlyk gatnaşyklary hem has-da türkmen halky üçin, türkmen raýaty üçin elbetde buýsandyryjy waka bolup durýar. Şol dost-doganlyk gatnaşyklaryň çäklerinde hem diňe bir Türkmenistan ýurdumyz bir özüniň alyp barýan oňyn daşary, içeri syýasaty bilen çäklenmän, elbetde, ylymda, bilimde, şolar ýaly bir talyp ýaşlaryň hem onlaýn görnüşinde bolsun, ýa-da bolmasa ylmy-amaly maslahatlara, webinarlara gatnaşyp, dünýä derejesine çykmakda özüniň ukyp-başarnygyny görkezmäge giň mümkinçilikleri bolup durýar. Myrat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetimiziň hem talyp ýaşlarynyň arasynda, şeýle hem mekdep okuwçylarynyň arasynda internet olimpiadalarynyň, onlaýn olimpiadalarynyň, halkara olimpiadalarynyň geçirilmegi hem has aýratyn bellärlikli. Şular ýaly olimpiadalaryň, ylmy-amaly maslahatlaryň, taslama işleriniň çäklerinde üç dilini, ýagny iňlis dilini, rus dilini bilip, şular ýaly halkara gatnaşyklary ösdürmäge, dünýä arenasyna çykmaga giň mümkinçiliklerden peýdalanýarlar. Talyp ýaşlarymyz çuňňur öwrenip, üstünlikli ýerleri, ýagny baş baýraklara mynasyp bolýarlar. Elbetde, ýaňy-ýakynda hem Gahryman Arkadagymyz Euronews teleýaýlymynyň Direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Wargas Dawid bilen duşuşdy. Elbetde, bu duşuşygyň çäklerinde hem şu Euronews teleýaýlymyny bilen bilelikde indiki alnyp baryljak Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylymyzyň çäklerindäki bir gurnaljak halkara forumlaryň, bir medeni-köpçülikleýin çäreleriň, şeýle hem şul ugurdaky bir okaýan, ylym-bilim alýan talyp ýaşlaryň, ýaş žurnalistleriň hem şu teleýaýlymyň üsti bilen özleriniň ukyp-başarnyklaryny, tejribeliklerini has-da dünýä ýaýjaklyklary dogrusynda pikir alşyldy. Elbetde, şolar ýaly duşuşyklaryň çäklerinde diňe bir şu türkmen teleýaýlymlarynyň üsti bilen däl-de, eýsem-de şular ýaly bir halkara guramalaryň halkara teleýaýlymlaryna çykyp, türkmen ýaşlary, biz ýaş mugallymlary hem has-da şolar ýaly özümiziň ukyp-başarnygymyzy bir özümize jogapkärçilikli bir işleriň hem-de ylmy taslama işleri bolsun ýa ylmy bäsleşiklerde şolar ýaly bir baş baýraklara, bir halkara orunlara mynasyp boljakdygymyzy bir şu pursat ynandyrasymyz gelýär. Elbetde, şolar ýaly bir halkara guramalar diýlende hem biziň Myrat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetimiziň çäginde, binýadynda döredilen Dermanlyk ösümliklerimiz, saglygymyz, mirasymyz atly Ýunesko klubymyz hem aýratyn bellärliklidir. Şolar ýaly biziň Ýunesko klubymyzyň çäklerinde hem halkara guramalar bilen ysnyşykly özümiziň bir ukyp-başarnyklarymyzy, öz tekliplerimiz, hödürnamalarymyz bilen şolar ýaly dünýä derejesinde, dünýä arenasynda çykmakda biz ýaşlara giň mümkinçilikler döredilýär. Elbetde şu Gahryman Arkadagymyzyň özüniň teklip esasynda Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli ensiklopedik eseriniň çäklerinde hem biziň lukmançylyk uniwersitetiniň halypa professor mugallymlary bilen bilelikde eýýäm şu Türkmenistan ýurdumyzy diňe bir özüniň däp-dessurlary, toý-baýramlary, nepis sungatlary bilen dünýä derejesine çykman, eýsem-de biziň Şu ot-çöplerimiz, endemiki dermanlyk ösümliklerimiz bilen dünýä arenasyna çykmakda bize giň mümkinçilikleri döredip berdi. Biziň alym lukman Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Saglygy goraýşy derman senagaty işgärleriniň gününi ýylyň-ýylyna Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp tomly ensiklopedik eserini biz lukmanlara hem peşgeş berýär. Türkmenistan ýurdumyzda güneşli ýurdumyzdaky bitýän her bir dermanlyk ösümliklerimizi ylmy nukdaý nazardan jemläp, biziň haýsy keselleri bejermekde, keselleriň öňüni almakda, ýaşaýyş-durmuş ýörelgelerini bir kadaly, dogry berjaý etmekde bir nähili derejede netijeli, önjeýli bir ulanyp boljak mukdarda eýýäm bize ylmy nukdaý nazaryny jemläp berdi. Elbetde, ýagny şu türkmen raýaty üçin diňe bir lukmanlaryny däl-de, eýsem-de, ýaş kiçiden başlap, ýaşuly neslimize çenli şol ensiklopedik eserde elimize alanymyzda hemmämize bir açyk-aýdyň görnüp dur. Biz ýaşlara okamaga, döretmäge, ylym bilen meşgullanmaga, halal, bolelin zähmet çekmäge şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýaryn. Alym lukman Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Janlary sag, belent başlar aman, il-ýurt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Sag boluň Merjen mugallym beren täsirli gürrüňiňiz üçin size-de bagtyýar ýaşlary okatmakdaky alyp barýan işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Şeýle-de ýurdumyzyň halkara abraýyny, ýagny has takygy ýetilen sepgitler dogrusynda, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ediljek meýilnamalaryň, şeýle-de şu wagta çenli edilen işler, ýetilen sepgitler dogrusynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň içeri we daşary syýasatlary baradaky eden gürrüňleriňiz üçin, wagyz-nesihatlaryňyz üçin size-de sagbolsun aýdýan. Mugallymlar işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Mähriban ildeşler, ynha gepleşigimiň şu sanynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň içeri we daşary syýasatlary, ýurdumyzda has takygy, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda alnyp barlan işler, ýetilen sepgitler dogrusynda, zenanlar barada, zenanlaryň sylag-hormaty barada, gender deňligi, gender syýasaty barada edilen gürrüňler şulardan ybarat. Gepleşimiziň ahyrynda Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähbitli işleri diňe rowaçlyklara beslensin! Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. 72 millet bölek-bölekdir. Bu bölekden goşma özge bölege. Jelaletdin Rumy, Jamy el-Namy, Alarnyň ýanynda men hem san bolsam. Hor galmasyn puştdan puşdum, Berkarar döwlet islärin. Magtymguly syryň gizle, her namarda paş olmasyn. Aşyk Perhat Gülşirini Söýen dek söýmüşem seni. Göwher daşyn ýüzük etseň mis bile, Gymmaty egsilmez, hormat ýagşydyr. Arzuwym bar galsam gözel il bile. Çyn aşygyň ol derdine Pyragydan derman bu gün. Bildirmez adamyň parhy, Syn bilen daşdan dogrusy. Ýagşylardan alkyş algyl, ömrüň artyp, zyýat galsyn. Magtymguly sözüň bilene sözdür. Bilmedik adama gury owazdyr. Many söz aňlamaz biakyl adam, Danalaryň aýdan sözüne degmez. Magtymguly, yhlasym, ýar ýanynda bellidir. Akyl bolsaň, söz aýtmagyn, nobat berilmegen ýerde. Arwananyň ýüki galmaz, ýola girseň ner biläni. Tebigat biziň öýümiz. Öý tämiz bolsa, ömrüň uzalýar. Diýmek bize ýalňyşmak bolmaýar. BK Blue Aus 32 reagenti, dizel hereketlendirijileriniň çykarýan azot oksidini azaltmak üçin niýetlenen ýokary derejeli karbamid ergini bolup durýar. Bu ergin katalitik neýtralizatoryň içinden geçmezinden öň işlenen gazlaryň içine sepilýär. Şeýle goşundy azot turşusynyň gaz görnüşli azoda hem-de suw bugyna dargamagyna getirýär. Netijede, hereketlendirijiden bölünip çykýan gazlar 90 göterime çenli zyýansyzlandyrylýar. BK Blue Aus 32 reagenti doly kepillikli dogry saýlaw. Awtoulagyňyzyň islendik howa temperaturasynda gurat işlemekligi üçin, şeýle-de poslamakdan goranmaklygy üçin iň möhüm gerekli zat näme? BK Blue antifrizi dünýä standartlarynyň sertifikatlaryny alan hem-de öz önümine kepil berýän ýeke-täk ýerli türkmen antifrizidir. Islendik ýeňil hem-de agyr awtoulagynyň gurat derejede motoryň işlemegini sazlar hem-de hiç haçan sizi ýolda goýmaz. Awtoulagyňyzyň kuwwatlygy BK Blue. Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Mähriban ildeşler! Türkmen TV nokat gov tm saýty sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Türkmenistan şan-şöhratly, ösüşleri bedew batly. Saýasynda eziz halky alkyş aýdýas Arkadagly Serdara. Göreldesi dost-doganlyk, ýörelgesi parahatlyk. Il agzybir, ýurt abatlyk, alkyş aýdýas Arkadagly Serdara. Essalawmaleýkim hormatly adamlar, mähriban watandaşlar, eziz ýaşlar! Ilkin siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, egsilmez bagt, şeýle hem Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz saýasynda her bir başyny açan işleriňiziň ugruna bolmagyny, şowuna bolmagyny tüýs ýürekden arzuwlap, Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi, şeýle hem Altyn asyr Türkmenistan teleradioýaýlymy bilen bilelikde taýýarlanýan Arkadagly ýaşlar atly gepleşigimiziň täze nobatdaky sanyny başlaýarys. Hormatly adamlar, mähriban watandaşlar, eziz ýaşlar! Hemmämize mälim bolşy ýaly, işi rowaç, ýoly rowan, aklyga-päklige beslenen Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz bu gün Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz saýasynda uly ösüşlere eýe bolýar. Ýurdumyzda her bir gazanýan üstünlikler, her bir ýetilýän sepgitler bu gün Türkmenistan döwletimizi belent sepgitlere ýetirýär. Ýurdumyzda her bir gurlup ulanylmaga berlen ähli amatlyklar bolan döwrebap ýaşaýyş jaýlar, saglyk hem-de medeni maksatly binalar, ylym, bilim ojaklaryň täze desgalary bu gün eziz Diýarymyzyň gözelligine gözellik goşýar. Gül bereketli, topragy barly iri gaýratly ata Watanymyzda halal zähmet gaýnap joşýar. Ýurdumyzda her bir amala aşyrýan işler her bir ynsanyň bagtyýar, abadan, bolelin durmuşda ýaşamagyna gönükdirilýär. Şonuň üçin bu gün türkmen halky, esasanam zamanamyzyň baýdak göterijine deňelýän bagtyýar ýaşlar her bir gazanýan üstünliklerini, her bir amal edýän beýik işlerini Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ady bilen berk baglanyşdyrýar. Ýörän ýoly ýörelge, eden işi görelde, her bir sözlän sözi biziň kalbymyzda, türkmen ýaşlaryň kalbynda ebedilik şygar bolan Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň häzirki wagtda, täze taryhy zamanada, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe türkmen ýaşlaryna bildirýän beýik ynamy ýaşlary täze-täze üstünliklere ruhlandyrýar. Arkadagymyzyň şeýle beýik ynamyndan ruhlanýan türkmen ýaşlary bu gün ykdysadyýetde, medeniýetde, sungatda, sportda, ylym-bilimde, döredijilikde uly ösüşlere eýe bolýarlar. Bu gün türkmen ýaşlary Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň beýik ynamyndan ruhlanyp, dünýä jemgyýetçiliginde, umuman, dünýä arenasynda, dünýä meýdançasynda öz başlangyçlaryny çykyş edýärler. Ýurdumyzyň abraý-mertebesini belende göterýärler. Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi, şeýle hem Altyn asyr Türkmenistan teleradioýaýlymy bilelikde taýýarlanýan Arkadagly ýaşlar atly gepleşigimiziň geçenki sanlarynda hem hormatly Prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik maksatnamalary, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen kabul edilen Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021, 2025-nji ýyllar üçin Döwlet maksatnamasy we bu maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň bir meýilnamasynda häzirki wagtda ýaşlaryň durmuşynda alnyp barlan işler, şeýle hem Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan tassyklanyp berlen Ýaşlar barada döwlet syýasaty hakynda Türkmenistanyň Kanunynda beýan edilen wezipeler, şeýle hem Ýaşlaryň halkara hyzmatdaşlygynyň 2023, 2030-njy ýyllar üçin Strategiýasynda hem durmuşa geçirilýän bir işlere häzirki taryhy döwürde ýaşlaryň işjeň gatnaşmaklaryny gazanmak, umuman, durmuşymyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagalla esasynda her bir amala aşyrylýan, her bir amal edilýän beýik işleri ýaşlaryň durmuşa ornaşdyrmak we bu ýörelgelerde ýaşlaryň işligini gazanmakda, ýaşlaryň seslenmelerini durmuşa geçirmekde hem ýurdumyzda alnyp barýan işler dogrusynda biz gepleşigimizde hormatly watandaşlar, mähriban ýaşlar, siziň bilen bir öz pikir-garaýyşlarymyzy paýlaşarys. Ýaşlarymyzyň seslenmelerini diňläris. Kalby ylhamly dörediji ýaşlaryň şu Watanymyz hakynda, Eziz Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şu bir döredýän mümkinçiligi hakynda söhbet ederis. Biz şu maksat bilen, hormatly adamlar, mähriban watandaşlar, eziz ýaşlar, Arkadagly ýaşlar atly gepleşigimiziň bu gezekki sanynda Edebiýat we sungat gazetiniň uly habarçysy, şeýle hem Türkmenistanyň Ýaşlar baýragynyň eýesi, ýaş şahyr Kerimberdi Hakberdiýewi myhmançylyga çagyrdyk. Kerimberdi, ine biz şu günki Arkadagly ýaşlar atly gepleşigimiziň nobatdaky sanyna umuman çakylygymyzy kabul edip, şu gün gepleşigimize gatnaşýandygyňyz üçin size ilkinji nobatda köp-köp sagbolsun aýdýarys. Kerimberdi, dogrudanam türkmeniň döwletli ýörelge esasynda hem bir salgylansak hem, biziň geçmiş taryhymyza salgylansagam, Biz bilýäs, toýy, her bir toýy bir mynasyp garşylamak. Şeýle toýlarda adam näme her bir adam öz bir bir döredýän öz özüniň zehini bilen özüniň ukyp başarnygy bilen toýa sowgatly barmak ýa biziň döwletimizde adaty däbe öwrülende şol her bir halkymyz esasanam ýaşlarymyz ine Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň her bir bir sözlerinden ylhamlanyp ruhlanyp ine Baky Bitaraplygyň şanly 30 ýyllyk bir toýuna işjeň gatnaşýarlar. Döredýärler, ylym-bilim ulgamyndaky ösüşlere goşant goşýarlar, sport ulgamynda biziň türgenlerimiziň, ýaş türgenlerimiziň gazanýan üstünlikleri, umuman näme, her bir ynsanyň bir hökman bir goşandy bolmaly. Ýaşlaryň goşandy hem Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz sözi bilen aýtsak, ýaşlar jemgyýetiň iň işjeň bölegidir, ýaşlar Watanyň daýanjydyr, ýaşlar biziň beýik üstünliklerimize, bir üstünliklerimiziň gözbaşydyr diýýär. Ýaşlar açylmadyk gunçadyr diýýär. Şonuň üçin häzirki biziň ýaşlarymyzyň hem esasy maksady näme? Şu döwlet Baştutanymyzyň, Milli Liderimiziň ynamyny ödäp, ýaňy ykdysadyň ähli ulgamynda hem ýaşlaryň hem üstünlikleri döredilýän şertlerden ýerlikli peýdalanyp, şu döwletimiziň abraý-mertebesini belende göterip, durmuşda, jemgyýetde öz mynasyp ornuny tapyp, ilimize, halkymyza mynasyp bir nesiller bolup kemala gelmek bolup durýar. Şonuň üçin sözümiziň başyny biz dogrudanam Kerimberdi biz her bir bir esasy bir şu gazanýan üstünlikleriň şu ýetilýän sepgitleriň özeninde hem ilkinji nobatda parahatçylyk gerekmikan diýýän. Sebäbi biz dünýä jemgyýetçiligini alamyzda hem Gahryman Arkadagymyzyň dialog parahatçylygyň kepili, ösüş arkaly parahatçylyk taglymaty diýen filosofiýasynyň özeninde hem häzirki buýsançly günlerde biz islendik bir toýumyzy toý derejesinde bellesegem, baýramçylyklarymyzy baýramçylyk derejesinde bellesegem, Islendik bir ulgamlarda, islendik bir pudakda ösüş gazansagam, islendik bir şu her bir türkmeniň alnyndan dogan her bir günümiziň asudalyga beslenmegi, her bir günümiziň parahatçylyga beslenmegi, sag-aman ýatyp, sag-aman turmagyň özi ýa-da öz saýlap alan käriňe eýe bolmagy, şol saýlap alan käriňde bir öndüriji zähmet çekmegiň özi hem bir şol ýörelgeleriň binýadynda hem ilkinji nobatda asudalygyň, parahatçylygyň barlygy esasy zerur tagallaň birimikan diýýän. Sebäbi ýöne ýerden däl, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň dünýä jemgyýetçiliginde öňe sürýän şu parahatçylyk taglymatynyň özeninde ilkinji nobatda adamzat geljeginiň baky bir rowaçlygy barmyka? Sebäbi adamzat ömrüniň bir her bir ömrüniň pursatlaryny manyly, haýyrly bir owadan bir islegine görä ýaşan ömründe bir haýyrly işlere bir bir gönükdirip, islendik babatdaky bir ýüregindäki arzuwlaryny bir amal etmekde, şol arzuwlary bir zamanabap, bir öz islegine görä, şony öz nesline bir bir alyp barmakda hem ilkinji nobatda şu tagallalaryň, ýagny parahatçylyk tagallalaryň bir bardygyny bellemeli. Şonuň üçin biz muny Gahryman Arkadagymyzyň eserlerini okamyzda hem, her bir eserleriň özeninde hem Gahryman Arkadagymyzyň şu ýörelgä aýratyn bir üns berýänligi, parahatçylyk taglymaty, ynanyşmak taglymaty, ynsanperwer taglymaty, türkmeniň aňyrdan gelýän milli döwletlik ýörelgesi, ählisiniň sazlaşygynda, ählisiniň bir bitewüligine bir ýene bir ýola biz aýdyp bilýäris, parahatçylyk diýen düşünjäniň, agzybirlik diýen düşünjäniň, dost-doganlyk gatnaşyklaryň berkemegine gönükdirilýän tagallalaryň bir maksada bir gulluk etmegi babatdaky taglymatyň bir ideýanyň bir bir bardygyny biz aýratyn şu ýerde bellemeli. Şu taglymatlary, şu bir Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şu ýörelgelerini bir amal etmekde hem häzirki wagtda hem ýaşlarymyzyň hem işjeň gatnaşýandygyny aýratyn bellemeli. Esasan hem men özümiň hem ýurdumyzyň ýa medeniýet sungat pudagyna degişli bolan Edebiýat we sungat gazetinde bir zähmet çekýän, ol ýerde biziň halypalarymyzyň bir şygyrlaryny, Gahryman Arkadagymyzyň bir bir parahatsöýüjilikli bir şygyrlaryny bir ähmiýetini bir düşündirmekde, şol şygyrlara bir bir teswir bermekde, şol şygyrlaryň bir many-mazmuny bir köpçülikden habar etmegiň üsti bilen ýaşlarymyza ýetirmekde hem bir bir işleri alyp barýarsyňyz. Umuman, gepleşigimiziň başynda Gahryman Arkadagymyzyň goşgularynda parahatlyk, agzybirlik, dost, doganlyk ýaly bir häsiýetleriň bir ähmiýeti dogrusynda, şuňa öz pikir-garaýşyň dogrusynda bir biziň bilen bir esasan hem bize tomaşa edýän bir watandaşlarymyz bilen, ýaşlarymyz bilen bir paýlaşsaňyz. Köp sag boluň Gurbanmyrat. Şu günleri gülleýip, ýyllary ýylgyryp gelýän Diýaryň goýnunda ýaşamagyň özünden uly bagt ýokmuka diýip gönden-göni biz aýdyp bilýäs-de, milliligimizi, şeýle-de geçmiş taryhymyzy, mirasymyzy, şu şahsyýetlerimizi mertebeleýän Gahryman Arkadagymyz bar, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Biz ýaşlar hökmünde şeýle Diýaryň gujagynda, şeýle Watanyň goýnunda ýaşap, howasyndan dem alýandygymyza biz diýseň begenýäs-de, şu şeýle buýsançly duýgular. öz gözbaşyny gönden-göni mekdep partasyndan alyp gaýdýar diýesim gelýär. Sebäbi diýseň, şu hatda şu mekdepde-de elimizi galdyryp sapak aýdanymyzda-da Watan düşünjesiniň bir nähili beýikligi hakyndaky mugallymyň berýän soraglaryna öz ýanymyzdan näme-de bolsa bir okuwçy kalbyndan çykýan sözler bilen jogap berýärdik-de. Hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllygyny bellemekde şu metbugat işgärleriniň, şeýle-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleriniň hem özboluşly goşandy bar diýesimiz gelýär. Sebäbi diýseň, metbugat sahypalarynda neşir edilýän islendik makalalarda ýa bolmasa hekaýalarda, proza eserlerinde, çeper-publisistik eserlerde gönden-göni bitaraplyk, parahatlyk, şeýle-de dost-doganlyk, birek-birege ynanmak ýaly düşünjeleriň örüsiniň örňäp, bir hasam bir çuňňur mazmunly düşündirilmegi žurnalistleriň, häzirki zaman žurnalistleriniň, şeýle-de halypadyr ýaş žurnalistleriň hem bir egnine düşýän wezipemikä, borçmyka diýip aýdyp bilýäs-dä biz. Bitaraplyk diýlende şu gönden-göni Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde bilim alan döwürlerimiz, mugallymlarymyzyň, halypa mugallymlarymyzyň aýdýan bir jümleleri ýadymyza düşýär-de. Şu mawy asmanda ganat ýaýyp, zeýtun ballajygyny alyp barýan bir kepderini, şeýle-de Goraň dünýäň şu gününi, gorarys biz ertesini diýip, şu döwre gurap, şadyýan seslenýän bir çagalaryň, dürli halklaryň wekillerinden düzülen ruhubelent bir çagajyklaryň, şeýle-de sabalary seleň, şamlary gözel eziz Watanymyzyň bir gözel keşbini göz öňüne getirýändiklerini köplenç ýaňzydardylar-da, köp gaýtalaýardylar şu Bitaraplyk hemem Garaşsyzlyk düşünjeleriniň bir nähili beýik düşünjelerdigini, şolaryň her kime, her bir döwlete, her bir ýurda, her bir halka bir miýesser etmeýän bagtdygyny, şol türkmeniň bir Garaşsyzlyk bilen Bitaraplygyň türkmen halkynyň goşa ganatydygyny şu halypalarymyzyňam häzir, häli-häzirem bir ýazyjy-şahyrlaryň dilindenem biz döredijilik duşuşyklarynda yzygiderli eşidýäs. Ýene bir belläsim gelýän zat, Gahryman Arkadagymyzyň parahatlyk, şeýle-de dost-doganlyk, agzybirlik ýaly düşünjelere bir salgylanyp, ýüzlenip ýazan ajaýyp bir şygyrlary bar-da. Olar häzirki wagtda ýurdumyzyň meşhur aýdymçylary tarapyndan bir heňe geçirilip, saza geçirilip bir meşhur aýdymlara öwrülip gitdi diýesim gelýär. Gahryman Arkadagymyzyň şu ýaňy eserleri parahatçylyk hakyndaky bir goşgulary ýam dünýä halklarynda ýam şony halklary öz dillerinde hem ýerine ýetirmekleri. Sebäbi ýene bir ýola biz aýdyp bilýäris şu ýerde hormatly watandaşlar, mähriban ýaşlar ýam şu Gahryman Arkadagymyzyň eserleriniň dünýä medeniýet sungat ussatlarynyň bir öz zatlarynda bir agzybirleşip aýtmagyň özeninde hem ýam şol döwletleriň sergilerinde hem parahatçylyk, birek-birek bilen dostluk gatnaşyklaryň meýilleriniň bardygyny bir şu medeniýet sungat ussatlarynyň, aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegindäki bilelikde ýerine ýetmegiň mysalynda hem aýdyň göz ýetirmek bolýar. Dilleriň däl, duýgularyň we maksatlaryň birligi zerur diýýär-de. Şu dünýä halklarynyň bir ählisiniň bir maksady ýer ýüzünde parahatçylygyň höküm sürmesi, ýer ýüzünde bir agzybirligiň, dost-doganlygyň dabaralandyrylmasy. Biz Gahryman Arkadagymyzyň şu islendik setirlerinde, islendik şygyrlarynda jöwher paýhasyndan syzylyp çykan islendik kitabyny açanymyzda-da biz hökmany suratda parahatlyk hemem agzybirlik, dost-doganlyk, şeýle-de jebislik ýaly düşünjeleriň düşündirilýändigini, şoňa bir üns berilýändigini biz görýäs. Biz şeýle begenýäs-de şu Şeýle parahat ýurtda parahatlyk hakynda gürrüň etmek, asudalyk hakynda söz açmak bir islendik bir adamyň başyny göge ýetirýär diýesim gelýär. Menem şu sözümiň şu ýerinde Gahryman Arkadagymyzyň bir ýaşasyn parahat durmuş, dowam bolsun ýalak ajaýyp parahatlygy bir öňe sürýän, parahatlygy bir taryplaýan ajaýyp şygyrlaryndan ylham alyp ýazan setirlerime orun beresim gelýär. Dünýäniň gaýmagy. Parahatlyk ýörelgesi Oguz handan gaýdadyr. Türkmen mydam ýürek sözün çeper sözde aýdadyr. Eşrepi döwrüň eşreti baýramdadyr, toýdadyr. Dostlukly halklaryň kalplaryň has ýakynlaşmagy Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Ýakyndan ýakyn dostluklar ygtykatdan başlanýar. Eždatlaryň pent-ybraty bir kitapdan başlanýa. Başlanýa şanly taryhym zer sahapdan başlanýa. Dostlukly halklaryň kalplaryň has ýakynlaşmagy Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Niýetler bir, ýürekler bir, birdir dostlugyň wadasy. Ynanyşmak umman bolsa dostluk onuň adasy. Berk ynama beslenendir göwnüň ýoly ýodasy. Dostlukly halklaryň kalplaryň has ýakynlaşmagy Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Mundan gaýdýar ynsanperwer akabasy zeminiň. Sahawatly halkdyr bu halk, hossarydyr zeliliň. Türkmen barsa hezzeti ba, yzzaty ba her iliň. Dostlukly halklaryň kalplaryň has ýakynlaşmagy Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Ýagşa ýarlaryň ýaýrawy ýaýylar ýaýlagyna. Geliňler Türkmenistana dostlugyň baýramyna. Meňzär dostun gaýmak saýýan dünýäniň gaýmagyna. Dostlukly halklaryň kalplaryň has ýakynlaşmagy Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Şu Gahryman Arkadagymyzyň bize peşgeş berýän şygyrlarynyň arasynda şu Ýaşasyn parahat durmuş atly şygryny bir Türkmenistanyň halk artisti Annaguly Myratdurdyýewem, şeýle-de Türkmenistanyň Gahrymany, Türkmenistanyň halk artisti Jemal Saparowa-da bir özboluşly röwüşde ýerine ýetirdiler-de. Şu her ýylda diýen ýaly Bitaraplyk baýramynda bir konsertlerde şol aýdymyň bir hasam belent ýaňlanmagy islendik bir adamyň köňlüne bir parahatlyk düşünjesiniň bir nähili belentligi, ruhubelent bir duýgulary paýlaýandygyny biz görýäs-de, özümizem gönden-göni şaýady bolýas. Gahryman Arkadagymyzyň şeýleräk bir setirleri bar, Biz hemişe arzuw edýäs abadan, rahat günleri diýýär. Ynsanlaryň şu birek-birege düşünişip, agzybir ýaşamaklary, şeýle-de şol durmuşda ynsanlaryň birek-birege düşünişmekleri üçin dil zerur däl diýýärler-de, şu ilkinji nobatda kalplaryň, ýürekleriň sözleşmegi sözleriň alyşmagyna bir itergi berýär diýýär-de. Bir söz alşyp gitdi diýilýän jümle-de megerem şondanmyka diýýän, sebäbi ýürekden çykýan sözler bilen bir sözlenende, gürleşilende-de hatda biz gönden-göni şu islendik wagtda-da birek-birege sylagy biz zybanyndan çykýan söz esasynda goýýas-da. Gadymdan bäri şu birek-biregi göreňde-de ilkinji aýdylýan şu Essalawmaleýkim sözüniň özem birek-birege salamatlyk dilemegi ýa rahatlygy dilemegi aňladýan arzuwdygy bilen kalplary jebisleşdirýär diýesimiz gelýär-de. Agzy salamly, köňli kelamly diýen sözlerem şu gönden-göni halkymyz ýöne ýerden döreden däl bolsa gerek. Çünki şu Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kerim Gurbannepesowda-da şeýleräk bir setirler bar-da, Salam diýmek, parahatlyk dilemek, şol mukaddes sözden güýç alýar zaman diýýär. Türkmeniň 5000 ýyllyk taryhy bar diýýäs-de, biziň öz Taryhymyzda-da biziň beýik şahsyýetlerimiziň, ine, Alp Arslan, Soltan Sanjar, Mälik şa, Görogly beg, Oguz han atamyz, umuman, ählisi biziň şeýle biziň beýik şahsyýetlerimiziň geçen ýoluny hem bir geçen ýoluny öwrensegem, şolaryň hem hem Oguz hanyň hem alty oglunyň hem bir ok-ýaý berip, şonuň bir alty alty sany ok-ýaý berip, şony döwüp bolmaýandygy, şol hem şol düşünjäniň özeninde, şol hereketiň özeninde hem agzybirlik düşünjäniň bardygy. Birek-birege bir ulyny sylamak, kiçini söýmek ýaly ýa-da bir bir ýagşy bir umyt-arzuwlaryň ýa-da bir bir birek-biregiň bir pikirini bir sylamak, birek-birege bir pikirine hormat goýmak ýaly düşünjeleriň hem biziň ýa türkmeniň taryhyna, türkmeniň döwlet ýörelgesinde hem gözbaşalyk gaýdýan ýörelgäniň häzirki täze taryhy zamanada Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir amal edýän beýik syýasatynyň özeninde şol bir arzuwlaryň, ýaňy özüňiz bellediňiz, Berkarar döwlet islär, çoh garaşdyk ajaýam gelmedi diýýär biziň beýik akyldarymyz, nusgawy şahyrymyz, filosof, dünýäniň almaz täjine deňelen Magtym Pyragynyň hem bir arzuwlan zamanasynda hem şeýle ýörelgeleriň, şeýle düşünjeleriň bardygyny bellemeli. Aýratyn hem türkmenler dogrudanam biziň öz şeýle bir gowy däp-dessurlarymyz bar, gowy adatlarymyz bar, gowy bir şeýle ýörelgelerimiz bar. Bu günki gün türkmeniň şeýle ýörelgeleri, şeýle Däp-dessurlary, milliliklerimiz dünýäde dünýä halklaryny uly bir gyzyklanma döredýär. Ir säherden işe ugraňda-da bir ýüregiňe ýakyn ynsanlar bilen bir görüşeňde bir dogrudanam süýji sözler. Umuman, ýa-da ýürekdeş myhman bilen, ýürekdeş dost bilen, ýürekdeş ynsan bilen bir şu döwrüň hakynda, ösüşler hakynda, ýurduň asudalygy hakynda, ýurduň parahatlygy hakynda bir gürrüň edeňde, şol myhman bilen ep-esli ýola ýöräniňi duýman galýarsyň ýa-da bir ir säher bilen bir ýola rowana bolaňda ýa-da bir biziň bir maşgalaň bilen bir ýa ýüregiňe ýakyn ynsanlar bilen bir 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 seýilgählere gidilende-de hem, dynç almaga gidilende hem bir umuman şu Dogrudan hem özüň bir kalbyň ruhlanyp, bir şu döwre buýsananyňy, şeýle asudalyga, parahatçylyga höküm sürýän ýurdumyzda ähli şertleriň döredilýändigine bir guwanyp, şu döwlete bir bir ýaş nesil hökmünde bir bir hyzmat etmäge borçlandyrýar. Watany söýmäge borçlandyrýar. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir amal edýän beýik işlerini durmuşa geçirmäne bizi borçlandyrýar. hem-de ruhlandyrýar. Sebäbi şu dünýäniň, şu parahatçylygyň höküm sürýän döwründe sap howadan dem alyp, özüň hakdaky aladany duýmak we şu işlere dahylly bolup, şu işlere mynasyp goşant goşup bilýänligimize biz özümiz diýseň bagtly. Şahyrlaryň birinden sorapdyr, akyldarlaryň birinden sorapdyr, Bagtly bolmak üçin näme gerek diýipdir. Ýaňky akyldar şeýle jogap beripdir, Bagtly bolmak üçin arzuwlaryň hasyl bolmaly ýa-da arzuwlaryňy çäklendirmeli diýipdir. Ýöne Kerimberdi bir zady aýtmaly, biziň döwletimizde arzuwlarymyz hasyl bolýar, ýöne arzuwlarymyz çäklendirilmeýär. Sebäbi biz näme dogrudan hem kämilligiň hiç haçan çägi ýok diýilşi ýaly biziň ýaşlarymyzyň ýüreginde beslän arzuwlar hasyl bolýar. Ýaňam belledik gepleşigiň başynda bu gün sen ylym bilen meşgullansaň, şol ylyma, şol saýlan käriňe, hünäriňe Ak ýürekden hyzmat etseň, ak ýürek bilen ýapyp şony gowy bir özleşdirseň, şo ugurda sen ussat mugallym bolýaň, ussat türgen bolýaň, ussat tälimçi bolýaň. Türkmenistanyň at gazanan medeniýet sungat işgärleri ýa şeýle-şeýle şeýle bir atlar, bir sylaglar, bir döwlet sylaglary ýa biziň ýaşlarymyza gowşurylýar. Ýöne ýerden däl, Arkadagly Gahryman Serdarymyz özüniň ilkinji eserini Ýaşlar Watana daýanjy diýip atlandyrdy. Şol eserini okanymyzda hem şo şo ýylda Ýurdumyzyň döredijilikde, sungatda, medeniýetde, ylymda, bilimde üstünlik gazanan ýaşlarymyzyň bir atlarynyň ebedileşdirilmegi ýöne ýerden däl. Sebäbi ýene bir ýola şu üstünlikleriň, şu gazanýan işleriň netijesinde hem türkmeniň aňyrdan gelýän gowy ýörelgeleriň barlygy, ýagny saglyk-amanlyk soramak ýa-da türkmen gowy häsiýet, gowy zatlary arzuw etmegiň özeninde hem ýa şol bir sagdyn pikirleriň parahatçylyk bir pikirleriň barlygyny bellemegi. Ýa bolmasa ine biziň türkmençiligimizde diýilýär-ä biz ýa bir ine aýratyn belläsim gelýär ine şu ýyl 2025-nji ýyl Halkara parahat ynanyşmak ýylynyň ilkinji gününde ine Arkadag şäherinde dünýä inen bir bäbejige Parahat diýip adynyň goýulmagy. Ýa şol türkmençilikde biziň aňyrdan ýörelgemizde bir gowy niýet bilen gowy ýagşy niýetlere bir bir arzuw edilýänligi ýa ýagşy niýete bir bir ymtylmalar şeýle bir türkmeniň Aňyrdan gelýän milli ýörelgelerimize hem şeýle bir ynançlara, şeýle bir gowy ýörelgelere bir aýratyn bir ähmiýet berilýärler. Şonuň üçin näme biz ine biziň biziň türkmenlerimiz at goýanda-da ýa-da bolmasa Zemin ýa-da Asuda, Parahat şolar ýalyk bir türkmen bir öz bala-çagalaryna, öz bir iň gowy perzentlerine hem şolar ýaly hem atlaryň dakylmagyň özeninde hem eýýäm şu biziň aňyrdan gelen ýörelgelerimiz esasynda şeýle bir şol öz nesline şol ýörelge esasynda şol dowamaty dowam dowamaty amal etmek ýaly beýik maksatlarynyň bardygyny hem biz aýratyn şu ýerde bellesek has-da ýerlikli bolar. Şu imisala durmuşy söýýän halkymyz elmydama şu parahat durmuşyň arzuwynda gezensoň, öz ýaňy özüňizem belläp geçdiňiz-dä, özüniň perzentlerine bir parahat, asuda, nagym, erkin, esen, aman ýaly, şeýle-de abat, bir Abadan ýaly ajaýyp atlary dakyp gelipdirler-dä. Häzirem gönden-göni biz bilýäs, ýaňy özüňizem aýtdyňyz, şu ýylyň ilkinji dogan bäbejigine-de, şu ýylda ilkinji dünýä inen bäbejige-de Parahat diýip at goýlandygyny biz diýseň begenýäs, şony teleýaýlymyň üsti bilen görenimizde-de biz buýsandyk. Şu Aşgabadyň çäginde-de hatda diňe bir milli ýörelgelerimize, däp-dessurlarymyza bir garanymyzda bir parahatlyga bolan arzuwyň, islegiň uçgunlaryny göremzok-da, biz islendik wagt, islendik ýere seredemizde ýurdumyzda parahatlyk diýen düşünjäni tapyp bilýäs. Biz asmana seredemizde-de gök, gök asmanda uçýan, ganatlaryny pel-pelledip uçýan kepderini görenimizde-de şol eýýäm gönden-göni biz üçin parahatlygyň nyşany-da. Bir kepderiler ganat ýaýyp uçup bilýän bolsa, Bir islendik bir ýere nazaryň düşende parahatlyk düşünjesini görüp bilýän bolsaň, onda şol halk gönden-göni bagtly, bagtyýar halk diýesim gelýär-de. Aşgabadyň çäginde-de näme parahat ýaşaýyş toplumynyň bir yzygiderli gurlup, halkymyza bir ulanylmaga berilmegi, niýetleriňem, maksatlaryňam ýagşylyga ýene bir ädim öňe ädýändiginiň alamaty diýesim gelýär-de. Gahryman Arkadagymyzyň Ýaşasyn parahat durmuş atly şygrynda Halklar bir jebis maşgala, ýaşasyn parahat durmuş diýen ýaly ajaýyp setirleri bar-da. Gönden-göni islendik bir dostlukly gatnaşygy saklan saklananda ýurtlaryň arasynda şygara öwrüljek setirler diýesim gelýär-de şu setirler. Gahryman Arkadagymyzyň ynsanperwerlik ýörelgesi bir ykballary, ömürleri bir gowulyga beslemäge şu adamzadyň aňyny kämillige, oňyn işleri amala aşyrmaga bir bir ynsanyýeti, birek-birege hormat goýmaga çagyrmaga bir esasy seslenmeleriň biri diýip aýdyp bilýäs-de. Biz islendik bir ýerde çykyş edenimizde-de, metbugat sahypalarynda çykyş edenimizde-de ýeke-täk hemişelik Bitarap döwletiň bir ýaşlarydygymyza, şu döwletiň perzendidigimize, şu ene topragyň ogludygymyza buýsanyp zybanymyza birnäçe buýsançly sözleri getirýäs-de. Biz asudalygyň, abadanlygyň bar ýerinde ýaşaýas diýip biz arkaýyn şol münberde aýdyp bilýäs. Bitarap döwletiň goýnunda ýaşamak, şu Bitaraplygyň, parahatlygyň bar ýerinde saglygam bar, bagtyýarlygam bar, rowaçlygam bar, ösüşem bar. Gahryman Arkadagymyzyň diýşi ýaly, Ösüş arkaly parahatçylyk diýýär-de Gahryman Arkadagymyz. Ynamyň, parahatlygyň bar ýerinde ýaşasyn parahat durmuş diýesim gelýär. Hawa, dogrudanam Kerim Berdi, aýratynam biz to ýaňy islendik babatda-da biz parahat, asuda durmuşda ýaşaýan bir halk hökmünde dünýäde şeýle ýörelgäni bir amal etmekde Türkmenistan dogrudanam ilkinji hatarda durýanyny şu ýerde bellesek ýalňyşmarykany. Sebäbi ýaňy dogrudanam siz çykyşyňyzyň bir ahyrynda bellediňiz, Ýaşasyn parahat durmuş diýýäsda dogrudanam esasanam biz näme ýaşlar biz esasy şu parahatçylygy bir baýdak edip göterjek ýaşlarda sebäbi Gahryman Arkadagymyz ýaşlar zamanamyz baýdak göterijileri diýilýär sebäbi biz ýas dünýä döwletlerine dünýä halklarynyň ýaşlarynyň olaň islegi diňe parahatçylyk şol parahatçylygam gazanmakda, parahatçylygy üpjün etmekde, parahatçy ýörelgäni amal etmegiň binýadynda hem dost-doganlyk döwletleriň arasynda medeni diplomatiýany ösdürmek, ýa bolmasa adamzada zerur bolan suw diplomatiýasy, ulag diplomatiýasy, ýangyç-energetika diplomatiýasyny ösdürmek, şeýle hem şu ugurda tagallalary birleşdirmek babatda hem ýörelgeleriň barlygy, ýa bolmasa medeni hepdelikleriň dünýä döwletlerinde geçirilmegi, biziň beýleki halklaryň medeni hepdelikleriň biziň ýurdumyzda geçirilmegi ýöne ýerden däl. Ýagny şo zatlaryň özeninde hem, şol hereketleriň binýadynda hem birek-birege hormat goýmak, birek-biregiň medeniýetine hormat goýmak, birek-biregiň däp-dessuryna hormat goýmak, birek-biregiň diline, dinine hormat goýmak ýörelgeleriň bardygyny bellemeli. Ýagny şu alnyp barýan syýasatyň özeninde Gahryman Arkadagymyz ýadymda bolsa, prezident wezipesinde işlän döwründe üç sany bir taglymat öňe sürüpdi. Medeniýet halkyň kalbydyr, bilimli nesil kuwwatly Watan, il saglygy ýurt baýlygy diýen şol taglymatyň binýadynda hem ilkinji nobatda biz bellemeli şu parahatsöýüjilikli ýörelgäniň barlygy. Ine, saglyk babatynda alsak hem biziň ýurdumyzda ine, ýaňy-ýakynda hem Gahryman Arkadagymyz paýtagtymyzda bir gurulýan Saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerinde alnyp barýan bir işler bilen tanyş bolmagy ýa bolmasa şeýle bir ýurdumyzda amala aşyrylýan bir bilim ojaklarynyň bir döwrebap bilim ojaklaryny kämilleşdirmek babatynda hem Gahryman Arkadagymyzyň bir öňe sürýän başlangyçlary, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bu ugurdaky bir amal edýän beýik işleri barada hem aýdanymyzda hem şu tagallalaryň hem häzirki buýsançly günlerde hem dowam etdirilýändigini aýratyn belläsim gelýär. Ine biziň ýaşlarymyzyň hem esasan hem ine Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň hem işjeň agzalary ine daşary döwletlerinde iş saparynda bolamyzda hem ol ýerde biziň şu her döwlet öz bir üstünligi hakynda özüniň milli aýratynlygy hakynda bir gysga wideo maglumat arkaly çykyşlary görkezilýär. Şol ýerde hem ine biziň Türkmenistan döwletimiziň bir ýeten sepgitleri, Gahryman Arkadagymyzyň mähir-yhlasy bilen binýat bolan Arkadag şäheriniň üstünligi hakynda ýörite bir wideo bir maglumat bir arkaly bir şol geçirilýän dünýä döwletlerinde geçirilýän forumlarda, halkara derejesindäki çärelerde hem şol wideo maglumat görnüşli bir görkezilende dünýä halklarynyň ýaşlary gözükidijek bilen seredýärler. Şeýle bir parahat ýurduň, asuda ýurduň, parahat döwletiň bardygyna dogrudan hem şol wideo bir maglumat arkaly, wideorolik arkaly göz çykyşlarda görkezilende. şu döwletde, şeýle parahat ýurda bir gelip gelmäne höwesleriniň bardygyny bize şol ýerde hem türkmen raýaty hökmünde, esasanam türkmen ýaş nesli hökmünde biz şol dünýä döwletleriniň ýaşlarynyň bir sözlerinden eşitmek biz üçin has ýakymly. Sebäbi dogrudan hem şeýle parahat az durmuşda ýaşamagyň özi şeýle beýik işlere mynasyp goşant goşmagyň özi hem ýene bir ýola uly mertebe, uly borç bolup durýar. Kerimberdi, häzirki wagtda bilýäris biz metbugat neşirlerinde, gazet-žurnallarda, umuman teleradioýaýlymlarda şu Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylyny giňden bellemek, Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk dabarasynyň ähmiýetini bir halk köpçüligine ýetirmek, esasanam ine Gahryman Arkadagymyzyň özi hem Bitaraplyk binasyna amala aşyran iş saparyny hem belledi. Söýenşen ýykylmaz, ýa Tagan aýagy üç bolar, bir-birine güýç bolar diýýär. Dogrudan hem şeýle pähimli-parasatly sözleri Gahryman Arkadagymyz şol paýtagtymyzda bir abatlaýyş işleri geçirilýän Bitaraplyk binasyna baranda hem şol ýerde şeýle ine guramaçylyk döwlet toparynyň agzalary bilen geçiren iş maslahatynda hem bellemegi herimiziň agzybirlikde şu alnyp barýan işlere ählimiziň agzybirlikde bir birek-biregi goldap bir işjeň ýagdaýda bir agzybir ýagdaýda hem bir işleri alyp barmagyň bir möhüm bir talaplaryň biri bolup durýandygyny Gahryman Arkadagymyz şol geçiren iş maslahatynda belledi. Şonda hem ýene köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň öňünde hem aýratyn möhüm wezipeleri goýdy. Şol ýerde hem gazet-žurnallaryň ýolbaşçylarynyň öňünde hem Gahryman Arkadagymyz şu Bitaraplygymyzyň 30 ýyllygyny dabaralandyrmak, Türkmenistan halka 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylynyň bir many-mazmunyny bir ilat köpçüligine ýetirmek babatda hem birnäçe wezipeleri bir şu ýurdumyzyň metbugat neşirleriniň öňünde hem birnäçe wezipeleri goýupdyr. Şol wezipeleri bir amal etmekde häzirki wagtda nähili işler alnyp barýar? Şolar dogrusynda bir ildeşlerimize bir gürrüň berseňiz. Köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň şu esasy wezipesi döwrüň sesini bir halka gyzgyny bilen ýetirmekde. Şu häzirki wagtda Bitaraplyk hemem parahatlyk düşünjelerini metbugat sahypalarynda bir yzygiderli bir wagyz etmek işleri alnyp barylýar. Edebiýat we sungat gazetinde-de bir halypalaryň bir özboluşly röwüşdäki makalalary, özboluşly röwüşdäki hekaýalardyr şygyrlary yzygiderli halkymyza ýetirilýär. Bu-da näme, halkymyza bir Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir serpaýlaýan ajaýyp eserlerinden ylham alnyp bir ýazylan eserleri. Edebiýat we sungat gazetinde häzirki wagtda biz parahatçylyk bilen baglanyşykly döredijilik bäsleşiginem yglan etdik. Şol bäsleşigiň bir rubrikasynyň astynda bir halypalaryň, şeýle-de döwürdeş şahyrlarymyzyň, bir žurnalistleriň özboluşly pikirleri, şeýle-de şygyrlary yzygiderli halkymyza getirilýär. Olaryň hatarynda ýurdumyzyň çäginde özüni tanadyp bilen ýaş şahyrlaram bar. Şeýle-de halypa şahyrlaram bar. Oguljemal Çaryýewa, Ogultäç Oraztaganowa. Birnäçe halypalaryň şygyrlary rubrikamyzyň astynda halkymyza ýetirýäs. Galyberse-de, Türkmenistanyň Gahrymany, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Gözel Şagulyýewa biziň halypamyz, Edebiýat we sungat gazetiniň bölüm redaktory wezipesinde zähmet çekýär. Halypamyzyň birnäçe eserleri bir parahatlyk düşünjesini, Watan düşünjesini bir açyp görkezýän ajaýyp bir eserleri, şygyrlary biziň Edebiýat we sungat gazetimiziň birinji sahypasy bilen halkymyza ýetirilýär. Ine şolaryň içinde şeýleräk bir setirler bar. Gülümsiň, ýüzümsiň, gözümsiň gülýän, Erkin sen, eziz sen, elin sen, dünýäm. Ýa bolmasa ine, Gudrat güýji derýa bolup akanda Parahatlyk, parasatlyk Watanda. Erkinligi berýä Bitaraplygyň, Ýeňişe eýlenýä zor taraplygyň. Dünýäň erkin tabşyrsalar zor merde Günler gül öwser bilýän bar ýerde. Ýa-da ine, Eýýamdaky çuňluk, giňlik deňizde Asuda aýlanýan gül günler bizde. Ýene şeýleräk setirleri bar halypamyzyň. Ýaňlandyrdyň asudalyk aýdymyn Älem içre ýaşaýşy ýaýdygyň. Asudadan akary bar gününiň Roýy röwşendir reýhan düzüniň. Watana, il-güne goýlandyr jan Asuda abadan günler zerewşan. Lezzetli, eşretli eýýamy bir ýan Günlerimiz asuda, şöhratynda şan. Ýa bolmasa asuda abadan eşret çag bilen dünýä tarap barýas. Arkadag bilen ýaly birnäçe ajaýyp setirleri bir halkymyza gyzgyny bilen ýetirilýär. Edebiýat sungat gazetine gelýän eserleriň arasynda şu Bitaraplyk, parahatlyk düşünjeleri öz ornuny giňden tutýar. Olaryň hatarynda Tara degdi Şükür bagşyň elleri asudalyk şirin saz bolup çykdy. Ýa bolmasa Dünýä nurun saçýar türkmen ýalkymyň Bitaraplyk guwanjydyr halkymyň. Başa täç, gözde göreçdir, göwnüm yşkynda göweçdir, Bu niçik röwşen röwüşdir, päk niýet pes päl diýerin. Söýgi Hudaga ybadat, ynam, gül ömre sagadat, Bagt näme, zemin parahat, kireňsiz asman diýerin. Baş hazyna gyzgyn gursak, göwünden başlanýar gudrat. Galsa birje söze pursat, jan, Türkmenistan diýerin ýaly goşgy setirleri bir şygyr bossanynyň bezegine öwrüldi diýesimiz gelýär. Bütin durky bilen Watan mukaddesligine uýýan, şöhratly geçmişimize, häzirki günümize hem-de nurana ertirlerimize buýsanýan ýaşlar biziň geljegimizdir diýýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym Türkmenistan diýip, halkyny ýagty ertirlere alyp barýan Gahryman Arkadagymyza biz ýaşlara döredip berýän mümkinçilikleri üçin köp-köp sagbolsunymyzy aýdýas. Goý, türkmen halkynyň parahat ýaşamagy, bagtyýar ýaşamagy ugrunda taýsyz tagallalar edýän türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Alyp barýan işleri mundan beýläk-de rowaçly menzillere rowana bolsun! Döwrümiz hakynda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň ýaşlara döredýän mümkinçilik hakynda, umuman, şu döwletli döwranymyzyň gujagynda amal edilýän her bir beýik işler hakynda bir gepleşigiň dowamynda gürrüň etmek, beýan etmek asla çäksiz. Sebäbi bu gün kalby ylhamly ýaşlaryň bir olaryň dillerine, olaryň ýüreklerine, olaryň dilleriniň senasynda Watan we halk diýen düşünjeler gaýnap joşýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdaryň beýik ynamyny ödemäne çalyşýarlar, döwletimiziň ösüşlerine mynasyp goşant goşmana çalyşýarlar we şu Watanymyza, şu jemgyýetimize, eziz Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza mynasyp nesiller bolup ýetişmäge çalyşýarlar. Sebäbi ähli babatda ýaňy belledik gepleşigimiziň başynda medeni babatda-da, ylym-bilim, sport, saglygy goraýyş, oba hojalyk, Ýa bolmasa döredijilik babatynda alsak hem bu gün şu ugurlarda, şu pudaklarda hem bir zähmet çekip ýurduň ösüşlerine goşant goşýan ýaşlar hem bir olaryň öňünde bir aýratyn maksat bar. Olam näme? Ýene bir ýola belläsim gelýär, öwran-öwran belläsim gelýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň ýaşlara bildirýän ynamyny ödemäge çalyşýarlar. Sebäbi dogrudanam çekýän zähmetiň gadyry bilýän Kerim aýratyn bellemeli. Ine, Biziň ýaşlarymyzyň hem 2024-nji ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda hem Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllygyna ýubileý atly medalyny bilen sylanmagy, Watana bolan söýgi medallary bilen sylanmagy, ýa bolmasa Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry atly bäsleşiginiň ýeňijileri biziň ýaşlarymyzyň bolmagy ýam sözüň doly manysynda biziň döwletimiziň, biziň jemgyýetimiziň bir şeýle bir beýik maksatly, tutumly işlerinde hem ýaşlaryň hem bir çetde durmaýandyklary, bir Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir her bir bir dillerinden çykýan, bir ýürek owazlaryndan çykýan bir her bir bir sözlerini durmuş ýörelgesine öwürýänligi biz bu gün ynam bilen aýdybilýäris Kerimberdi Gahryman Arkadagymyz biz ýaşlaryň durmuş uniwersiteti. Sebäbi islendik babatda bize halypa bolup dur, islendik babatda bize bir ruhlandyryjy, bir goldaw beriji, bize ynam dörediji bir Gahryman Arkadagymyz bar. Sebäbi dogrudanam şeýle döredilýän mümkinçilikler, şeýle Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýaşlara bildirýän beýik ynamy, ýaşlara bir ähli babatda bir giň ýollary açmagyň netijesinde bu gün Arkadagly ýaşlar bir Watanymyň ösüşlerine mynasyp goşant goşup, şu döwletimiziň şan-şöhratyny, abraý-mertebesini belende galdyrmak babynda hem işjeňlikleri has-da artýar. Biz ine şu günki gepleşigimizde hem umuman her gepleşigiň her sanynda hem umuman Dürli ulgamlarda zähmet çekýän bir Arkadagly ýaşlaryň bir köňül kelamyny siz bilen paýlaşýas. Sebäbi ähli babatda, ykdysadyň ähli ulgamynda bu günki gün ýaşlarymyzyň öz işjeňligini görkezýärler. Ýurdumyzyň ösüşlerine, ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň berkemegine özüniň mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Şonuň üçin hem biz şeýle bir alnyp barýan işlerde, şeýle durmuşa geçirilýän beýik bir bir aýdyň maksat-wezipelerde hem mundan beýläk hem Arkadagly ýaşlara, umuman, Zamanamyzyň beýik göterijileri bolan ýaş nesillere hem mundan beýläk hem şeýle işlerde elmydama üstünlikleri, şowlulyklary bir arzuw edýäris. Bize ähli babatda bir nusgalyk ýol-ýörelge bolýan şeýle bagtyýar zamanamyzdan, şeýle bagtly döwrümizden, şeýle owadan döwrümizden ruhlanyp ýaşamagy sargyt edýän, Watana hyzmat etmegiň, ony beýik derejede söýmegiň nusgasyny görkezýän Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza ýörän ýoly ýörelge, eden işi görelde we häzirki buýsançly täze taryhy zamanada türkmen ýaşlaryna aýratyn bil baglaýan we olara uly ynam bildirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza şu pursatda köp-köp sagbolsun aýdýarys. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, mertebeli başlary belent bolsun, halkymyzyň agzybirligi, parahatçylygy, asudalygy, jebisizligi babatynda dünýä nusgalyk işleri amala aşyrýan we bu ugurda ähli tagallalary durmuşa geçirýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, mertebeli başlary belent bolsun! Ine, mähriban watandaşlar, eziz adamlar, hormatly ýaşlar, şeýle ýagşy arzuw-dilegler bilen Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi, şeýle hem Altyn asyr Türkmenistan teleradioýaýlymy bilen bilelikde taýýarlanan Arkadagly ýaşlar atly gepleşigimiziň bu gezekki sanyny hem geçirip gutarýarys. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň Guramaçylyk bölüminiň müdiri Gurbanmyrat Muhammedow. Onda näme hormatly adamlar, mähriban watandaşlar, eziz ýaşlar, ýene ýaýlymda didarlaşýançak, häzirlikçe hoş wagtyňyz. Mähriban ildeşler, paýtagtymyzyň Garry Kulyýew köçesiniň 92-nji jaýynda ýerleşýän Ýaş türkmenler binasyndaky Arzuw haly dükany size ajaýyp haly önümleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Biziň ähli haly önümlerimizi welaýat şahamçalarymyzdan hem satyn alyp bilersiňiz. Bahalar halylara görä dürli-dürlüdir. Telefon belgilerimiz, 863 91 28 82, 862 66 11 00, 75 38 75. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Hormatly ildeşler, Turkmen TV nokat gov tm saýty size radio ýaýlymlaryň naýbaşy gepleşiklerini, multfilmleri, radio oýunlary, audio kitaplary, dessanlary, dürli döredijilik eserlerini göçürip almak hyzmatlaryny hödürleýär. Nol bäş 30 gysga belgisine Hazyna diýip ýazyp ugratsaňyz, şu internet salgysy siziň telefonyňyza gelip gowşar. Nol bäş 30 gysga belgisi siziň hyzmatyňyzda. Bu topragyň waspy geler dahana, Ene ýerim döwlet berer daýhana. Türkmen tanalandyr jümle jahana, Siz bilen bagtyýar türkmen Diýarym. Howandar siz, Gahryman Arkadagymyz! Howandar siz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Türkmen bedewine älem haýrandyr. Bedew batly ilim bagta barýandyr. Atşynaslyk şany dünýä ýaýrandyr. Siz halkyň daýanjy, Gahryman Arkadagymyz! Siz halkyň buýsanjy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Türkmen alabaýy hazyna genjim, Baýlygyma artar şatlyk begenjim, Pederleriň mirasy gözde guwanjym. Siz halka mertebe, Gahryman Arkadagymyz! Ýurda döwran berdiň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Bitarap baýramyň 30 ýyl toýun, Toýlar ilim bu ýyl berdi serpaýyn. Telekeçi mydam hyzmata taýyn, Siz bilen bagtyýar türkmen Diýarym! Gaýrat size, Gahryman Arkadagymyz! Gaýrat size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Ylym-bilim ösýär, has-da özgerýär. Mugallym ýaş nesle yhlasyn berýär. Nesiller tugumyz asmanda gerýär. Medet size, Gahryman Arkadagymyz! Medet size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Adam saglygyny goýup ilki nobatda, Siz bize görelde ähli babatda, Il saglygy, ýurt baýlygy halkymda. Alkyş size, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Sport bilen sagdyn nesil beýgelýär, Sport bilen beden kemala gelýär, Ýeňiş bilen Tugum asmana galýar. Siz bilen Gahryman Arkadagymyz, Siz bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Medeniýete, sungatyma sarpam bar, Mert pederden, şir oguldan arkam bar, Aýdym-sazly Watan ak bagta barýar. Sag bol size Gahryman Arkadagymyz! Sag bol size Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Halyçylar dokanynda halysyn. Çitimine salar taryp namasyn, Diň salsaň daragyň şirwan nagmasyn. Alkyş size, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, türkmeniň gelendir arzuwlan güni. Tükeniksiz aýtýas arzuw-hyýaly. Şöhrat size, Gahryman Arkadagymyz! Şöhrat size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Aýdym-sazym uly dünýä ýaň salýar, Bagt aýdyma älem-jahan diň salýar, Bu gün Watan şany asmana galýar. Uzak ýaşaň, Gahryman Arkadagymyz! Uzak ýaşaň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Janyňyz sag, belent bolsun başyňyz! Bäş welaýat gurşap alar daşyňyz! Biribardan diläp ömür ýaşyňyz! Alkyş size, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Alkyş size, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Alkyş size, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Mähriban ildeşler, mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz, 46 81 93 861 50 77 79. Mähriban çagalar, sowgatly bijä gatnaşyp, smart watch utasyňyz gelýärmi? Türkmen kitap dükanlaryndan 50 manatlyk söwda edip, ýörite sms kod alyň. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin nol bäş 30 gysga belgisine kitap sözüni ýazyp ugratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgatly bije çekilişigi Türkmen TV nokat gov tm saýty arkaly onlaýn görnüşinde çekilip, siziň üçin körpeler gepleşiginde görkeziler. Parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr. Ömürleriň manysy söýgi, mähir, yhlasdyr. Adamzadyň arzuwy abatlyga telwasdyr. Külli ynsan hakyna. Essalawmaleýkim eziz ildeşler, mähriban watandaşlar! Biziň elbetde Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymyzda size ýetirilýän Zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň zehinli we hormatly tomaşaçylary. Ine mähriban adamlar bilşimiz ýaly Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalarynyň esasynda biziň Türkmenistan Watanymyz günsaýyn gülläp ösýär. Elbetde, şol ösüşleriň binýadynda bolsa, bellenilişi ýaly, diňe halkyň bähbidi bar. Biziň bilşimiz ýaly, Zehin bäsleşigi atly gepleşigimizde hem birnäçe sowallary jemläp, esasy maksadymyz, elbetde, ýaşlarymyzy we biziň ähli tomaşaçylarymyzy. ylyma, bilime çekmek we birnäçe täze bir mowzuklaryň esasynda ylym bilen baglanyşykly ýörite sowallary siziň dykgatyňyza ýetirmek, iň esasanam Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkezi tarapyndan gurnalýan bu bäsleşikde ýurdumyzyň birnäçe ulgamynda we pudaklarynda zähmet çekýän zehinli we başarjaň hünärmenleriň arasynda bäsleşik geçirip, olaryň içinden iň zehinlilerini we başarnyklylaryny, elbetde, ýeňiji edip, siziň dykgatyňyza ýetirmekden ybarat bolup durýar. Şeýle ajaýyp pursatda mähribanlar döredip berilýän giň şertler we mümkinçilikler üçin halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlarymyzy aýdyp, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň we halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik, tutýan her bir tutumly işleriniň elmydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuwlaýas we Zehin bäsleşigimiziň 2025-nji ýyldaky, ýagny Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyndaky täze möwsümimiziň gepleşigine tomaşa etmäge çagyrýar. Ine, mähriban adamlar, bu günki günde, ýagny bu möwsümde bäsleşige gatnaşjak birnäçe ulgamlar bar, olar hakynda biz öňki möwsümleriň dowamyndan bilýäs, ýöne bu gün biziň gepleşigimize gatnaşýan kimlerkä? Ýörüň, ähli myhmanlarymyz bilen tanyş bolalyň. Ilkinji myhmanymyz mümkin bolsa özüňiz bilen tanyşdyraýyň. Men Türkmenistanyň Daşky gurşawy goramak ministrliginiň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň gidrologiýa bölümiň başlygy Sapardurdyýew Wepa. Wepa hoş gördük gepleşigimizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Sag boluň. Ikinji bäsdeşimiz mümkin bolsa. Men Türkmenobahyzmat döwlet birleşiginiň işgäri Hojageldiýewa Enejan. Enejan sizem hoş gördük gepleşigimizde uly üstünlikler arzuw Sag boluň. edýäs. Üçünji bäsdeşimiz. Men Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň Aşgabat şäherindäki agrosenagat orta hünär okuw mekdebiniň mugallymy Tawus Esenmämmedowa. Tawus mugallym hoş gördük sizem uly üstünlikler arzuw edýäs. Ine mähriban adamlar, eziz watandaşlar synlaýşymyz ýaly bu günki günde bäsdeşlerimiz taýyn ýagdaýda we elbetde özüňizem gördüňiz ilkinji nobatda oba hojalyk toplumyndan, pudagyndan bäsdeşler hünärmenler siziň öňüňizde öz zehinlerini synap görerler. Bilşimiz ýaly bu möwsümimizde birnäçe üýtgeşik ýagny sizi gyzyklandyrjak tapgyrlaryň bolmagyna garaşylýar. Ýöne ilkinji nobatda zehin bäsleşigi hökman suratda logiki sowallar bilen öz badalgasyny alýar. Şu sebäpden hem logiki tapgyrymyz bilen bäsleşigimize başlalyň. Ine mähriban adamlar, eziz tomaşaçylar, biz hem sowallamyza, bäsleşigimize girişmäkäk, şuny ýatladasymyz gelýär. Zehin bäsleşigi diňe bir hünärmenlerimiziň arasynda geçirilýän bäsleşik bolman, eýsem-de gönden-göni siziň araňyzda geçirilýän hem bäsleşikdir. Siz oturan ýeriňizden nol bäş 35 belgisi arkaly biziň ýaryşçymyz, ýagny ýeňijimiz bolup bilersiňiz. Öz iberen jogaplaryňyzy, sowalymyzyň yzygiderligi, umuman ähli maglumatlar bilen bolsa Turkmen TV nokat gov nokat tm web saýtyna giren ýagdaýyňyzda Zehin bäsleşigi diýip ýörite bölüm çykar. Şo ýerden siz aňsatlyk bilen tapyp bilersiňiz. Indi, bu ýerde sizden gelip gowşan birnäçe seslenmeleriň esasynda, ýagny sizi has höweslendirmek maksady bilen biz Zehin bäsleşigi atly gepleşigimizde öň bir sowal tomaşaçy üçin berýän bolsak, indi bäş sany sowal bermek isleýäs mähribanlar. Diňläň, elbetde, içiňizden bolsa şol bäş sany sowala iň köp dogry jogap beren bäsdeşimiz we iň ilkinjileň hatarynda dogry jogap beren bäsdeşimiz ýörite algoritmiň esasynda siziň iberen sms-laryňyz boýunça ýeňijimiz diýlip saýlanar we siziň içiňizden iki ýaryşçy, iki tomaşaçymyz elbetde biz tarapyndan, ýagny Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkezi tarapyndan taýýarlanjak sowgatlara mynasyp bolar. Gepleşigiň dowamynda jemi bäş sany sowal bolar. Ilkinjisinem elbetde şu pursatda paýlaşýan. Sowal ýönekeý bolup biler, ýöne ýaňky belleýşim ýaly bu ýerde wagt iň esasy aýratynlyk bolup durýar. Başlalyň. Dünýe ýüzünde iň uzyn derýa nähili atlandyrylýar mähribanlar? Gaýtalaýan, dünýe ýüzüniň iň uzyn derýasynyň ady. Baş üstüne nol bäş 35 belgimiz size garaşýar. Öz jogaplaryňyzam ýaňky belleýşim ýaly turkmentv nokat gov nokat tm web saýtyndan aňsatlyk bilen görüp yzarlap bilersiňiz. Ondan hem hormatly bäsdeşler size-de üstünlik arzuw edýäs. Ilkinji tapgyrymyz logiki tapgyr. Indi düşündirip geçeýin. Logiki tapgyrda jemi üç sany sowal bolar. Ýagny aýratynlykda sowallar bölünip bilýär, ýöne esasy her dogry jogap üçin 30 utuk gazanyp bilýäňiz. Bir minudam pikirlenmäge wagtymyz bolýar. Taýynmy siz? Taýyn bolsaňyz biziň ilkinji tapgyrymyza ünsüňizi çekesim gelýär. Ilkinji tapgyrymyzda elbetde birnäçe harplar berlen. Şu harplary elbetde degişli ýerlerine goýmaly we harplaryň içinden sözi emele getirip, şäheriň adyny tapmagy başarmaly. Ýagny ýurdumyzyň şäherleriniň atlary. Birini bilseňiz on utuk, ikisini bilseňiz 20, üçüsini bilseňiz bolsa adaty ýagdaýda 30 utuk bolýar. Düşnüklidir diýip umyt edýäs we başdan wagtyňyz başlady. Onda hormatly bäsdeşler galamlaryňyzy goýmagy haýyş edýän hormat bilen. Geliň indem şu pursatda jogaplarymyzy alyp başlalyň. Ilkinji nobatda Wepa sizden başlaýalyň onda. Jogaby Türkmenabat birinjisi, ikinjisi hem Daşoguz, üçünjisi Gökdepe. Ýa şeýle kararlara geldiňiz. Kabul edýän. Enejan baş üstüne. Türkmenabat, Gökdepe, Daşoguz. Türkmenabat, Gökdepe, Daşoguz diýýäňiz sizem. Kabul edýäs. Tawus mümkin bolsa. Birinji Türkmenabat, ikinji Daşoguz, üçünji Gökdepe. Kabul edýän. Ýagny üç bäsdeşimiziň hem jogaplary bu ýerde deň gelýär, dogry dälmi? Dogrusy sowal elbetde aňsadam bolup bilerdi. Üstünlik arzuw edýän, gutlaýan ähliňiz 30 utuga birbada mynasyp bolýaňyz. Şeýle depginler bilen mähribanlar bizem elbetde ikinji sowalymyza tarap ýola düşýäs. Baş üstüne ikinji sowalymyz. Sowal şeýle, aşakdaky sözleriň haýsysy artykmaç? Ýagny aşakda size sözler berlen, şolardan. Sanap bereýin, ine görşüňiz ýaly, Berlin, Rim, Stambul, Seul we Kair. Bellemegi haýyş edýän, ýene bir gezek gaýtalaýan. Şu aşakdaky sözleriň içinden biri artykmaç. Oňam näme sebäpdendigini düşünseňiz, ýagny düşündirseňiz, 30 utuk siziňki. Berlin, Rim, Stambul, Seul we Kair. Näme sebäpden beýle we näme üçin haýsysy artykmaç? Bir minut pikirlenip bilýäňiz baş üstüne. Elbetde, köp sag boluň. Wagtymyz tamam boldy şu pursatda. Geliň jogaplary alyp başlalyň. Enejan, gezek sizde bu gezek. Başlaň. Meň jogabym Kair. Kair. Bolýar. Nämedendigini, ýagny näme sebäpdendigini häzir gaýtawul soraryn. Başlaň, Tawus mol. Meňki Rim. Rim. Rim diýýän. Hmm. Rim. Kabul edýän. Ýene dolanyp gelerin. Wepa? Seul. Seul diýýän. Ýagny jogaplar-a bölünýär bu ýerde. Geliň indi düşündirilişden başlalyň. Wepa, näme sebäpden beýle? Näme üçin ol artykmaç? Hmm, meň pikirimçe şu Seul men artykmaç diýip şu taýda hasap edýär. Şu sanawda artykmaç. Şu sanawda o artykmaç. Kabul edýän siziň jogabyňyz. Enejan, näme sebäpden beýle boldy? Meň pikirimçe-de şo Kair. Belli bir düşündirilişi ýok sizde-de. E, men şony Göwnüňize şu Göwnümize laýyk dogry geldi. gördüm, ha. Kabul edýän. Sag bolsun mugallym. Men Rim diýip hasap edýän, sebäbi Rim gadymy döwletler, gadymy ýurtlarda biri bolup durýar. Berlin bu Germaniýanyň paýtagty bolup durýar, Seul Koreýanyň paýtagty bolup durýar, a Stambul bolsa Türkiýäniň paýtagty bolup durýar. Ýöne Koreýa, we Kair niräňkidigini ýadyma düşenok, şonuň üçin Rim artykmaç hasap edýän. Diýmek onda jogabyňyz Rim. Hawa. Rim näme üçin artykmaç ýerde? Rim ol Ýagny paýtagt däl-de döwlet diýýär. Hawa döwlet ýöne ozalky döwürlerde bolup geçen häzirki döwürde hmm. ýok. Kabul edýän. Kabul edýän. Bir pikir dogrusy. Bir pikir, bir gözýetim bolan. Ýöne indi giňişleýin düşündirilişine gireli. Tomaşaçylarymyzyň hem iň gyzykly gowy görýän ýerleri. Serediň. Bu ýerde hakykatdan hem dünýä döwletleriniň paýtagty atlary berlen. Şonuň ýekejesiniň ady paýtagt däl. Ýagny bir ýurduň paýtagty däl. Üstünde durup geçýäris. Başyndan başlaýaly, dogrumy? Berlin. Häzirki wagtda Germaniýa Federatiw Respublikasynyň paýtagty. Berlin şäheri, taryhy şäher. We Rim, Italiýanyň paýtagty. Rim Italiýa döwletiniň paýtagty. Hakykatdan boldy ol Rim imperiýasy, wagtynda imperiýa boldy, beýik döwlet. Ýöne häzirki wagtda-da şol Rim, ýagny Italiýanyň çäklerinde galdy we şäher. Oň içinde-de bir döwlet bar, Watikan, olam Rimiň içinde-de bir döwlet bar. Indi, mundan soňra Seula geçeli. Seul, elbetde, Günorta Koreýa döwletiniň paýtagty, dogry jogap berýäňiz, gaty owadan şäher. We Kair, Müsüriň paýtagty. Giza, ýagny piramidalar diýilýär-ä, şo Kaire barmaly, şo piramidalary görmek üçin. Stambula gelsek, bu ýerde Stambul artykmaçdy, mähriban adamlar. Näme sebäpdendiginem düşündireýin. Ankara. Ankara şäheri häzirki wagtda Türkiýe Respublikasynyň paýtagty. Ine-de biziň dogry jogabymyz. Esasy täze maglumat öwrendik biziň üçin gyzykly boldy. Üstünlik arzuw edýän indi üçünji sowala geçýäs. Sowal şeýle. Bu ýagny logiki tapgyrymyzyň üçünji sowalyny biz bu möwsümde bilşimiz ýaly atalarymyzdan, babalarymyzdan galan meşhur nakyllarymyz, atalar sözümiz esasanam Hormatly Gahryman Arkadagymyzyň jöwher paýhasyndan syzylyp çykan, ýagny halkymyza peşgeş bolan Paýhas çeşmesi kitabyndan ýörite alnan nakyllardyr atalar sözleriniň ýerini dolmak. Häzir şu ýerde bir atalar sözi ýa-da bir nakyly siz görersiňiz, ýöne käbir sözi, ýagny bir sözi içinden galdyrylan. Elbetde, käbir sözleri bolýar we şo ýagdaýda siz köp nokadyň ýerini dolmaly bolýaňyz şo pursatda. Düşündirip bildimmi? Üstünlik hemraňyz bolsun. Onda näme? Sowalymyz şeýle. Adam bir ýaşar, sylaýşyňyz ýaly köp nokat we iki diýýär. Adam bir ýaşar, ýene bir zat iki ýaşar diýlen manyda gelýär. Indi şol köp nokadyň ýerini siz dolmaly bolýaňyz. Bir minut pikirlenmek üçin başlady baş üstüne. Başyna galamlary ýene goýmagy haýyş edýän. Tawus mugallym sizden alalyň jogaby. Meň pikirimçe adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar. Şeý diýip pikir edýän. Kabul. Wepa? Goldaýan. Adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar diýip. Ylalaşýan elbetde. Enejan? Menem Tawus mugallyma goşulýan. Edil şolar ýaly adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar. Adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar diýip jogap berýär. Kabul edýän bäsdeşler tüweleme ýene bir ýola gutlap bilerin. Siziň ähliňiz 30 utuk bilen hakykatdan hem anyk dogry jogap bermegi başardyňyz. Adam bir ýaşar, edebi iki ýaşar. Berekella. Elbetde, üstünlik arzuw edýän mähriban adamlar, hormatly watandaşlar, elbetde sizem gyzyşansyňyz, sizem girensiňiz. Bir doly mümkinçilikde öz beýniňiziň mümkinçiliklerinden peýdalanýansyňyz diýip umyt edýäs mähribanlar. Şu sebäpden tapgyrymyza geçmäkäk, size elbetde hälki söz beren bäş sowalymyzyň ikinjisini berýäs. Baş üstüne bilen adam elbetde nol bäş 35 belgisine ýazyp biler, turkmentv nokat com nokat tm web saýtyndan hem yzarlap biler. Sowal şeýle. Dünýe ýüzüniň iň belent nokady näçe metr? Gaýtalaýan, dünýe ýüzünde iň belent nokat bar bilşimiz ýaly dag gerşi, şonuň belentligi näçe metr? Başsyna nol bäş 35 belgisi size garaşýar, pursady elden bermäň. Bizem onda ikinji elbetde tapgyrymyza siziň bilen ýola düşýäs. Başsyna. Mähriban watandaşlar, hormatly bäsdeşler, gadyrdan hünärmenler, indi ikinji tapgyrymyz bilen dowam edýäs. Ikinji tapgyrymyz adaty bolşy ýaly test. Jemi on sany sowal, on sany jogap. Dogry jogap üçin hem on utuk gazanyp bilýäňiz. Içinde dört sany jogaplary bar, şolardan elbetde biri dogry, üçüsi nädogry. Özüňiz saýlaw edýäňiz. On sekundyň dowamynda-da ýetişmek bolýar. Taýyn bolsaňyz üstünlik hemra bolsun. Özüňize bellik etseňiz, şol bellik boýunça biz dowam ederis. Bolýamy? Başdan onda birlaý jogaplary, ýagny sowallaryň ählisini jogaplap çykýas, soňra jogaplarymyzy alyp başlarys. Üstünlik hemraňyz bolsun, ilkinji sowalymyz şeýle mähribanlar. Ýuwaş gelin kinofilminde Selbiniň keşbini ýerine ýetiren kim? A jogap, Antonina Rüstemowa, B jogap, Žanna Smilýanskaýa, C jogap, Tatýana Moskalenko we D jogap, Elwira Kulyýewa. Haýsy jogap bolsa şony dogry bellik edip gidip bilersiňiz öz ýanyňyzdan. Gönümel size ýeňil bolar ýaly. Soň aýratynlykda jogaplary sorap alaryn. Indiki sowal. Dünýäniň iň çuň köli nirede, haýsy döwletde ýerleşýär? A jogap Ýaponiýa, B jogap Amerikanyň Birleşen Ştatlary, C jogap Müsür we D jogap Russiýa Federasiýasy. Dörtden biri dogry. Üçünji sowal. Geografiýa ylmynyň atasy kim? A jogap Galileo Galileý, B jogap Antuan Luaziýe, C jogap Eratosfen we D jogap Aristotel. Dördünji sowal. Gün ulgamynyň iň sowuk planetasy haýsy planeta? A jogap Uran, B jogap Wenera, C jogap Ýer we D jogap Saturn. Bäşinji sowal. Bathyz goraghanasy ýurdumyzyň haýsy welaýatynda ýerleşýär? A jogap Balkan, B jogap Ahal, C jogap Mary we D jogap Lebap. Altynjy sowal. Tutýan meýdany boýunça Günorta Amerikanyň iň uly döwleti, ýagny iň uly çäkli döwleti nire? A jogap Argentina, B jogap Amerikanyň Birleşen Ştatlary, C jogap Braziliýa we D jogap Kolumbiýa. Ýedinji sowal. Dmitriý Iwanowiç Mendeleýewiň periodik tablisasyndaky selen, Se bilen belgilenýän element, öz adyny nämäniň hormatyna alypdyr, ýagny selen? Sekizinji sowal. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Beki Seýtäkow haýsy obada dünýä inýär? Haýsy obada doglan? A jogap, Durun, B jogap, Lamma, C jogap, Garagan we D jogap, Bedirkent. Dokuzynjy sowal. Haýsy matematik alym ilkinji gezek ýönekeý sanlaryň gutarnyksyzdygy hakyndaky teoremany subut etdi? A jogap, Pifagor, B jogap, Ýewklid, C jogap, Gess we D jogap, Arhimed. Onunjy we ahyrky sowalymyz bolsa, ornitologiýa ylmy nämäni öwrenýär? Biologiýanyň bir esasy ugurlaryndan biri bolmak bilen ornitologiýa, ornitos. Ýagny, mör-möjeklerimi, balyklarymy, guşlarymy ýa-da süýrenjilerimi? Ornitologiýa üns bermegi haýyş edýän. Mähribanlar, geliň indi bolsa jogaplamyzy alyp başlalyň. Ýagny haýsy jogaplaryň dogry, haýsylaryň nädogrudygyny az salymdan belli bolar. Bizden daşlaşmaň sizem mähribanlar. Mähriban watandaşlar, eziz adamlar, hormatly hünärmenlerimiz, bäsdeşlerimiz! Biz elbetde bäsdeşlerimiziň jogaplaryny alyp başlamakak, size ýene bir sowaly dykgatyňyza ýetiresimiz gelýär. Häli belleýşimiz ýaly, mähribanlar, siziň üçin beriljek ýörite sowal şeýle bolar. Dünýe ýüzünde iň beýik şaglawugyň ady näme? Iň beýikden akýan şaglawuk nähili atlandyrylýar? Bize mähribanlar algoritm boýunça dogry düşünmegiňizi haýyş edip şuny ýatladýas, elbetde dogry jogabyň diňe özi gerek. Meselem, haýsy bolsa, ýagny haýsy şaglawugyň ady bolsa diňe şonuň ady gerek. Onuň haýsy etrapda, haýsy döwletde ýerleşýänligi ýa metri, ýene bir zat, ol wajyplyk ýok. Şo sebäpden hem siziň jogaplaryňyzyň dogry bolup, özüňiziň ýeňiji bolmagyňyz üçin soralýan sowalyň gönümel özüni ugratmagy, ýagny öz jogabyny ugratmagy ýatladýas. Başdan nol bäş 35 belgisine girip dowam edip bilersiňiz. Elbetde, Türkmen TV nokat com nokat tm-den hem öz, elbetde, sowalyňyza iberen jogabyňyzy görüp tanşyp bilersiňiz yzygiderligini. Indi bolsa sizden jogaplary alyp başlalyň, hormatly bäsdeşlerimiz. Indi, jemi bu ýerde bize on sowal berildi we şolaryň jogaplaryny hem sizden almaga biz taýyn. Baş üstüne başlalyň. Wepa, ilkinji sowal şeýledi, Ýuwaş gelin kinofilminde Selbiniň keşbini kim ýerine ýetirýär diýdik. Nähili jogapladyňyz? A, Alty. A jogap. Antonina Rustemowa diýdik. Kabul edýän. Enejan? Men D jogaby belledim. Elwira. Elwira Kulyýewa diýdik. Hawa. Kabul edýän. Siz elbetde Tawus? Menem A jogaby belledim. A jogaby bellediňiz. Ylalaşýan, ýöne gynansakda birinji elbetde sowalymyza biziň dogry jogap tapmadyk, sebäbi häzirki wagtda biziň dogry jogabymyz bolsa Tatýana Moskalenko bolup durýar. Bil ýadymyza düşýär Selbiniň keşbi, ýuwaş gelinde gelniň keşbini ýerine ýetiren zenan hakykatdanam biziň elbetde söýgüli kinofilmimiziň biri bolup durýar. Dowam edýäs, zyýany ýok esasy maglumat öwrenmek. Ikinji sowal. Munda diýdik dünýäniň iň çuň köli haýsy döwletde ýerleşýär? Enejan? Men B jogap diýip belledim. Amerikanyň Birleşen Ştatlary. Kabul edýän. Tawus mol? Men Ýaponiýa diýip belledim. Ýaponiýa diýýän. Wepa? Men D. D jogap. Ýagny Russiýa Federasiýasynda diýýän. Gutlap bilerin Wepa tüweleme. Russiýa Federasiýasynda ady Baýkal köli. Eşidýäs, arassa suwly köl we iň çuň köl hem elbetde Russiýanyň çäginde ýerleşýän Baýkal köli. Dowam edýäs. Geografiýa ylmynyň atasy kim? Tawus mol? Men Galilei diýip belledim. Galileo Galilei diýýän. Kabul. Wepa? Men şol D jogap bolýar. Dördünji. Aristotel diýýän. Aristotel. Kabul edýän. Siziňki? Menem D jogap belledim. Aristotel diýýän. Ýagny geografiýa ylmynda hakykatdan hem olar hem uly üstünlikleri görkezen adamlar. E, fizika ýykgyn eden ýagdaýynda-da ýöne barybir bu ýerde Eratosfen geografiýa ylmynyň atasy bolupdyr. Ilkinji eden hereketleri bilen elbetde dünýä kartasynyň ilkinji nusgalaryny döredýär. Umuman eden işi gaty kän. Şonuň üçin hem gutlap bilemzok gynansakda bu ýagdaýda dowam edýäs. Üçünji sowaldan geçdik. Dördünji sowal şeýle. Gün ulgamynyň iň sowuk planetasy haýsy diýdik? Wepa? Men üçünji jogabyny aldym. Ýer diýen. Ç jogap. Ýer şar iň sowuk planeta diýen. Kabul edýän. Indi e, başdan Enejan. Men A jogap belledim. Uran diýen. Kabul edýän. Tawus molim. Men näme? Wenerany belledim. Wenera diýen. Hmm. Kabul edýän. Wenera, Merkuriý güne ýakynlykda ýerleşenlikleri sebäpli gyzgyn döwletler hasaplanýar. Ýer şar elbetde biziň ene ýerimiz däl gynansakda sowuk planeta bolup bilmeýär ýagny adam dünýäniň iň sowuk planetasynda adama hiç hili janyny saklamaga ýagny ýaşaýyş şertleri düýbünden ýok. Ol düýbünden ýaşaýşa ýaramly däl. Şo sebäpden hem uran A jogap gutlap bilýäs Enejan tüweleme hasabyňyz açyk elbetde uran planetasynda iň sowuk hakykatdan hem görkezijiler hasaba alnan. Dowam edýäs indiki sowal bilen. Olam şeýle. Bathyz goraghanasy ýurdumyzyň haýsy welaýatynyň çäklerinde ýerleşýär diýdik. Enejan? Men B jogap belledim. B jogap. Kabul edýän. Tawus mugallym? Men Lebap welaýaty diýdim. Lebap welaýaty diýýän. Kabul edýän. Balkan welaýaty. Balkan welaýaty. Kabul edýän. Sizem Ahal welaýaty diýdiňiz. B jogap dogry däl. Bu ýerde dogry jogapdan galan ähli jogaplary sanadyk. Emma Mary welaýatynyň çäklerinde ýerleşýär. Bathyz, Garabil belentlikleri bar. Şo ýerde-de Ilkinjileriň hatarynda açylan ajaýyp goraghana Bathyz goraghanasy hakykatdan hem Mary welaýatynyň çäginde ýerleşýär. Ýurdumyzyň çäklerinde üýtgeşik fauna bolan gulallary görüp bilýäris. Elbetde, şolar goralyp saklanýan goraghanasy. Dowam edýäris elbetde esasy maglumat. Indi şu derejeler, şu ýagdaýlar bilen altynjy sowala geçýäris. Tutýan meýdany boýunça Günorta Amerika yklymynyň iň uly döwleti haýsy döwlet? Wepa? Üçünjisi. Ýagny Ç jogap Braziliýa. Tawus mugallym? Argentina. Kabul edýän. Enejan jogabyňyz? Menem Argentina diýýän. Argentina A jogap. Kabul edýän elbetde. Hakykatdan hem bu döwletler Günorta Amerika yklymynda ýerleşýän döwletler. Hakykatdanam çäkleri boýunça-da uly döwletler. Ýöne Braziliýa. Gutlap bilýäs Wepa, hakykatdanam Günorta Amerikanyň iň uly döwleti bolup durýar. Günorta Amerikada ýerleşýän döwletleriň sanawynda. Dowam edýäs, elbetde gutlap bilýäs we ýedinji sowala geçýäs şu pursatda. Ýedinji sowalda Dmitriý Iwanowiç Mendeleýewiň periodiki tablisasynda selen diýip atlandyrylýan element nämäniň esasynda bir nämäniň hormatyna niýetlenip dakylypdyr şol at? Wepa? Meň pikirimçe şu alymlar üçin Selen, ýagny Selen diýip biriniň ady bolupdyr, şonuň üçin hem dakyldy. Jaýdar jogap, dogry kabul edýän. Enejan? Menem şony belledim, D jogap. Kabul edýän. Alymyň hormatyna dakylypdyr, kabul edýän. Tawus mugallym? Menem şulara goşulýan. Ýagny sizem alymyň hormatyna diýdiňiz. Men jaýdar jogap diýdigim, dogry jogap diýdigim däl, dogrusy. Hakykatdan bolup biläýjek jogap diýen. Siz pikiriňizi üýtgetdiňizmi ýa belli bir derejede başda bellikde umuman ylalaşsaňyzam gynansak-da dogry jogap däl. Alymyň hormatyna däl-de, aýyň hormatyna. Ýagny gadym latyn dilinden terjime edilende selen, aý diýen manyny berýär we hakykatdan hem aýyň hormatyna dakylan elementiň ady bolup durýar. Zyýany ýok, täze maglumat öwrendik, sekizinji sowala tarap ýola düşýäs, o ýerde şeýle. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Beki Seýtäkow haýsy obada dünýä inipdir? Gowy sowal, dogrumy? Enejan? Men D jogaby belledim. Kabul edýän, ýagny Bedirkent diýýän. Bedirkent. Ylalaşýan. Tawus mugallym? Menem şo Bedirkendi belledim. Bedirkent diýýän, ylalaşýan. Wepa? Menem ylalaşýan, Bedirkent. Bedirkent diýýän. Kabul edýän elbetde. Bu sowala dogry jogap bermegi başarýaňyz ähliňiz bir bada gutlaýan tüweleme çünki bilşimiz ýaly Türkmenistanyň halk ýazyjysy meşhur ýazyjymyz Beki Seýtäkow Bedirkent obasynda dünýä inýär Daşoguz welaýatynyň çäklerinde we elbetde şol Bedirkent obasy hakynda-da bolup geçen wakalar hakynda-da ajaýyp romany bar. We dokuzynjy sowala geçýäs. Dokuzynjy sowalymyzda haýsy matematik alym ilkinji gezek ýönekeý sanlaryň gutarnyksyzdygy hakyndaky teoremany subut etmegi başardy diýýär. Indi şu ýagdaýda biz nähili görnüşde jogap berýäs? Wepa? Men şu jogabym bilen A jogaby aldym. Pifagor diýýär. Pifagor. Kabul edýän. Siz Enejan? Menem B jogaby belledim. Ewklid diýýär. Kabul edýän. Men Arhimed diýip belledim. Arhimed diýip bellediňiz. Biz bu pursatda ýene e, bäsdeşimiziň birini Enejany gutlap bilýäris. Hakykatdan Ewklidiň döreden e, şeýleräk teoremasy şony subut etmegem başarýar. Ýagny Ýewklid dogry jogabymyz bolup durýar. Bu ýerde gutlaýas, höwürkän bolsun. Onunjy we ahyrky sowalymyzam şundan ybarat. Ornitologiýa ylmy nämäni öwrenýär diýdik. Tawus mugallym? Guşlary. Guşlar diýýäňiz, kabul edýän. Siz? Menem ylalaşýan. Guşlar diýýän, kabul edýän. Menem guşlar diýdim. Guşlar diýýän. Ornitos, ýagny guş diýen jogap gelýär we hakykatdan hem şeýle jogabymyz dogry. Guşlary öwrenýän ylym. Berekella diýip bilýän şu pursatda. Mör-möjekleriň aýratyn ylym öwrenýär. Meselem, balyklary ihtiologiýa öwrenýär. Bu ýerde gerpentologiýa süýrenjileri öwrenýär, eger ýadymdan çykmadyk bolsa hakykatdan hem. We şeýle yzygiderlikler bilen bolsa siz üstünlik bilen ähli on sowalymyza şeýleräk görnüşde jogap berýäňiz. Geliň indi kim näçeräk utuk gazandy, ählimiz şonuň üstünde bir durup geçeliň mähribanlar. Bizden daşlaşmaň, az salymdan siziň bilen didarlaşýas. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, jemi ine biziň testlamyza alty sany sowalymyza bilelikde dogry jogap berip, ýagny hersi 60 utuga mynasyp bolýar, Wepa, Enejan, edil şonuň ýaly Tawus bolsa 40 utuga mynasyp bolup, biziň dört sowalymyza dogry jogap berdiler. Bäsdeşlerimiz bolsa şeýleräk yzygiderlik boýunça öňem elbetde hersinde 30 utuk bardy we şolaryň jemi bilen, ýagny ähli utuklaryny jemläp dowam edýärler. Geliň indi bolsa biziň üçünji tapgyrymyza geçeliň. Üçünji tapgyrymyz biziň üçin, siziň üçin täzeçillik we siziň göwnüňizden turjak tapgyr bolarmyka diýip pikir edýäs. Bilşimiz ýaly, halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň başda durmagynda Türkmenistan Watanymyzyň içeri we daşary syýasatyna laýyklykda halkara abraýy günsaýyn ösýär, gülleýär, gül açýar. We elbetde biziň ähli dünýe döwletleri bilen, esasanam Birleşen Milletler Guramasy ýaly iri halkara guramalar bilen oňyn gatnaşyklarymyz, özara bähbitli hyzmatdaşlyklarymyz bar. We şol ähli alnyp barylýan işleri ugur edip, esasan hem 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmegi mynasybetli biz üçünji tapgyrymyzda dünýe döwletleriniň baýdaklaryna aýratyn üns çekmegi makul bildik. Häzir siziň ähliňize aýratynlykda üç sany baýdak görkeziler we her kimiň öz jogaby özüne laýyk bolýar we şol jogaba, ýagny şol sowala dogry jogap beren ýagdaýyňyzda haýsy döwlete degişliligini tanasaňyz, 30 utuk gazanyp bilýäňiz. 30 sekunt pikirlenmäge wagtyňyz bolar we 30 utuk gazanyp bilýäňiz. Üstünlik hemraňyz bolsun! Wepa taýyn bolsaňyz ilkinji nobatda sizden başlaýas. Başyna ekrana ünsüňizi çekmek isleýän we synlap bilersiňiz. 30 sekunt başlady. Wepa synladyk elbetde tanyş baýdakdyr diýip umyt edýän. Nähili pikir edýäňiz? Tanyş baýdak meň jogabym Gazagystan. Gazagystan Respublikasy ýaly. Anyk. Gazagystan Respublikasy. Şeý diýýäňiz, ha? Kabul edýän. We elbetde bu ýerde çylşyrymly zadam ýok, hakykatynda Wepa gutlap biler sizi goňşy döwletimiz bolan, biziň dost dogan döwletimiz bolan Gazagystan Respublikasynyň baýdagy şeýleräk görnüşde gelýär. 30 utuk bilen gutlap bilýän, üstünlik hemraňyz bolsun. Sag boluň. Enejan nobat sizde, siz taýynmy? Hawa. Taýyn bolsaňyz onda baş üstüne siziň paýyňyzdan çykan baýdak ine şu bolup durýar. Meň jogabym taýyn. Gyrgyzystan Respublikasy. Gyrgyzystan Respublikasy. Hawa. Ýani jogabyňyzy gönümel bermegi başarýaňyz. Şu pursatda we gutlap bileris gönümel ýagdaýda. Hakykatdan hem 30 gazanýaňyz. Bu hem biziň goňşy, dost, dogan döwletimiz bolan Gyrgyzystan Respublikasy bolup durýar. Dowam edýäs indi ahyrky pursat elbetde siziň paýyňyza düşdi. Baş üstüne tawut ekranlarymyza üns beriň. Meňki Täjigistan Respublikasy. Täjigistan Respublikasy ýaly. Ýani sizem bu wagt saklamazdan gönümel jogap berýäňiz. Hakykatdan hem elbetde siziň bu synlan baýdagyňyz Täjigistan Respublikasynyň baýdagy bolup durýar. Gutlap bilýäs hakykatdan hem 30 utugyňyz bilen üstünlik hemraňyz bolsun. Ine elbetde biz ählimiz synlaýşymyz ýaly bäsdeşlerimiz tüweleme ähli görkezilen baýdaklaryň hötdesinden geldiler. Bu tapgyr siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt edýäs. Indi bolsa Nobat indiki tapgyrymyzda, Sizden gelen sowallar diýip atlandyrylýan tapgyrda, mähribanlar, ýöne oňa geçmäkäk, siziň üçin taýýarlan bäş sowalymyzyň dördünjisini dykgatyňyza ýetirýäris. Pursady elden bermäň, tizden-tiz ýollamaga çalşyň. Ine, mähriban adamlar, elbetde, sowalymyz bolsa şeýle. Dünýe ýüzünde iň kiçi çäkli döwlet haýsy döwlet bolup durýar? Gaýtalaýan, dünýe ýüzünde iň kiçi döwlet, ýagny iň kiçi döwletiň ady näme? Haýsy döwlet iň kiçi döwlet bolup durýar? Diňe döwletiň ady gerek mähribanlar. We şol elbetde jogaby ýollan bäsdeşlerimiz eýýäm biziň ýeňjilerimiz bolup bilýärler we eýýäm öz jogaplaryny belki turkmentv nokat gov nokat tm web saýtyndan görüp yzarlap bilýändirler. Baş üstüne biz bolsa indiki tapgyra tarap ýola düşýäs. Mähriban watandaşlar, eziz bäsdeşler, gelip ýetdik ahyrky ýagny dördünji tapgyrymyza. Bu ýerde bir çylşyrymly ýagdaýlar bar, şony elbetde belläp geçmeli. Ilkinji nobatda näme sowalyň çykjagy bijäňizden belli däl. Sowaly siz isle saýlabam bilýäňiz, saýlamanam bilýäňiz. O şertimizem galýar adaty bolşy ýaly. Kömek mümkinçiligem bu tapgyrymyzda bar, ujundan ontuk aýryp galmak maksady bilen kömek edip ýaňzydyp bileris. Ondan daşgary diňe bäsdeşleriň atlaryny, ýagny sowal ýollan hormatly tomaşaçylarymyzyň atlaryny siz häzir ekranlarda synlarsyňyz. Ondan soňra göwnüňize görä diýeýin, şeýleräk bir töwekgelçilik bilen saýlaw edýäňiz, saýlaýan ýagdaýyňyzda. Çykan sowala dogry jogap berseňiz 30 utuk gazanýaňyz, çykan sowala nädogry jogap berseňiz ýa jogap berip bilmeseňiz 30 utuk ýitirýäňiz, öňki bar bolan utuklaryň ujunda. Şu saýlawam elbetde biziň iň köp utukly bäsdeşimiz ýerine ýetirmeli. 120 we 120 utuk bilen dowam edýäňiz. Tawus siz 100 utuk bilen dowam edýäňiz. Şu sebäpden Wepa enejan size pursady goýýan nobaty. Bäsdeşligiň atlaryny aýdyp bereýin ilkinji nobatda. Rämberdi Nurberdiýew, Perene Aşyrowa we Atamyrat Garaýew bolup durýar. Indi saýlaw elbetde sizden. Men birinji saýlaýan. Başsyna Wepa enejan garşy bolmaýan bolsaňyz. Saýlawy siz şu bäsdeşler arasyndan edip bilýäňiz eger saýlajak diýen ýagdaýyňyzda. Rämberdi Nurberdiýew, Perene Aşyrowa we Atamyrat Garaýew sowal ýolladylar. Saýlaw edýäsmi Wepa? Saýlawdan. Hawa saýlaw edýär. Kimiň sowaly? Şo birinji. Rämberdi Nurberdiýewiň sowaly. Anykmy? Baş üstüne. Rämberdi Nurberdiýewiň bize iberen sowaly bolsa, hormatly mähriban adamlar, ilkinji nobatda biz Rämberdi Nurberdiýewiň özüne köp sagbolsunlarymyzy beýan edýäs, sowal iberip biz bilen ýakyn aragatnaşykda saklaýanlygy üçin we ol Daşoguz welaýatynyň Akdepe etrabynyň ýaşaýjysy bolup durýar. Iberen sowaly şeýle. Lyžada typmak atly sportuň gyzykly bir görnüşi bar bilşimiz ýaly. Gabat gelensiňiz-ä dogry däl? Oňa birnäçe sport bilen baglanyşdyrýarlar, biatlonam diýýärler, ýa umuman lyžada typmagyň öz aýratyn düzgünleri bar. Indi, gysgaça şu lyžada typmak sportunyň watany haýsy ýurt hasaplanylýar? Ilkinji gezek nirede döräp, nirede şol bäsleşik geçirilipdir we watany diýip hasaplanylýan ýurt haýsy? Jogap berseň bolýar. Baş üstüne. Meň pikirimçe Russiýa Federasiýasy Soçi diýip pikir. Russiýa Federasiýasy diýýäňiz. Anykmy? Eger-de kömek mümkinçilikden peýdalanjak diýseňiz peýdalanybam bilýäňiz ýa bolmasa pikirlenibem jogap berip bilýäňiz ýa jogabyňyzda galybam bilýäňiz. Jogabymda galýan. Baş üstüne. Wepa, jogabyňyzy kabul etdik. Ýagny lyžada typmak sportunyň dörän ýeri we watan diýip hasaplanylýan ýer jogabyňyza laýyklykda Russiýa Federasiýasy esasanam Soçi şäheri diýýäňiz. Soçi şäheri hakykatdan dynç alyş üçin we lyžada typmak üçin örän amatly ýer häzirki wagtda. Köp sanly jahankeşdeleri, syýahatçylyklary ýa sport söýüjileri özüne çekip jemläp bilýän ýer. Gynansak-da ýöne watany däl lyžada typmak sportunyň. Däl gynansak-da. Onda elbetde jogaby siziň bilen paýlaşýas. Norwegiýa. Norwegiýa döwleti lyžada typmak sportunyň hem dörän ýeri, hem-de elbetde hakykatdanam şol ýer dünýe ýüzünde lyžada typmak sportunyň watany diýlip hasaplanylýar. Zyýany ýok elbetde, 120 utugyňyzdan 90 utuk bilen galdyňyz şu pursat, 90 utuk bilen bäsleşigi tamamlaýaňyz. Enejan, nobat sizde. Men şul utuklarym bilen kanagatlanýan. Diýmek şul tuňňuzda galýaňyz, şeýlemi? 120 tuk bilen bäsleşigimizi tamamlaýaňyz onda enejan. Köp sag boluň. Indi oýnumyzyň, bäsleşigimiziň ykbalyny Tawus mugallym diňe siz çözüp bilýäňiz. 100 utuk dur. Mümkinçilik bar. Dogry jogap berseňiz-ä 130. Saýlaw edýäsmi, edemzokmy? Hä, bermedik ýagdaýymda-da utugym gidenok, hä? Utugyňyz gidýär elbetde. Ýöne özüňiz hiç zat ýitireňzok. Hiç zat ýitiremok. Men şu utuklam bilen galybereýin-de. Galýaňyzmy? 100 utuk bilen. Jem onda sizem 100 utuk bilen bäsleşigi tamamlaýaňyz. Kabul edýäs sag bolsun mugallym. Köp sag boluň elbetde üstünlik arzuw edýäs mundan beýlägem size Enejan size elbetde Wepa size. Indi bolsa eziz adamlar hormatly watandaşlar gadyrdan tomaşaçylar bu günki gepleşigimizde şeýle çekeleşikli geçen pursatlar bilen bäsleşigimiziň ýagny möwsümimiziň ilkinji bäsleşiginiň ilkinji sanynyň ýeňijisi 120 utuk bilen Enejan Hojageldiýewa bolmagy başarýar. Enejan gutlaýas gazanan üstünligiňiz ýeňşiňiz bilen. Mundan beýläkki bäsleşiklerimizde umuman durmuşda üstünlikler arzuw edýäs. Tawus mugallym size hem geleniňiz gatnaşanyňyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Üstünlik hemraňyz bolsun. Wepa siziň hem elbetde üstünlik hemraňyz bolsun. Geleniňiz üçin köp sag boluň. Mundan beýläkde toýly günlerde görşeliň. Onda näme eziz adamlar gadyrdan watandaşlar bizem şeýle ajaýyp we gyzgalaňly pursatlar bilen bäsleşigimizde ýeňijimizi tapdyk we elbetde indi bolsa olara sowgatlaryny dabaraly ýagdaýda gowşurmak isleýäs. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimize sag bolsun aýtýaryn. Şu pursatdan peýdalanyp, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik, il bähbitli, ýurt ähmiýetli alyp barýan tutumly işleriniň rowaçlyklara beslenmegini arzuw edýärin. Şu pursatdan peýdalanyp, döredip berýän mümkinçilikleri üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýdýaryn. Mähriban watandaşlar, eziz adamlar, ine-de siziň dykgatyňyza ýetirmek islän gyzykly pursatlarymyz şulardan ybarat. Elbetde, gepleşigimiziň ahyrynda häli belläp geçen bäş sowalymyzyň ahyrkysyny, ýagny bäşinjisini bermegi meýilleşdirýäs. Ony bolsa elmydama siz nol bäş 35 gysga belgimize ýollap bilersiňiz we elbetde öz jogabyňyz bilen belleýşim ýaly Turkmen TV nokat gov nokat tm web saýtyna tanşyp bilersiňiz girip mähribanlar. Onda näme? Ahyrky sowalymyz şeýle. Dünýe ýüzünde Ýagny tutýan meýdany boýunça iň uly döwlet haýsy döwlet? Gaýtalaýan, dünýe ýüzünde tutýan meýdany boýunça ýagny iň uly döwlet haýsy döwlet bolup durýar? Baş üstüne öz jogabyňyzy gönden-göni nol bäş 35 belgimize sms arkaly ýollap bilersiňiz. Biz bolsa sizden geljek sms-lere garaşýas. Ýaňam belleýşim ýaly islendik wagt öz jogaplaryňyzy, netijäňizi, kimiň näçinji orundadygyny we edil şu pursatda kimiň Ýeňijidigini bolsa eýýäm siz nol bäş 35 belgä ugradan SMS-iňize laýyklykda turkmentv.go.tm web saýtyna girip doly ýagdaýda öwrenip hem görüp bilersiňiz. Gepleşigimiziň ahyrynda, mähriban adamlar, şeýle döredip berilýän ajaýyp şertler we mümkinçilikler üçin halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlarymyzy belläp, janlarynyň sag, Başlarynyň dik, tutýan her bir tutumly işleriniň elmydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Ýeneki günlerde Zehin bäsleşigi atly gepleşigimizde didarlaşýançak mähribanlar, hoş sag boluň! Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Mert çykar myhmana güler ýüz bile, Namart özün gizlär, myhman ýoluksa. Sowuk çeşme suwuň içer, Süri-süri malyň seniň. Magtymguly söwer ýaryň, Syýa zülpi tar gerekdir. Syýa gaşa çalyp sürme, Apatdyr gara gözleriň. Durnagöz mesgenin umman eýlediň. Kindige bagş eýläp, ýeriň ýagşysyn. Eşt adam, dogan ilden gaýry mähriban ýurt bolmaz. Magtymguly at tutulsa, ozal dessan ýazan geler. Ylym-tälim algan seni unutmaz, Gider boldum hoş gal, gözel Şirgazy. Essalawmalikim mähriban watandaşlar gadyrly ildeşler biz siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyza Rysgal döwletiň berekediň ýar bolmagyny, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan beýik işleriniň, döwletli işleriniň hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edip, nobatdaky Hususy pudak ösüş ýolunda atly gepleşigimize başlaýarys. Mähriban watandaşlar, biz Hususy pudak ösüş ýolunda atly gepleşigimiziň bu gezekki sanyny Abadan haly Açyk görnüş paýdarlar jemgyýetinde geçirmegi makul bildik. Bärdäki döredilip berlen mümkinçilikler bilen, şeýle hem bärde öndürilýän birnäçe haly önümleri bilen hünärmenleriň bir ýürek buýsançlaryny size ýetireris. Indi biziň bu gezekki gepleşigimize gatnaşýanlar bilen sizi tanyşdyrsam, meniň ýanymda Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bölüm başlygy Amanmyrat Muhammedow, şeýle hem Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň partiýa guramaçysy Atajan Atajanow. Hormatly biziň şu gezekki gepleşigimize gatnaşýan myhmanlar sizi gepleşigimizde hoş gördük. Elbetde Türkmenistan döwletimizde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda türkmen telekeçilerine, türkmen hususyýetçilerine ähli mümkinçilikler, şertler döredilip berilýär. Olaryň önüm öndürmegi üçin, şolaryň öndürýän önümleriniň ýokary hilli bolup dünýä bazarlaryna çykmaklary üçin olary bir eksport etmek ýaly mümkinçilikler giňden açylýar. Amanmyrat, elbetde, söhbetdeşligimizi siziň bilen başlasak, Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti häzirki wagtda Türkmenistan döwletimizde halkyň bir iň isleg bildirýän bir harytlarynyň birine öwrüldi. Sebäbi Täze jaý alynanda-da, esasan, Abadan haly özümiziň milli önümimiz bolan Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň önümleri ilki bilen halkyň gyzyklanýan önümine öwrüldi. Bul, elbetde, hil barada-da, şeýle hem bir amatlylyk barada-da, şeýle hem hyzmat barada-da birnäçe mümkinçilikleri öz içine alýar. Hawa, Amanmyrat indi şular dogrusynda söhbetdeşligimizi siziň bilen başlasak, şular barada bir aýdyp berseňiz. Berkarar döwletiň täze eýýamyň Galkynyş döwründe, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ähli pudaklarymyz günsaýyn ösýär, özgerýär. Şolaryň hatarynda hem Türkmenistan Senagatçy we telekeçiler birleşmesiniň işjeň agzalary hem öz öndürýän ýokary hil önümleri bilen halkymyza hyzmat edýärler. Şolaryň hatarynda biziň hem Abadan Hal açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetimiz 2016-njy ýylda açylyp ulanmaga berildi. Şo günden şu güne çenli öz öndürýän ýokary hilli önümleri bilen öndürmekde, halkymyza hyzmat etmekde, dürli görnüşli haly önümleri öndürmekde, täze-täze iş orunlary döretmekde uly işler alnyp baryldy. Kärhanamyzyň esasy çig maly Türkmenbaşydaky nebti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynýan türkmen polipropileni bolup durýar. Şol türkmen polipropileninden ýörite biziň ýüplük bölümimizde. polipropilenden dürli görnüşdäki, dürli reňkdäki, özboluşly aýratynlyklar bilen aýratynlanan ýörite ýüplükleri öndürýäris. Şo ýüplüklerden hem haly dokma bölümimizde dünýäniň iň soňky gazanan ýokary tehnologiýalar arkaly dürli görnüşli haly önümlerini öndürýäris. Taýýar bolan halylarymyz ýörite taýýar önüm kebşirleme bölümimizde ýörite halylaryň gyralaryny bürjegler edilip, ýörite satuwa gaplara gaplanyp, haly barada maglumatlar arka tarabyna ýelimlenip, satuwa doly taýýar edilýär. Kärhanamyzda önüm öndürilip duran pursatlarynda hem ýörite kärhanamyzyň hili barlag bölümimiziň hil gözegçileri tarapyndan halynyň hilleri barlanyp durulýar. Kärhanamyz tarapyndan öndürilýän önümlerimiz dizaýner bölümiň ýaş hünärmenleri tarapyndan ýörite çyzga çyzylyp, enjamlar arkaly dokalýar. Kärhanamyzda öndürilen halylarymyz, esasan hem, gadymy milli nagyşdaky halylar bolup, olaryň birnäçe görnüşleri, birnäçe gülleri we birnäçe reňklere bölünýär. Şeýle hem reňk taýdan tapawutlanyp, ýörite atlary-da hem bölünýär. Ýagny Bahar, Nusaý, Kerwen ýaly birnäçe görnüşli halylarymyz halkymyza elýeter bahadan hödürlenýär. Şeýle hem diňe bir türkmen milli nagyşlaryny, eýsem, döwrebap görnüşindäki birnäçe güllerden, çemenlerden, daglardan, düzlerden alnan birnäçe görnüşdäki halylarymyz hem halkymyza hödürlenýär. Kärhanamyzda öndürýän haly önümlerimiz bilen Her bir daşary döwletlerde, şeýle hem ýurdumyzyň çäginde geçirýän halkara sergilere gatnaşyp baýrakly orunlara eýeleýär. Şeýle hem kärhanamyzyň ýokary hilliligini, şeýle hem dünýä ülňülerine doly gabat gelýändigini tassyklaýan ISO halkara şahadatnamalaryň bolmagy bolsa, kärhanamyzyň önüminiň has-da ýokary derejededigini aýdyň subutnama bolup durýar. Amanmyrat, elbetde dogry belläp geçýäň, häzirki wagtda Türkmenistan döwletimizde her bir önüm öndürijiniň bir ähli mümkinçilikler, şertler döwlet tarapyndan döredilip berilýär diýdik. Elbetde, siziň hem Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň döredilmegi, oňa bolsa hem Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň bir açylyş dabarasyna gatnaşmagam aýratyn bir bellärlikli bolup durýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyz türkmen telekeçilerini ýurduň altyn gaznasyna deňeýär. Netijede bolsa hem Bu günki günde ýurdumyzy 2025-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça ýörite maksatnama kabul edildi. Şonuň çäklerinde bolsa hem ýurdumyzyň nebitgaz pudagyny goşmanyňda ýurduň umumy ösüşiniň 71 bütin ondan alty göterimini türkmen hususyýetçileriniň tutmalydygyny hormatly Prezidentimiz belläp geçdi. Bu bolsa aýratyn-da türkmen telekeçilerini has-da ruhlandyrýar. Elbetde, türkmen döwletinde bir medeni mirasyna baý geçmiş taryhyna has-da uly üns berýär. Şolaryň hatarynda bolsa kemine türkmeniň ýelden ýüwrük ahalteke bedewleri, saryja goýny, arwana düýesi, mundan başga-da ine iň bir öňdebaryjy ene-mamalarymyzdan miras galan bir türkmeniň el halysy bolup durýar. Şol sungat häzirki wagtda has-da kämilleşip, dünýäniň öňdebaryjy enjamlary esasynda awtomatik usulda ýörite dokalýar. Gahryman Arkadagymyzyň ýiti zehininden dörän bir ajaýyp eseri bolan Arşyň nepisligi atly kitabynda hem belläp geçýär şu baradaky türkmen halylary, türkmen halylarynyň dünýä döwletlerine ýaýraýşy baradaky, şeýle hem gadym Ýüpek ýolunyň üsti bilen hem iň gyzyklanma dörän türkmen halylary gadymy imperiýalara, gadymy döwletlerde hem halyçylyk sungatyna uly üns berlendigi belläp geçen. Ýaňy-ýakynda bolsa hem Gahryman Arkadagymyz hemmämiziň bilşimiz ýaly Watan habarlary gepleşiginde hem gördük. Arkadag şäherine ýygy-ýygydan Gahryman Arkadagymyz iş saparyny amala aşyrýar. Şonuň çäklerinde bolsa hem şu taýda täze haly önümçiligini gurnamak, şeýle hem onuň edara binasyny gurmak boýunça taslama badalga berdi. Bu bolsa, elbetde, ýurdumyzda şu halyçylyk sungatyna-da has-da uly üns berilýändiginiň ýene-de bir aýdyň subutnamasy bolup durýar. Elbetde, Amanmyrat, ýaňky sizem belläp geçdiňiz, halkara güwänamalaryň ençemesine mynasyp boldy diýdiňiz-de, bir gije-gündiziň dowamynda kuwwatlylygy, häzirki wagtda näçeräk hünärmenler işleýär, şeýle hem halkymyz häzirki wagtda Haýsy göle ýa-da haýsy güle has bir isleg köp şolar barada hem aýtsaňyz. Dogry belläp geçdiňiz. Biziň kärhanamyzda alty ýüze golaý işgärler zähmet çekmek bilen işler üç çalşygyň dowamynda gije-gündiziň dowamynda ýola goýlan. Kärhanada öndürýän önümlerimiz Türkmenistan döwletimiziň ak bazarlarynda islän haly dükanlarynda almaklyk mümkinçiligi bar. Şeýle hem müşderileriň islegine görä käbir müşderilerimiz açygrak reňkli halylary halaýarlar, käbir müşderimiz goýurak reňkdäki halylary isleýärler. Şolaryň isleglerini kanagatlandyryp, dükanlarymyzda dürli görnüşdäki halylaryň birnäçe görnüşlerini, ýagny türkmen milli nagşyndaky. halylarymyzy, şeýle hem türkmen milli nagşyndaky halylary täze döwrebaplaşdyryp, açygrak reňkdäki halylaryň hem birnäçe görnüşleri halkymyza hödürleýäris. Diňe bir öýlerimize, törlerimize ýazylýan halylar däl-de, eýsem, ýörite iş oturgyçlary üçin niýetlenen, şeýle hem awtoulaglaryň kürsüleri üçin niýetlenen birnäçe görnüşli halyçalarymyzam halkymyza hödürleýäris. Şeýle hem halk müşderilerimiň islegine görä dürli görnüşdäki, dürli reňkdäki, dürli dürli güllerdäki hem halylar halkymyza dokamaga mümkinçiliklerimiz bar. Halkymyzyň isleg bildirýän birnäçe görnüşler halylaryny öndürýäris. Hasam isleg bildirýän halylarymyz türkmen milli gölündäki nagyşlaryň birnäçe görnüşlerini halkymyz uly isleglerden hem peýdalanýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan döwletimiz toýdur baýramlara, şanly sepgitlere baý ýurtlaryň biri. Ine, Gahryman Arkadagymyzyň ýiti zehininden dörän Arkadag şäherini gurup berdi. Oňa-da birnäçe sany agzybir maşgalalar göçüp bardylar. Elbetde, ol Arkadag şäherindäki şu ýaşaýyş jaýlaryna hem türkmen halkymyz uly isleglerden peýdalanyp, biziň Abadan haly açyk görnüş paýdarlar jemgyýetimizde önýän halylarymyzy öýlerine, törlerine ýazdylar. Şeýle türkmen törlerini, türkmen öýlerini bezeýän halylary öndürýän kärhanada işleýändigimize begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Çünki her bir daşary ýurtlara iş saparlaryna gidenimizde-de, daşary ýurtlarynda geçirilýän halkara sergilerine gatnaşamyzda-da şu biziň türkmen milli nagşyndaky eden halylarymyzy şo ýurduň myhmanlarydyr raýatlary säginmän geçmezlik mümkin däl. Çünki türkmen halylarynda özüne çekijilik bir gudrat bar. Haýsy bir ýurtda bolanymyzda-da biziň öndürýän haly önümlerimiz uly isleglerden peýdalanýar. Amanmyrat, elbetde, ýaňy dogry belläp geçdiňiz. Türkmenistan döwletimizde ajaýyp şäher, akylly şäher bolan Arkadag şäheri kemala geldi. Bu şäher, elbetde, sebitde deňi-taýy bolmadyk bir ýokary derejeli şäher höküminde garaldy. Bärdäki mümkinçilikler, şertler bilen tanşanyňda, bir bilim ojaklary, edara binalary, sport desgalary, umuman, kemme amatlyklar bar. Şonuň bilen bir hatarda bolsa, bir täze döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň gurlup ulanylmaga berilmegi, şoňa bolsa hem ýaş maşgalalaryň, şeýle hem Arkadag şäherinde zähmet çekýän işgärleriň şol jaýlardan paýly bolmagy aýratyn bellärlikli. Her bir baýramçylyklar, şanly seneler bilen baglanyşykly şo taýda täze jaýlara göçürmek dabarasy ýokary derejede geçirilýär. Şonda bolsa hem biziň ine Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Arkadag şäher komiteti hem şol baýramçylyk çärelerine yzygiderli gatnaşýar, şol taýdaky toýlanýan toýlara gatnaşýar, şo taýy göçüp barýan agzybir maşgalalar bilen bir söhbetdeş bolýarys, gepleşikleri geçirýäris, tegelek stollaryň başyndaky söhbetdeşlikleri geçirýäris. O taýdaky döredilip berlen mümkinçilikler bir diýip aýdar ýaly däl. Şeýle hem ine ýaňy dogry belläp geçdiň, şo taýyk bir ýaş çatynjalaryň, ýaş maşgalalaryň göçüp barmagy. Halkara zenanlar güni mynasybetli ine köp çagaly enelerimize, zenanlarymyza elbetde kottej jaýlaryndan sowgat berilmegi, şeýle hem şol jaýlara bolsa hem esasan özümiziň ýerli önümlerimiz bolan Abadan haly Açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň önümlerinden esasan bir jaýlaryny, törlerini bezeýändikleri aýratyn bellärlikli. Hawa, dogry belläp geçdiňiz. Ine, ýaňy önümçilige aýlanyp gördük. Önümçiligiň işiň gyzgalaňly gidip duran pursatlaryna şaýat bolduk. Işimizde bir wagtyň dowamynda birnäçe görnüşdäki, birnäçe güllerdäki bezelen halylar öndürýäris. Enjamlarymyz arkaly her bir enjamda birnäçe görnüşli halylar öndürip halkymyza hödürleýäris. Bu bolsa ýaňky belläp geçişiňiz ýalak müşderilerimiziň, raýatlarymyň islegine görä, ýagny nähili görnüşdäki halylar isleýän bolsalar, şu isleglerini kanagatlandyrmak ugrunda uly işleri alyp barýarys. Ýagny döwrebap görnüşdäki halylarymyz, Ýörite güller bilen bezelen halylarymyz ýa milli nagyşdaky halylarymyzyň gadymy nusgalaryny we bu nusgadaky halylaryň täze döwrebap görnüşdäki reňklerini öndürmekde uly işler alyp barýarys. Şeýle hem dizaýner bölüminiň hünärmenleri tarapyndan her bir müşderiniň öz öý otagynyň ölçegine görä, reňklerine görä ýörite çyzga geçirip, ýörite dokma enjamlary arkaly halylaryň birnäçe görnüşli halylary dokaýarys. Şeýle hem kärhanamyzda ýörite jemgyýetçilik guramalary, şeýle hem syýasy partiýalar hereket edýär. Bular bolsa her bir geçirilýän baýramçylyklar mynasybetli kärhanamyň işgärlerine ýörite baýramçylyk sowgatlarynyň berilmegi, hormat hatlarynyň berilmegi, hünärmenleriň işden boş wagtlary hem dynç almaklygy üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle hem birnäçe sany okuw maslahatlary, wagyz-nesihat çäreleri geçirilip durýar. Bu bolsa işgärlerimiziň işe bolan höwesiniň artmagynda uly itergi berýär. Biz telekeçilere şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Amanmyrat köp sag bol beren täsirli gürrüňleriňiz üçin. Size hem alyp barýan işleriňizde hemişe üstünlikleriň, rowaçlyklaryň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Elbetde, ýurdumyzda şeýle ajaýyp önümleri öndürmäne halkymyza bolan islegleriň artýanlygy has-da buýsandyryjy. Sebäbi her bir telekeçiniň öndürýän önümine isleg bolmak ony bir täzeçillige ruhlandyrýar, onuň bir azabynyň ýerine gowşanlygy bolup durýar. Size-de ýene-de bir gezek işleriňizde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Mähriban watandaşlar, elbetde, häzirki wagtda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda Türkmenistan döwletimizde ýokary derejeli işler amala aşyrylýar. Her bir pudakda, her bir ugurda, ulgamda hem uly ösüşler gazanylýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyz öňdengörüjilikli bir syýasaty netijesinde ýurdumyzda ýokary derejeli işleriň başyny başlady we olary durmuşa ornaşdyrdy. Şonuň netijesinde bolsa hem Türkmenistan döwletimiz hemişelik Bitaraplyk hukuk derejesine iki gezek ykrar edildi. Munuň esasy maksady bolsa şu Bitaraplygy saklamak, Bitaraplygy gorap saklamak, munuň hukuklylygyny, deňhukuklylygyny bir dünýä ýaýmak, dünýä döwletleri bilen hoşniýetli gatnaşyklary ýola goýmak Türkmenistan döwletimiziň baş maksady bolup durýar. Şeýle hem nusgalyk işleri bu günki gün Türkmenistan döwletimiz amala aşyrýar. Elbetde, ýaňky hem belläp geçdik, Türkmenistan döwletimizde alnyp barylýan içeri we daşary syýasatymyzy biz hem ine ýurdumyzyň syýasy partiýasy bolan Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasy bolup, ýurdumyzda ýokary derejeli önümçilikleriň gurnalan ýerlerine baryp, şo taýdaky zähmet çekýän hünärmenlere bir wagyz-nesihat duşuşyklary geçirýäris. Şeýle hem täze Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň özleriniň ýiti galamynyň astyndan syzylyp çykan ajaýyp eserlerini bilen tanyşdyrýarys. O taýda bir kitabyň bir many-mazmuny baradaky wagyz-nesihat işlerini geçirýäris. Bu bolsa, elbetde, ýurdumyzda alnyp barylýan syýasatyň netijesinde ýurdumyzyň bir parahat durmuşynyň, asuda durmuşynyň bardygy, döredilýän mümkinçilikleriň örän ýokarydygy, ýurdumyzyň ösmegi üçin Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bimöçber aladalarynyň bardygyny Biz her bir zähmetkeşlere, esasan hem şu telekeçileriň arasynda wagyz-nesihat işlerini geçirýäris. Indi, Atajan, söhbetdeşligimizi siziň bilen dowam etsek, häzirki wagtda Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasy tarapyndan ýokary derejeli işler amala aşyrylýar. Ine, ýaňy hem belledik, ýurdumyzyň çäklerindäki her bir önümçilikler, her bir telekeçileriň ýanyna baryp, hojalyk jemgyýeti bolsun, hususy kärhana bolsun, şolaryň arasynda wagyz-nesihat duşuşyklaryny geçirýäs diýdik. Elbetde, her bir şanly sene mynasybetli, şeýle hem Türkmenistan döwletimiziň gazanylýan üstünlikler, täze dünýä döwletlerinden gelýän hoş habarlar bilen, buşlukly habarlar bilen şol telekeçileri tanyşdyrýarys we olaryň mümkinçilikleri baradaky wagyz-nesihat işlerini geçirýäňiz. Şular dogrusynda söhbetdeşligimizi siziň bilen dowam etsek. Köp sag boluň, dogrudan-da Türkmenistan döwleti özygtyýarly ösüş ýolunyň dowamynda Taryh üçin gysga döwürde belent sepgitlere ýeten Berkarar Watanyň gülläp ösüşler bilen ynamly öňe barýar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda durmuşa geçirilýän çuňňur oýlanyşykly ykdysady strategiýanyň durmuşa geçirilýäniniň netijesinde halk hojalygynyň pudaklarynda uly öňegidişlikler gazanylýar. Häzirki wagtda bilşimiz ýaly ýaňy-ýakynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Ýedinji fewralda geçiren giňişleýin mejlisinde beýan edilen maglumatlar hem bu hakykaty aýdyňlygy bilen tassyklaýar, ýurdumyzyň okgunly ösüşlerine hususy pudagyň hem mynasyp paýynyň bardygyny buýsandyrýar. Döwletimiziň döredip berýän şert-mümkinçiliklerinden ruhlandyrýan hususyýetçileriň ýadawsyz zähmetiniň netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň, harytlaryň ornuny tutýan önümçilikler barha giň gerime eýe bolýar. Şol bir wagtda, telekeçilerimiziň öz önümlerini daşary ýurtlarda eksport etmekde bitirýän işleri hem guwandyrýar. Hökümet mejlisinde Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça geçen ýylda oba hojalyk we azyk önümleriniň öndürilişiniň ösüş depgininiň 110 göterime, senagat önümçiliginiň ösüş depgininiň bolsa 104 bütin ondan bir göterime barabar bolmagy habar berildi. Munuň özi hem hususyýetçileriň alyp barýan işleriniň oňyn netijesinden, şeýle hem milli haryt nyşany bäsleşige ukyply önümleriniň barha köpelýändiginden habar berýär. Hormatly Prezidentimiziň 2022, 2028-nji ýyllarda. ýurdumyzy durmuş we ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasynda 2025-nji ýyl üçin bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça uly işler ara alnyp maslahatlaşylyp, häzirki wagtda bu işler barada baglanyşykda we milli ykdysadyýetimiziň binýadyny berkitmek, ykdysadyýetimize innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly täze önümçilikleri döretmek we ykdysadyýetde hususy bölegiň paýyny artdyrmak babatda netijeli işleri dowam etdirmegiň möhümdigine üns çekmegi hem kärhanalaryň we telekeçileriň önümçiligini ösdürmek bilen bagly taslamalar we karz serişdelerini bermegiň artdyrylmagy nygtamagy diýseň begendirýär. Şeýle ajap mümkinçilikler hususyýetçiliklere öz öňünde goýlan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge güýçli itergi berýär. Hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Türkmenistan döwletimizi 2022, 2028-nji ýyllarda durmuş-ykdysadydan taýdan ösdürmegiň Maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen, häzirki wagtda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly 2025-nji ýylda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň we maýa goýum maksatnamasynyň tassyklanmagy Hökümet mejlisinde kabul edilen esasy çözgütleriň biridir. Maksatnama laýyklykda, 2025-nji ýylda jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,3 göterim saklamak, milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny, ýurdumyzyň sebitlerini durnukly ösdürmek, önümçilik kärhanalarynyň doly güýjünde işlemekligi, şeýle hem kärhanalary gurmagyň gazanmak we täze kärhanalary gurmagyň hasabyna üç müňden gowrak täze iş ornuny döretmek, şunuň bilen birlikde, kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek hem-de jemi içerki önümiň düzüminde hususy pudagyň paýyny 71,6 göterime ýetirmek ýaly wezipeleriň bu maksatnamada orny almagy mundan beýläk hem ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde hususy pudagyň wekillerine we uly ynam bildirilýändiginden nyşandyr. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belleýşi ýaly, şu ýyl Ahal welaýatynyň Öňally obasy, Kaka etrabynyň Gowşut geňeşliklerinde, şeýle hem Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabynda täze döwrebap obalardyr Daşoguz welaýatynyň Köneürgenç etrabynda bolsa täze şäherçe, Balkan welaýatynyň Garabogazköl aýlagynyň üstünden geçýän awtomobil köprüsi Balkan welaýatynyň Jebel şäherinde Halkara howa menziliniň, şeýle hem Aşgabat, Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mary, Türkmenabat bölegi Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýokary okuw mekdebi ulanmaga berler. Bu bolsa ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmaga, halkymyzyň ýaşaýyş şertini has-da gowulandyrmaga gönükdirilen şol taslamalaryň uly böleginiň döwletimiziň goldaw bermeginde ýerli işewürler tarapyndan alnyp barylýandygyny hem aýratyn bellemekden nyşan bolup durýandyr. Eşretli eýýamyň hözirini görýän il-ulusymyz Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda tutanýerli zähmet çekip, şanly seneleri uly üstünlikler bilen garşylamaga taýýarlanýarlar. Pursatdan peýdalanyp, türkmen telekeçileri üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Köp sag bol Atajan, size hem alyp barýan işleriňizde hemişe üstünlikleriň, rowaçlyklaryň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Indi bolsa mähriban watandaşlar şu Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hünärmenleriniň ýürek buýsançlaryny size ýetirýäs. Men Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň agzasy, Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň mehanika bölüminiň YHM-niň hünärmeni Allagulyýewa Aýnagözel. Milli halyçylyk sungatynda türkmen halkynyň maksada okgunlyk häsiýetleri jemlenýär. Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň döwlet nyşanlygyndaky haly gölleri türkmen halkynyň agzybirligi, bitewüligini, milletimiziň paýhasyny we ajaýyplyga bolan yhlasyny hem-de özboluşly sazlaşygyny äşgär edýär. Türkmen halylarynyň hormatyna guralan çäreler milli mirasymyzy wagyz etmek, giň jemgyýetçiligi ýurdumyzyň gazananlary bilen tanyşdyrmak, şeýle hem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ýola goýmak üçin oňyn mümkinçilikleri döretdi. Türkmen el halylary köplerde uly gyzyklanma döredýär. Olar köp öwüşginligi bilen paýtagtymyzyň iri muzeýlerinde we häzirki zaman çeper halyçylyk kärhanalarynda görkezilýär. Türkmen halylarynyň ajaýyp gözelligi we olaryň. ýokary hili derejesi dünýä ýüzünde uly meşhurlyga eýe boldy. Pariž, Monreal, Leýpsig, Brýussel, Ženewa, Maýn boýundaky Frankfurt şäherinde geçirilen halkara sergilerde türkmen halylary hem köp sanly baýraklara mynasyp boldy. El haly sungatynyň ussatlary Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe özleriniň döredijilik ýörelgelerini üstünlikli durmuşa geçirýärler. Suratkeş bezegçileriň taýýarlan nusgalary esasynda dokalýan owadan halylar ýurdumyzda gurulýan bilim we sport edaralarynyň, myhmanhanalaryň, saglygy goraýyş düzümleriniň we beýleki binalaryň baş bezegine öwrülýär. Häzirki wagtda biziň önümçiligimizde halylaryň ajaýyp görnüşleri dokalýar. Özleriniň özboluşlylygy bilen hökümet edaralaryny, medeniýet merkezlerini we muzeýleri bezeýärler. Haly sungatynyň yzygiderli ösdürilmegi ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan ösüşiniň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu çeper senetçiligi giňden wagyz etmek, gadymy haly nusgalaryny saklamak maksady bilen ýurdumyzyň halyçylyk pudagynyň önümçilik düzümleri döwrebaplaşdyrylýar. Täze çeperçilik haly kärhanalary gurulýar. Olarda halyçylaryň netijeleri zähmeti we amatly dynç almaklary üçin ähli zerur şertler döredilýär. Häzirki zaman haly önümçiliginiň sergisiniň çäklerinde Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň gadymy däpler bilen häzirki zaman tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagynda taýýarlan haly önümlerini görmek bolýar. Bu döwrebap toplumda 2016-njy ýyldan bäri dünýäniň köp ýurtlarynda uly islegden peýdalanýan haly önümleriniň giň görnüşleri taýýarlanylýar. Şeýle hem häzirki döwürde diňe gadymy el halylaryna däl, eýsem, emeli ýüplükden taýýarlanýan haly önümlerine bolan islegiň hem artýandygyny bellemeli. Türkmen el halylary dünýäde ähli döwürlerde ägirt uly çeperçilik gymmatlyk we zehin siňdirilip dokalan sungat hökmünde uly islegden peýdalanýar. Olaryň gadymy nusgalary dünýäniň dürli ýurtlarynyň belli çeperçilik zallarynyň esasy gymmatlyklaryna öwrüldi. Türkmen halylary milli gymmatlyga gadyr goýýanlary haýran galdyryp, dünýä ýüzünde uly şöhrata eýe boldy. Olar ajaýyp sungatyň inçe syrlaryny asyrlardan we müňýyllyklardan alyp gaýdýan halkymyzyň milli buýsanjydyr. Türkmen halyçylyk sungaty dünýäde gadymy döwürlerden bäri ýokary gymmatlyk, ajaýyp sungat hökmünde görülýär. Bu ajaýyp halylaryň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belende galmagyna türkmen topragynyň üstünden geçen Beýik Ýüpek ýoluna möhüm orun degişlidir. Ol dünýä taryhynda öçmejek yz goýdy. Biziň önümçiligimizde ýurdumyzyň Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna dürli görnüşli halylary öndürmäge meýilleşdirilýär. Diýarymyzyň ösüşlerine we buýsançly taryhyna buýsanmaga, ajaýyp döwrüň hözirini görüp ýaşamaga, zähmet çekmäge mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Mähriban watandaşlar, ine, çykyşlardan hem görnüşi ýaly, häzirki wagtda Türkmenistan döwletimizde ähli ulgamlaryň ösüşlere beslenýändigi, şol bir ösüşlere bolsa hususy pudagyň hem paýynyň örän ýokardandygyny görmek bolýar. Elbetde, mähriban watandaşlar, diňe bir ýurdumyzyň ösüşlerine her bir telekeçiniň, her bir hususyýetçiniň özüniň mynasyp goşandynyň goşmagy, ine, öňümizde hem beýik toýlar toýlanjak, şol toýlaryň hatarynda iň bir döwlet tarapyndan, bütin dünýä tarapyndan serediljegi bolsa hem hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy bolup durýar. Bu toýa mynasybetli bolsa hem birnäçe şanly baýramçylyklar hem göz öňünde tutulýar. Şolaryň hatarynda bolsa hem ine 2025-nji ýylda ýene ençeme ýaşaýyş jaýlaryň ýurdumyzyň ähli welaýatlarynda, etraplarynda, hatda obalarynda, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde we Arkadag şäherlerinde hem ýene-de gurlup ulanylmana berler. Şolara bolsa hem göçüp barjak ýaş maşgalalara ine, Türkmenistan döwletimizde öndürilýän bir hili boýunça-da örän ýokary hilli, şeýle hem birnäçe millilik esaslaryny hem özünde jemleýän Abadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hem söwda nokatlarynyň bir giňden hyzmat etjekdigi hemmämize mälim bolup durýar. Ýurdumyzy şeýle uly ösüşlere alyp barýan, ýurdumyzda. Türkmen telekeçilerine, türkmen hususyýetçilerine şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan beýik işleri, döwletli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Mähriban ildeşler, Türkmen TV nokat gov tm saýty sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Mähriban ildeşler! Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz, 46 81 93 861 50 77 79. Mähriban çagalar, sowgatly bijä gatnaşyp, smart watch utasyňyz gelýärmi? Türkmen kitap dükanlaryndan 50 manatlyk söwda edip, ýörite sms kod alyň. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin nol bäş 30 gysga belgisine kitap sözüni ýazyp ugratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgatly bije çekilişigi Türkmen TV nokat gov tm saýty arkaly onlaýn görnüşinde çekilip, siziň üçin körpeler gepleşiginde görkeziler. Mähriban ildeşler, paýtagtymyzyň Garry Kulyýew köçesiniň 92-nji jaýynda ýerleşýän Ýaş türkmenler binasyndaky Arzuw haly dükany size ajaýyp haly önümleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Biziň ähli haly önümlerimizi welaýat şahamçalarymyzdan hem satyn alyp bilersiňiz. Bahalar halylara görä dürli-dürlüdir. Telefon belgilerimiz, 863 91 28 82, 862 66 11 nol nol, 75 38 75. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Salam ähli hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäs. Türkmenistanyň Prezidentiniň Karary bilen Aýmyrat Gurbannepesowiç Öwezow Ahal welaýatynyň häkiminiň orunbasary wezipesine bellenildi. Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasynda gazanylan ikitaraplaýyn ylalaşyklary durmuşa geçirmek hemem iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan beýlägem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň türkmen böleginiň düzümi tassyklanyldy. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglary bilen tanyş edýäs. Onda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Katar Döwletiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan Size we doganlyk türkmen halkyna mukaddes Remezan aýy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň Alyhezretiňize rowaçlyk we bagtyýarlyk, doganlyk Türkmenistana bolsa mundan beýlägem ösüş we abadançylyk arzuw edýän. Goý, ýurtlarymyzy baglanyşdyrýan ýakyn gatnaşyklar geljekde-de hasam pugtalansyn. Size belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Şeýh Tamim bin Hamad Al Tani, Katar Döwletiniň Emiri. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Gudratygüýçli Allatagalladan bu mübärek günleň haýyr-sahawat işlerine beslenmegini dileg edýän. Oraza aýyňyz mübärek bolsun! Abdylmajit Tebbun, Alžir Halk Demokratik Respublikasynyň Prezidenti. Şu gün Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallasyndan hemem yhlasyndan binýat bolan täze şäherde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň Türkmenistandaky wekili Jalparatna bilen duşuşygy boldy. Onda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we ony ösdürmegiň geljekki ugurlary ara alnyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy ugurdaş düzümleri, şeýle-de abraýly halkara guramalary, Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy bilen işjeň hyzmatdaşlyk edýär. Muň özi dünýäde türkmen halkynyň tebigatyna mahsus ynsanperwer ýörelgeleň rowaçlanmagyna giň ýol açýar. Duşuşygyň dowamynda bilelikde amala aşyrylýan işleň oňyn netije berýändigi bellenildi. Şunda ýola goýulýan gatnaşyklaň ösdürilmegine, hyzmatdaşlygyň giň ugurlary öz içine almagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu barada aýtmak bilen, söhbetdeşler netijeli gatnaşyklary işjeňleşdirmek üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygyny nygtadylar. Şeýle-de lukman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen Türkmenistanda enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça Sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly 2021, 2025-nji ýyllar üçin Milli strategiýa işlenilip taýýarlanyldy. Şundan ugur alyp, Gahryman Arkadagymyzyň Sagdyn ene bolmasa, sagdyn çaga bolmaýar diýen parasatly jümlesinden gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa saglygy goraýyş ulgamyndaky utgaşykly işleň binýadyna öwrüldi. Duşuşykda ýurdumyzda çagalaryň sazlaşykly ösüşi bilen baglanyşykly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýandygy bellenildi. Hanym Jalparatna diňe bir sebitde däl, eýsem tutuş dünýäde belent abraýa eýe bolan gaznanyň ýolbaşçylary bilen duşuşyp, gatnaşyklary ösdürmek meseleleri boýunça pikir alyşmalaryň özi üçin belent mertebedigini nygtady. Şeýle-de ol ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy bilen Türkmenistanyň birnäçe ministrlikleriniň, pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň arasynda ikitaraplaýyn resminamalara gol çekilendigini aýratyn buýsanç bilen belledi. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň türkmen halkynyň Milli Lideriniň tagallasy bilen alyp barýan ynsanperwer işleriniň dünýä nusgalykdygyny belläp, myhman gaznanyň döredilen. başlan gününden bäri Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda adamzat durmuşy üçin ähmiýetli çäreleri amala aşyrýandygyny nygtady. Şeýle-de duşuşygyň dowamynda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilenine dört ýyl bolýandygy, şu döwürde gazna tarapyndan dünýäniň dürli ýurtlarynyň heläkçilik zerarly ejir çeken çagalaryna kömek golawlaň ugradylandygy, şeýle-de ýurdumyzda köp sanly mätäç çagalaň gaznanyň hasabyna bejergi alandygy barada aýdyldy. Bellenilişi ýaly, muň özi türkmen halkynyň taryhyň dowamynda döreden hem-de dünýä nusgalyk ýagşy dessurlarynyň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdürilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Ynsanperwerlik ýörelgelerini esasy ugur edinýän gaznanyň dört ýyllygy mynasybetli giň möçberli çäreleň geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigi barada aýdyp, gaznanyň wise-prezidenti bu dabaralara ÝUNISEF-iň Türkmenistandaky wekilhanasynyň ýolbaşçylaryny hem-de agzalaryny gatnaşmaga çagyrdy. Işjeň we netijeli ýagdaýda geçen duşuşygyň dowamynda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljekki ugurlaryna hem garaldy. Men ÝUNISEF-iň Türkmenistandaky wekilhanasynyň başlygy Jalpa Ratna. Ilki bilen, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidenti bilen duşuşmagy özüm üçin belent mertebe saýýandygymy bellemek isleýän. Şeýle-de, duşuşygyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilendigi üçin Türkmenistanyň Prezidentine hem-de Gahryman Arkadaga hoşallyk bildirýän. Häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň alyp barýan işi umumadamzat bähbitlerine laýyk gelýär. Şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanda çagalaryň sazlaşykly ösüşiniň üpjün edilmegine hem-de ösüp gelýän ýaş nesilleň saglyk ýagdaýlarynyň berkidilmegine gaznanyň mynasyp goşandynyň bardygyny bellemek ýakymly. Duşuşygyň dowamynda bu ugurlar boýunça ähmiýetli pikir alyşmalar boldy hem-de ikitaraplaýyn gatnaşyklary ösdürmegiň geljekki ugurlaryna garaldy. Ýene bir zady aýratyn bellemek isleýän. Ol hem Arkadag şäheriniň çägine gireniňden bu ýeriniň amatly howa gurşawy, täze şäheriň ekologiýa derejesi ynsan ruhuny göterýär hem-de ýakymly täsir edýär. Muň özi bu şäheriň ähli görkezijiler babatda ýokary halkara standartlaryna doly laýyk gelýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Bu bolsa şäheriň ägirt uly geljeginiň bardygyny görkezýär. Sag boluň! Şeýle-de, şu gün Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewa gaznanyň müdiriýetiniň agzalarynyň gatnaşmagynda müdiriýetiň mejlisini geçirdi. Oň gün tertibine gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli geçiriljek çäreleriň guramaçylygyna degişli meseleler girizildi. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we yzygiderli tagallasy bilen Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy döredilen pursatyndan bäri ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň goralmagyna gönükdirilen çäreler toplumyny amala aşyryp gelýär. Gaznanyň alyp barýan haýyr-sahawat işleriniň dünýäniň dürli ýurtlarynyň heläkçilik zerarly ejir çeken çagalaryna gönükdirilmegi ynsanperwer ýörelgeleň dünýä nusgalykdygynyň nobatdaky beýanydyr. Şunuň bilen baglylykda, gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli meýilleşdirilen duşuşyklaryň guraljak sergileň okuw maslahatlarynyň derejesine zerur üns berilmelidigi barada aýdylyp, mejlisde taryhy ähmiýeti bolan senäniň ýokary guramaçylyk derejesinde dabaralandyrylmalydygy bellenildi. Mejlisde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça Haýyr-sahawat gaznasynyň türkmen halkynyň milli ruhuna kybap gelýän ynsanperwer ýörelgelerini mundan beýläk-de ösdürmek hem-de bu ugurda dünýä ýurtlary bilen özara tejribe alyşmak meselelerine zerur üns berilmelidigi barada aýdyldy. Muň özi paýhasly pederlerimiziň taryhyň dowamynda döreden asylly ýörelgeleriniň häzirki döwürde işjeň ösdürilmeginde hem-de sogap işleň dünýä derejesinde wagyz edilmeginde ähmiýetlidigini belläp, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewa bu ugurda alnyp barylýan işleriň netijeliligini artdyrmak babatda birnäçe maslahatlaryny berdi. Mejlisiň dowamynda bellenilişi ýaly, ýurdumyzda lukman Arkadagymyzyň milli saglygy goraýyş ulgamynda başyny başlan giň möçberli özgertmeleri hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunda saglyk edaralarynyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ynsan saglygynyň goralmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bu babatda alnyp barylýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyna Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalar. çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň mynasyp goşandynyň bardygy bellenildi. Şunuň bilen baglylykda, gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli geçiriljek çärelerde halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän ynsanperwer ýörelgeleriniň rowaçlyklara beslenýändigi öz beýanyny tapmalydyr. Şanly sene mynasybetli guraljak çäreler lukman Arkadagymyzyň başlangyjy hem-de yzygiderli tagallasy arkaly işlenilip taýýarlanylan Saglyk Döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylmagy bilen bir hatarda, gaznanyň ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň berkidilmegi ugrunda edýän tagallalarynyň oňyn netije görkezýändigini äşgär etmelidir. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisinde başga-da birnäçe meselelere garaldy hem-de olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Gaznanyň wise-prezidenti bu ugurda ýaýbaňlandyrylan giň möçberli işlerde hemmelere üstünlik arzuw etdi. Paýtagtymyzda Iň eýjejik gyzjagaz 2025 atly şadyýan bäsleşigiň jemleýji tapgyry geçirildi. Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hemem Bilim ministrligi tarapyndan Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli yglan edilen bäsleşige welaýat, Aşgabat, Arkadag şäher tapgyrlarynda birinji we ikinji orunlara eýe bolan zehinli gyzjagazlar gatnaşdylar. Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň hem-de Bilim ministrliginiň guramagyndaky bu bäsleşige ýurdumyzyň umumybilim berýän orta mekdepleriniň ikinji, dördünji synp okuwçy gyzlary gatnaşdylar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň bagtyýar nesilleriniň şadyýan, sagdyn ösmegi, döwrebap bilim-terbiýe almagy, hünär öwrenmegi üçin durmuşa geçirilýän beýik işlerden, berilýän gymmatly maslahatlardan ugur alyp, ösüp gelýän ýaş nesilleň sungata, döredijilige bolan höwesini artdyrmak, bilimlerini kämilleşdirmek, zehinli çagalary ýüze çykarmak we olary goldamak, olaň ähli taraplaýyn kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen geçirilen bu bäsleşik eýjejik gyzjagazlaň ukyp-başarnyklaryny ýüze çykarmakda, olaň milli häsiýetlerimizi özünde jemleýän Edep-ekramyny beýan etmekde, ýaş nesliň milli amaly-haşam sungatyna gyzyklanmasyny höweslendirmekde uly ähmiýete eýe boldy. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Milli bahar baýramy mynasybetli geçirilen bu bäsleşigiň jemleýji tapgyryna eýjejik gyzjagazlaryň on dördüsi gatnaşyp, olar bäsleşigiň üç şerti boýunça özara bäsleşdiler. Zehinli gyzjagazlar aýdym-sazly çykyşlary ýerine ýetirmek, milli lybaslary geýip, ony şahyrana sözler bilen wasp etmek ýaly ugurlar boýunça öz ukyp-başarnyklaryny görkezdiler. Gyzjagazlaryň ýerine ýetiren aýdym-sazlarynda, şygyrlarynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde alnyp barylýan tutumly işleň, Watanymyzyň, bagtyýar çagalygyň, dost-doganlygyň, parahatçylygyň, sagdyn durmuş ýörelgesiniň, mähriban enelerimiziň hem-de bahar paslynyň waspy öz beýanyny tapdy. Çagalaň päk kalbyndan çykýan buýsançly sözleri Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş bolup ýaňlandy. Bäsleşigi guraýjy düzümleň wekillerinden, belli medeniýet we sungat işgärlerinden ybarat eminler topary gyzjagazlaryň her bir çykyşyna, el işlerine mynasyp baha berdiler. Olaň gelen netijelerine laýyklykda, Aşgabat şäherindäki 99-njy orta mekdebiň ikinji synp okuwçysy Nurgözel Berdiýewa Iň eýjejik gyzjagaz 2025 atly şadyýan bäsleşigiň baş baýragyna mynasyp boldy. Şeýle hem bäsleşikde birinji, ikinji we üçünji orunlaryna mynasyp bolan gyzjagazlar yglan edildi. Eminler topary bäsleşige gatnaşan beýleki ýaş zehinlerem, olaň çykyşlarynyň aýratynlyklaryna görä, Mahmal owazly gyzjagaz, Milli zynatly gyzjagaz, Çeper waspçy gyzjagaz, Watançy gyzjagaz, Şahannaz gyzjagaz, Saýrak dilli gyzjagaz, Şirin owazly gyzjagaz diýen ugurlar boýunça sylagladylar. Bäsleşige gatnaşan gyzjagazlara Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan Hormat hatlary we ýadygärlik sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Şadyýan bäsleşigiň ahyrynda oňa gatnaşan kalby şatlykdan doly çagalar hakynda çäksiz alada edýän we olaň tebigy zehinlerini ýüze çykarmak hem-de ukyp-başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli alyp barýan dünýä nusgalyk işleriniň uly rowaçlyklara beslenmegini arzuw etdiler. Ýurdumyzyň dürli ugurlaryndaky ösüşleri, hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbidine gönükdirilen özgertmeleri häzirki günlerde giň gerimde ýaýbaňlandyrylýan çäreleriň özenini düzýär. Ýokary ruhubelentlikde geçirilýän çäreleriň işjeň häsiýete beslenmegi möhüm ähmiýetlidir. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň Demokratik partiýanyň Syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we telekeçiler, Agrar partiýanyň hem-de Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi geňeşleriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, şeýle-de Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň bilelikde guramaklarynda geçirilen maslahat Parahatçylyk we ynanyşmak syýasaty halkara howpsuzlygyň, durnuklylygyň hem-de ösüşiň binýady diýlip atlandyryldy. Onda döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza Alkyş sözleri aýdyldy. Baky Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň guramagynda Parahatçylyk, ýaşlaryň sesi atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň ilkinji Zenanlar guramasynyň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Milli bahar baýramy mynasybetli Ajap gözelligini paýlap äleme, Nowruz geldi Arkadagly ilim atly dabaraly maslahat geçirildi. Täzelenişi we abadançylygy, tebigatyň janlanmagyny alamatlandyrýan Nowruz dünýäde halklaryň arasynda raýdaşlygyň hem-de hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň, medeni hyzmatdaşlygyň we özara düşünişmegiň halkara güni hökmünde giňden bellenýär. Dünýäniň iň gadymy baýramçylyklarynyň biri bolan Nowruz baýramy umumadamzat medeni ösüşinde aýratyn orny eýeleýär. Asyrlaryň dowamynda özboluşly däp-dessurlary özüne siňdiren Nowruz baýramy biziň döwrümizde täze many-mazmun bilen has-da baýlaşdyrylyp, adamzadyň medeni-ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi hökmünde halkara derejesinde ykrar edildi. Bu ajaýyp halkara baýramyň köpdürli däp-dessurlary Gündogaryň we Günbataryň medeniýetleriniň sazlaşykly ösmegine, aýratyn-da, Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşen Türkmenistanyň medeni-taryhy ýadygärlikleriniň, türkmen halkynyň baý maddy we ruhy gymmatlyklarynyň kemala gelmegine düýpli täsirini ýetiripdir. Ösüşleriň belentliklerine beslenen parahat, asuda döwrümiziň buýsançly zenanlary atly aýdym-sazly çäre Türkmenstandartlary Baş döwlet gullugynyň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň, Döwlet ätiýaçlandyryş guramasynyň hem-de Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň bilelikde guramaklarynda geçirildi. Ýaňlanan aýdymlarda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbidine gönükdirilen işleriniň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan döwletli işleriniň waspy ýetirildi. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleri dabaranyň içinden eriş-argaç bolup geçdi. Ekologiýa medeniýeti, tebigatyň gözelligi atly maslahat Agrar partiýanyň Arkadag şäher komiteti tarapyndan guraldy. Arkadag şäher Ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen çäre ýokary ruhubelentlige beslendi. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde geçirilen wagyz-nesihat Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň eserlerinde türkmen halkynyň parahatçylyk söýüjilikli syýasatynyň şöhlelendirilişi diýlip atlandyryldy. Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde raýat goranyşyna we adatdan daşary ýagdaýlara taýýarlyk boýunça talyp ýaşlaryň arasynda wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Oguzhan adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetinde geçirilen çäre wagyz-nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Bitaraplyk diplomatiýasy we hoşniýetli hyzmatdaşlyga gönükdirilen halkara başlangyçlary atly çärä Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalar institutynyň talyplary sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Halkara gatnaşyklar institutynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan çäre geçirildi. Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara nebit we gaz uniwersitetinde geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda geçirilen çäre örän netijeli boldy. Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetinde geçirilen çäre döwrümiziň derwaýys meseleleri bilen bagly boldy. Seýitnazar Seýit adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutyndaky çärä ýokary galkynyş mahsus boldy. Şeýle çäre Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen döwlet maliýe institutlarynda, Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde-de geçirildi. Olarda döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza alkyş sözleri aýdyldy. Wagyz-nesihat bilen bagly çykyşlar Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk institutynda geçirilen çäräniň esasyny düzdi. Şeýle çäre Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynda-da geçirildi. Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasyndaky çäre netijeliligi bilen tapawutlandy. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň guramagynda bilim ulgamynda innowasiýalary ornaşdyrmak, maglumat we sanly tehnologiýalary peýdalanmak arkaly bäsleşik esasynda öňdebaryjy pikirleriň döremegine hem-de olaryň durmuşa ornaşdyrylmagyna ýardam bermek, talyplaryň hünär ugry boýunça taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda okatmagyň STEM usulyýeti boýunça Sanly taslamalar atly hakaton bäsleşigi geçirildi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly mynasybetli Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen zehin bäsleşigi täsirli pursatlara baý boldy. Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda nazary mehanika dersi boýunça dördünji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Halkara internet olimpiada Türkmenistanyň sanly bilim ulgamynda gazanan netijelerini, ýaşlaryň innowasion tehnologiýalaryny ulanmakda ukyp-başarnyklaryny görkezýär. Şeýle-de, milli ykdysadyýetiň durnukly ösýän şertlerinde bilim tehnologiýalaryny netijeli ulanmaga, zehinli talyp ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam berýär. Türkmen oba hojalyk institutynda Garaşsyzlyk, Bitaraplyk türkmen döwletiniň sarsmaz binýadydyr ady bilen aýdym-sazly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Döwlet berkararlygymyzyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň, asudalygymyzyň waspy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň bedew atly ösüş özgerişlerine ruhubelentlige beslenip dabaraly bellenýändiginden giňişleýin beýan edildi. Baýramçylyk çäresinde bagtyýar döwrümiziň Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleri wasp edildi. Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli Parahatçylyk we ynanyşmak durnukly ösüşiň hem-de hoşniýetli hyzmatdaşlygyň baş ýörelgesidir ady bilen guralan sergi milli gymmatlyklarymyzyň ençemesini özünde jemlemek bilen, talyp ýaşlarda örän uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde Aşgabat şäher Medeniýet müdirliginiň merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamynyň guramagynda Bagtyýar ýurdumyza Nowruz geldi, ýaz geldi atly çäre geçirildi. Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetdag, Bagtyýarlyk, Berkararlyk we Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň, Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk we Büzmeýin etrap komitetleriniň guramaklarynda geçirilen çäreler netijeliligi bilen tapawutlanyp, olarda buýsançly gürrüňlere uly orun berildi. Şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň guramagynda ýurdumyzyň ähli künjeginde, edara-kärhanalarda hem-de ýokary okuw mekdeplerinde geçirilýän wagyz-nesihat çäreleri işjeň häsiýeti bilen tapawutlanyp, olarda buýsançly gürrüňlere uly orun berilýär. Baky Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýunyň giňden belleniljek ýylynyň ajaýyp günlerinde Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynda Bäherden keramiki önümleri kärhanasynyň hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda işe girizilmegi mynasybetli Ahal welaýat häkimliginiň guramagynda hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýurdumyzyň çar künjünde dünýä ülňülerine laýyklykda gurlup ulanmaga berilýän durmuş, medeni hem-de önümçilik maksatly desgalaryň sanynyň barha köpelýändigini guwanç bilen aýtdylar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň özgertmeleri netijesinde senagat we gurluşyk önümçiligi pudagyny sazlaşykly ösdürmäge, kärhanada öndürilýän gurluşyk önümleriniň bäsdeşlige ukyplylygyny üpjün etmäge, döwletimiziň gurluşyk senagatyny ösdürmäge gönükdirilýän maýa goýum serişdelerini netijeli özleşdirmäge we kärhanalaryň önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzy senagatlaşdyrmak daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek, içerki bazary ýerli çig malyň esasynda öndürilýän gurluşyk serişdeleri bilen üpjün etmek meselesine uly üns berilýär. Şunuň bilen baglylykda, pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmaga, täze kärhanalary gurmaga, hereket edýän önümçilik kuwwatlyklaryny yzygiderli ýokarlandyrmaga ägirt uly maýa goýumlar gönükdirilýär diýip, maslahata gatnaşyjylar bellediler. Maslahata gatnaşyjylar ýurdumyzda adam hakda aladany ähli zatdan ileri tutýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamy welaýatyň sungat ussatlarynyň joşgunly aýdym-sazlary we tanslary utgaşdy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Ahal welaýat bölüminiň, şeýle-de Ahal welaýat prokuraturasynyň, welaýat Baş bilim müdirliginiň, welaýat kärdeşler arkalaşyklarynyň hem-de welaýat Ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklarynda geçirilen wagyz-nesihat maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Balkan welaýat bölüminiň we onuň partiýasynyň, Demokratik we Agrar partiýalaryň Balkan welaýat, Balkanabat şäher komitetleriniň geçiren maslahaty ýokary ruhubelentlige beslendi. Medeniýet ministrliginiň, Türkmen döwlet neşirýat gullugynyň hem-de Balkan welaýat häkimliginiň bilelikde guramaklarynda Balkan welaýatynda geçirilen döredijilik duşuşyklary ýokary ruhubelentlige beslendi. Arkadagly Serdaryň dünýä uzan ak ýoly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly atly şygar bilen Balkanabat şäherindäki welaýat kitaphanasynda Türkmenbaşy etrabynyň Belek, Gyzylarbat etrabynyň Janahyr şäherçeleriniň medeniýet öýlerinde bolan döredijilik duşuşyklaryna Aşgabat şäherinden döredijilik, medeniýet we sungat işgärleri, ýerli ýazyjy-şahyrlar gatnaşdylar. Döredijilik duşuşyklarda edilen çykyşlarda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzda alnyp barylýan giň gerimli işler Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly we Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy, oba medeniýetini ösdürmek barada giňişleýin gürrüňler edildi, aýdym-sazlar ýaňlandy. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiziň has-da gülläp ösmegi, dost-doganlyk gatnaşyklarynyň barha pugtalandyrylmagy, halkymyzyň bagtyýar durmuşda ýaşamagy üçin taýsyz tagallalar edýän Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden aýdylan alkyşlar aýdym-saza beslenen döredijilik duşuşyklarynda edilen çykyşlaryň özenini düzdi. Daşoguz welaýat şäher häkimliginiň Zenanlar birleşiginiň Daşoguz welaýat, şäher bölümleriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Demokratik, Agrar, Telekeçiler partiýalaryň welaýat şäher komitetleriniň, Medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklarynda wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Daşoguz welaýatynyň bedenterbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň Ýaşlar guramasynyň welaýat şäher geňeşiniň guramagynda geçirilen çäre wagyz-nesihat bilen bagly boldy. Demokratik partiýanyň Lebap welaýat hem-de Türkmenabat şäher komitetleriniň welaýat kitaphanasy bilen bilelikde guramaklaryna Hemişelik Bitarap Watanymyz, beýik ösüşleriň röwşen ýoly bilen atly maslahat geçirildi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Lebap welaýat birleşmesiniň Zenanlar birleşiginiň Lebap welaýat bölümi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat Parahatçylyk we ynanyşmak, dünýäniň agzybirlik aýdymy diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň guramagynda geçirilen Ösüşleriň belentliklerine beslenen täze döwrüň buýsançly zenanlary atly okuw maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Geňeşiniň, Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň hem-de Marynyň lukmançylyk orta okuw mekdebiniň bilelikde guramaklarynda geçirilen duşuşyk maslahaty işjeň häsiýete eýe boldy. Mary welaýat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Dabaraly çärede Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş hem-de hoşallyk sözleri belentden ýaňlandy. Häzirki günlerde geçirilýän ýaryşlar üstünliklere beslenýär. Ýokary netijeleri gazanmak sport bäsleşikleriniň esasy maksadydyr. Türkmenistan sagdynlygyň we ruhubelentligiň ýurdy atly uniwersiadanyň çäklerinde Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda dzýudo boýunça ýaryş geçirildi. Ýaryşda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň topary birinji orny eýelemegi başardy. Degişlilikde ýaryşyň ikinji ornuna Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk institutynyň topary, üçünji orna bolsa Türkmen döwlet maliýe institutynyň topary mynasyp boldy. Ýurdumyzda şeýle ýaryşlaryň yzygiderli geçirilmegi köpçülikleýin bedenterbiýäniň, sportuň ösüşlere beslenýändigini aýdyň görkezýär. Geçirilýän ýaryşlar halkara bäsleşiklerine ýokary derejeli toparlar üçin möhüm taýýarlyk tapgyry bolup durýar. Uniwersiadanyň çäklerinde gandbol boýunça geçirilen ýaryşda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň talyp sporty, Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynyň Ýüpek ýoly toparlary, Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk institutynyň Binagär topary degişlilikde birinji, ikinji we üçünji orunlary eýelediler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün on bäşinji martda sagat ýigrimiden on altynjy martda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümür bolmagy mümkin. Günorta-günbatardan teýligi sekuntda dokuz-on dört metr etýän şemal öwser. Howa gijesine alty, on bir gradus, gündizine 21, 26 gradus, kenarýaka etraplarynda on bir, on alty gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan teýligi sekuntda sekiz, on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine bäş, on gradus, gündizine 22, 27 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan teýli sekuntda sekiz, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört, dokuz gradus, gündizine 20, 25 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan teýli sekuntda sekiz, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört, dokuz gradus, gündizine 21, 26 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan teýli sekuntda sekiz, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine iki, ýedi gradus, gündizine 20, 25 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan teýli sekuntda on, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine sekiz, on gradus, gündizine 23, 25 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň on altysyna magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlygyna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Bulary berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Mähriban ildeşler, Türkmen TV nokat gov tn saýty sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Biz gadymy Balkan degresinde ýurdumyzyň senagat taýdan ösen ýerleriniň biri bolan, sebitleriniň biri bolan Balkan welaýatynda şu ýerde Arkadagly Serdaryň dünýä uzan ak ýoly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly atly döredijilik duşuşygyna ýygnandyk. Ine şu ýerde biz Balkan welaýat kitaphanasynyň ine mejlisler zalynda şu ýerde Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary, galyberse-de Aşgabatdan paýtagtymyzdan gelen döredijilik, sungat, medeniýet işgärleri hem welaýatymyzda ýaşaýan ýazyjy-şahyrlar, medeniýet işgärleri bilen ine şu döredijilik duşuşygyny geçirýäs. Döredijilik duşuşygy hemmäňiz bilýänsiňiz, geçen ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly gaty üstünlikli, Türkmenistanyň dünýä derejesinde at-abraýynyň nähili belentdedigini görkezýän bir ajaýyp ýyl bolup taryh sahypasyna girdi. Ine şu ýyl hem Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň tagallasy, başlangyjy bilen, galyberse-de, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň beýik münberinden öňe süren başlangyçlary esasynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edildi 2025-nji ýyl. Parahatçylyk diýlen sözüň manysynyň gadyr-gymmaty gaty aňrylardan gaýdýar. Ony yzarlap otursaň, köp taryhyň çuňluklarynda, ähli heňňamlarda, ähli döwürlerde, Ähli milletlerde, ähli halklarda parahatçylyk diýlen sözüň gadyr-gymmaty şol bir üýtgewsizligine hemem gaty belent derejede galýar. Sebäbi ykballar, nesiller, döwürler, döwletler, halklar hemmesiniň düýp gönezliginde şu parahatçylyk diýlen beýik söz bar. Agzybirlik bar, jebislik bar. Ine Türkmenistanam şu geçen Bitaraplygynyň 30 ýyl içinde, galyberse-de ine şu Garaşsyzlygymyzyň geçilen menzillerinde parahatçylygyň ajaýyp nusgasyny, ynanyşmagyň, halkara gatnaşyklarynyň beýik diplomatiýasynyň milli ýörelgesini dünýä görkezen döwlet hökmünde özüni ykrar etdirdi. Ine sungat diýlen zat dünýäni gözellik saklaýar diýýär. Dünýäni gözellik saklaýan bolsa gözelligiň düýp gönezliginde-de sungat bar. Ine şu günem sungat işgärleri, medeniýet işgärleri şu taý geldiler. Sebäbi aýdym bar ýerde, şygyr bar ýerde, goşgy bar ýerde, nama bar ýerde, dessan bar ýerde, saz bar ýerde diňe adamyň şatlygy, şagalaňy, göwün joşguny bar. Nirde adamyň göwün joşguny bar ýerde-de parahatçylyk bar. Şonuň üçin hem ýaňam diýdik, şu döredijilik duşuşygyna biziň ýurdumyzyň tanymal sungat işgärleri, medeniýet işgärleri, ýazyjylar, şahyrlar gatnaşýarlar, žurnalistler. Men häzir ilki bilen söz nobatyny Balkanabat şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň at gazanan žurnalisti, şahyr, biziň köpimiziň halypamyz Amanmyrat Maýew döredijilik duşuşygymyzda ilkinji söz nobatyny haýyş edýäris. Salam mähribanlar! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz türkmen halkyna mahsus asylly ynsanperwer ýoly, parahatçylygyň ýoluny öňe sürýär. Bu hem Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň öz halkynyň bagtly durmuşy, röwşen geljegi bilen birlikde dünýä halklarynyň parahat durmuşda ýaşamagy barada oýlanýandyklarynyň, alada etýändikleriniň subutnamasydyr. Parahatlyk, sahawatly bu sözde äleme ýaň salýan uly many bar, ata-babalaryň ömür arzuwlan damarynda gaýnan gyzgyn gany bar. Parahatlyk, Hüwdüsidir eneleň, Aýdymydyr säherlerimiň, sabalaň. Ýüreklerde söýgi gülüni ekýän, Jykyr-jykyr gülküsidir çagalaň. Parahatlyk beýik işleň gözbaşy, Ýurdy gülletmegiň has berk binýady. Bu durmuşda bagtyýarlyk, doganlyk Birleşdirýän güýçdür ýakyny-ýady. Ýüregimiziň aýdymyna besläris, Kalplaryň joşguny bolan bu ýyly her ynsanyň göwni galar has arşa wysal bolar eden arzuw-hyýaly. Indi ynanyşmak, ynanyşmak goldak biri-birege aýlanyp berýär ol arkama-arka ata-babalaryň ýörelgesidir hem goýulýan sylag, çyn hormat-sarpa. Gülläp gelýär beýik ösüşler bilen ykbaly göterilen mähriban halkym. Agzybirlik ömürdeşimiz mertebe bütin Ýer ýüzüne saçýar ol ýalkym. Golaý boluň, goňşy bolan dostlar bilen ullakan güýç bardyr ynanyşmakda. Ýüzümize söýlüp gowy gülleri belent söýgi urup dursun gursakda. Ynanyşsyn beýik-beýik döwletler gurul Gidilsin, gelinsin ýollar ak bolsun, Güller bilen bezäp çar tarapyny, Ynam ykrar parlap asmana galsyn. Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Joş sen joşgunly ýüregim, Belent daglardan aş sen, Al asmanda ganat ýaýýan, Misli paýrak ak guş sen, Gojalyga ýan bermeýän Ýaşadygyňça ýaş sen, Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda ähli ulgamlar bat alar, ýeter belent derejä. Maksatlar myrat tapar, asla ýer galmaz ünjä. Şatlykly habarlar bilen garaşarys söýünjä. Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda Döwrümiz döwürleriň naýbaşy mälimdir giň äleme. Al-elwan güldür düşeler barýan aýdyň ýoluma. Galam alsam, şirin-şirin sözler gelip barýar dilime Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Gurlar jaýlar, desgalar. Başlary ýeter asmana, Görenleriň, synlanlaryň akly galar haýrana. Guwanjymyz, söýgimiz artar bu ajaýyp mekana, Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Türkmeniň gadymy dutary, bedewi alabaýy, Görki gözlere sygmaýan, halysynyň ýok taýy. Görenler diýer ýurduma göýä jennetiň jaýy, Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Dost-doganlyk gatnaşyklaryň barha artsyn bady. Ol birleşdirýär, jebisleşdirýär bütin ýakyny-ýady. Ak güllerde rowaçlyklar, bolar göwünler şady, Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Hoşniýetli gatnaşyklaryň has galsyn belende, Açyk bolsun ak ýollar barşylyp gelnende, Watanymyzyň şan-şöhraty bolsun dünýäň dilinde, Parahatlyk we ynanyşmak ýylynda. Sag boluň. Balkan welaýatynyň Balkanabat şäherindäki üçünji orta mekdebiň mugallymy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy, şahyr Çerkez aga Esenowa häzir biz uly hormat bilen söz berýäris. Essalawmaleýkim hormatly şu günki dabara gatnaşyjylar. Parahatçylyk diýlende ýaňy aýdylan zat känmi? Parahatçylyk meselesinde türkmenden öwrenmäge gaty zat kän. Biziň ata-babalarymyz hoşniýetli goňşuçylyk diýen syýasaty şeýle ajaýyp derejede, nusgalyk derejede ýöredip gelýär. Ine, men hormatly Arkadagymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň bir kitabyndan birje mysal getiresim gelýär-de. Şo kitapda näme görkezilýär? Şo ýerde gowgaly meseläni parahatçylyk ýoly bilen çözüp bilýändigini, türkmeniň çözüp bilýändigini görkezýär. Edil şon ýaly meselelerem biziň taryhymyzda sanardan kändir. Şoňa görä-de dünýäniň döwletleri döwleti dolandyrmakda, parahatçylyk, daşary syýasat ýöretmekde bizden öwrenýär. Aýtgy bar, döwlet gurjak bolsaň türkmenden öwren diýen taryhda aýtgy bar. O aýtgyny biz döredemzok, ony akyldar adamlaryň döreden aýtgy. Şoň üçinem biz özümize guwanmaga, buýsanmaga doly hakym bar. Men pursatdan peýdalanyp Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda bagyşlap beren bir goşgymy okap berjek. Hoş gelipsiň Diýaryma, batly bolsun gadamyň, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Hasyl bolsun arzuwlary her ynsanyň, adamyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Röwşen bolsun, şugla saçsyn kalplara barýan ýollar, Mäkäm bolsun parahatlyk tuguny saklaýan gollar, Lälezarlyk bossan bolsun çar ýanlar sagu-sollar Halkara parahatçylyk hem ynanyşmak ýyly. Gyşyna ýagan ýagmyrlar neýsan bolup paýrasyn, Ynam bilen jebisleşmek yklymlara ýaýrasyn. Saba-säher şeýda bilbil gül yşkynda saýrasyn, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Eşdilmesin jeň diýen söz taryh gatyna siňsin, Könelip öýke-kineler dostluk hökümin sürsün. Her bir ynsan agşam ýatyp, säher sag-aman örsün, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Dowamata dowam bolsun bagtyýarlyk döwrümiz, Bagtyň badasyndan ganyp goý güllesin ömrümiz. Diňläp parahatlyk sazyn göçgün bolsun göwnümiz, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Arkadagyň, Arkadagly Serdarymyň paýhasyn, Oňlap asmanda parladyp ynam atly baýdagyn, Aýtsyn dünýäniň halklary parahatlyk aýdymyn Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Şeýle ajaýyp günleri ýaşatýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň goý belent başlary aman bolsun! Il halkyny şeýle ajaýyp geljege alyp barýan Ajaýyp işler hemişe oňuna bolsun. Balkan welaýatynyň Döwlet drama teatrynyň edebiýat we drama bölüminiň müdiri, Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, şahyr Nurgözel Gozlyýewa söz berilýär. Salam mähriban talyplar, mähriban adamlar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly Bizi hasam bir buýsandyrýar. Türkmeniň toýy mydama goşadan gelýär. Özem Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda biziň toýlarymyz dünýä derejesinde tutulýar. Ine, şu ýylyňam Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna baky Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň gabat gelmegi bizi hasam bir buýsandyrýar. Dünýäde iki gezek özüniň Bitaraplygyny alan ýeke-täk döwlet Türkmenistan. Bu pederlerimizden gaýdýan ýol. Arkadagly Gahryman Serdarymyň edýän döwletli işlerinden galkynyp ýaşaýar. Galkynyp, ganatlanyp ýaşaýar. Şol bagtyň bize düşenine-de begenip ýaşaýar. Sebäbi, biz bir ujypsyzja bir goşandymyzy goşup bilsek, Gahryman Arkadagymyzyň edýän işlerini öz goşgularymyzyň, aýdymlarymyzyň, sungat eserleriniň üsti bilen halkymyza ýetirip bilsek, biz özümizi şeýle bir bagtly adam hasaplaýarys. Gahryman Arkadagymyz biziň ýazyjy-şahyrlarymyzyň, klassyk şahyrlarymyzyň eserlerini okaýar, onam ýaşlara-da mydama öz çykyşynda, ine, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň beýik münberinden çykyş edende Magtymgulynyň Adamzat diýen goşgusyny okamagy meň ýadymdan çykanak şo pursat. Ýa bolmasa Gahryman Arkadagymyzyň ýaşlaryň öňünde çykyş edende Gurbannazar Ezizowyň Goşgusyny ýatlap, ýaşlara bir wesýet beriji äheňinde Biz näme bolsak şo bolaly, bolsa bolýa, eziz Watan diýen goşgusyny okap bermegi Gahryman Arkadagymyzyň biziň sungatymyza, biziň medeniýetimize, biziň şahyrlarymyza şeýle bir uly hormat goýýanlygyny bizi hasam bir buýsandyryp begendirýär. Öýlerimiziň abadan bolmagyny, dünýämiziň parahat bolmagyny Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, edýän döwletli işleriniň aýdym-gazal bolup, dünýä dolmagyny arzuw edýärin. Balkan welaýat teleradiostudiýasynyň gepleşikleri gurnaýjysy we taýýarlaýjysy, Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry bäsleşiginiň ýeňijisi, şahyr Hojaberdi Baýramowa biz häzir uly hormat bilen söz berýäris. Biziň ýurdumyz parahatçylygyň, birek-birek bilen ynanyşmagyň, dost-doganlygyň, birek-birege hormat goýmagyň, dünýäniň ähli halklary bilen, ýurtlary bilen deň derejede ikitaraplaýyn, köptaraplaýyn bähbitli gatnaşyklaryň ýurdy. Biziň häzirki döredijilik dünýämiziň wekilleri ol islendik kärde işlesin, şahyr bolsun, heýkeltaraş bolsun, ýa halyçy bolsun, ýa bolmasa suratkeş bolsun, şolaryň her biri döredýän eserlerinde şo bilbiliň owazyny kalbyna siňdirip ýazýan bolmaly, döredýän bolmaly. Ine, indem bütin dünýä boýunça Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň başlangyçlary bilen edilen çykyşlarda kabul edilmedik ýörelge ýok, şu ýylyň ady bilen baglanyşykly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip ykrar edilmegi, dünýä boýunça yglan edilmegi, munuň özi Türkmenistan ata Watanymyzyň, Türkmenistan döwletimiziň ýolbaşçylarynyň ýöredýän ýörelgesiniň elmydama adamzadyň kalbyndan, ýüreginden turýandygy, umumadamzat derejesinde ynsanyýetiň kalbyna ornaýandygy dünýäniň iň bir gerek zerurýetidigi äşgär görnüp dur. Şu beýik Watana dahyllydygyňa, şu beýik Watanda döredijilik bilen meşgullanýanyňa biziň her birimiz buýsanmaga hakymyz bar. Türkmen Diýary diňe bir ykdysady, syýasy gatnaşyklary ýola goýmak bilen çäklenmän, halkara derejesinde gidilýän saparlarda, ýokary derejede gurnalýan saparlarda ýa-da bize gelenlerinde elmydama medeniýet, sungat işgärleriniň aýratyn orny bar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzdan badalga alyp gaýdan bu ýörelge Arkadagly Gahryman Serdarymyzyňam şu günki alyp barýan beýik syýasatynyň özeni bolup durýar. Sebäbi adamlary ykdysady, syýasy zatlaram birleşdirýär, ýöne şonuň hatarynda medeni gatnaşyklar, adamlaryň birek-biregiň ýüregini açmagy, birek-biregiň sungatyna buýsanmagy, birek-biregiň aýdym-sazyna guwanmagy bu beýiklikden nyşan. Şonuň üçin hem şu günki geçirilýän maslahatyň düýp özeninde biziň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak diýlip yglan eden ýylymyzyň dünýäde goldanylmagy, şonuň bilen birlikde-de biziň Bitaraplyk syýasatymyzyň ählumumy ykrar edilmeginiň şanly 30 ýyllygy ine biziň üçin ullakan mekdep bolup durýar. Häzirki wagtda dünýäde 200 töweregi döwlet bar bolsa, diňe Türkmenistanda konstitusion esasda, Baş Kanunymyzda biziň Bitaraplyk derejämiz öz beýanyny tapýar. Ýa-da biziň döwletimizde Bitaraplyk derejesiniň. gaýtalap ikinji gezek ykrar edilmegi bu türkmen diýarynyň, türkmen döwletiniň alyp barýan syýasatynyň dünýä nusgalykdygynyň ýene bir aýdyň beýany bolup durýar. Şonuň üçin hem şu ýylda döretmek, işlemek, käriňden lezzet almak, ýaşamak, durmuşyňa buýsanmak iň esasy şert bolup durýar. Munuň üçin bolsa bize Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ähli taraplaýyn giň mümkinçilikleri döredip berýär. Ony biz gündelik durmuşymyzda görüp ýörüs. Ine, şahyr bolsaň, şahyr bolup, ýazyjy bolsaň, kitap ýazyp, bagşy-sazanda bolsaň owazyň bilen, heýkeltaraş öz döredýän eserleri bilen şu Watany wasp etmän durup bolmaýar. Döwür hakda, ýyl hakda bir goşgy okap beresim gelýär. Täze döwrüň gadamyna Oguz hanyň kesbi siňen, Halkyny başa täç eden gerçekleriň yşky siňen, Sährasyna, daglaryna nuranalyk keşbi siňen, Berkararlyk binýady ol, dowamata ganat geren Parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Türkmen ýoly bu barlygyň döwletlilik nusgasydyr, Geňeş tutsa baş mowzugy agzybirlik kyssasydyr, Salamatlyk sahawaty, köňülleriň yhlasydyr, Bir suprada bir başa jem, bir jan, bir ten ajap mekan, Parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Ylahy zehinden dörän, nurdur hakyda göwheri, Her setir, her jümlesi pähim-paýhasyň jöwheri, Asmanynda bagta rowan, ganat kakýan ak kepderi, Gahryman Arkadag bilen Nurlanan ýurt, Şygyrystan, parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Ýylyň beýik şygarynda ýürekleriň telwasy bar, Bagta uzan bu ýollarda Biribaryň şuglasy bar, Şygyrýetiň ner pälwany, beýik Magtymgulusy bar, Arkadagly Serdarymyň eserleri dille dessan, Parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Küştdepdili gazalynda asyrlaryň ýaňy bardyr, Dutarynyň perdesinde külli älem heňi bardyr, Baýdagynda halysynyň lowurdaýan göli bardyr, Hak penaly ili bilen goýny mydam bagy-bossan, Parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Ynsanperwer ýörelgesi adamzadyň höwäsidir, Bitaraplyk taglymaty berkararlyk güwäsidir, Arkadag Serdarly Diýar kämilligiň binasydyr, Jennetiň töründen zyýat, gül-gunçaly bagy-bossan, Parahatlyk, ynanyşmak Watanydyr Türkmenistan. Ähli şertleri döredip berýän, adamzada mahsus bolan ähli gowulyklary kalbymyzda göterip ýaşamaga, döretmäge giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, işleri rowaç bolsun! Sag boluň! Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň döredijilik işgärleri bölüminiň başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, şahyr Akmyrat Rejepow. Häzir biz Akmyratdan Söz nobatyny haýyş edeli. Salam hormatly adamlar şu günki döredijilik duşuşygyna gatnaşyjylar. Şu gün Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň Balkan welaýat häkimliginiň guramagynda Balkan welaýat kitaphanasynda Arkadagly Serdaryň dünýä uzan ak ýoly halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly atly döredijilik duşuşygyny geçirýäs. Biziň şu günki duşuşygymyz özüňiz diňläp oturansyňyz şaýat bolýaňyz. 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegine, hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýuna bagyşlanan. Häzirki döwürde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen biziň mähriban Watanymyzyň dünýädäki at-abraýyny belende götermek, Watanymyzyň şan-şöhratyny dünýä doldurmak babatda asylly işler alnyp barylýar. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynda öňe sürýän asylly başlangyçlary giň gerimde ykrar edilýär. Türkmenistan döwletimiz dünýäde parahatçylygyň, agzybirligiň, dost-doganlygyň mekany hökmünde tanalýar. Bularyň hemmesiniň aňyrsynda-da biziň halkymyzyň gadymy döwürlerden şu günlere gelip ýeten parahatçylyga söýgüsi, dostluga söýgüsi, Gahryman Serdarymyz Magtymguly dünýäniň akyldary atly kitabynda ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň degişli Kararnamasy esasynda 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmeginiň özeninde hem Magtymguly Pyragynyň ynsanperwer pikir-garaýyşlarynyň bardygyny bellemek isleýän. Çünki öz şygyrlarynda adamzat gymmatlyklaryny ähli döwürler üçin derwaýys bolan agzybirlik ýörelgelerini öňe süren Magtymguly Pyragy. parahatçylygyň hakyky waspçysydyr diýip belläp geçýär. Hormatly Prezidentimiziň aýdyşy ýaly, Magtymgulynyň islendik goşgusyny okap göremizde, biziň halkymyzyň şu gadymy döwürlerde-de, häzirki wagtda-da dostluga söýgüsi, parahatçylyga bolan garaýyşlary aýdyň ýüze çykýar. Magtymguly Pyragy bir goşgusynda şeýle belläp geçýär, Bu älem ajaýyp bolsa, dünýä ýüzi nurdan dolsa diýýär. Munuň özi dünýäň asudalygy, dünýäň parahatçylygy. Ýa-da Magtymgulynyň Gadyrdan dostuňdan ýüzüň öwürme, barsaň depesine täç eder seni diýýär. Ine dostluga söýgi, doganlyga söýgi. Hormatly Prezidentimiziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň halkymyza serpaý berýän çuňňur pähimli, paýhasly kitaplaryndaky öňe sürýän garaýyşlaryndan, beýik ideýalaryndan ugur alyp, ýurdumyzyň ýazyjy-şahyrlary bolup, döredijilik işgärleri bolup täze-täze eserleri döredýäris. Menem häzir şu ýerde çykyşymyň arasynda öz goşgymy okap beresim gelýär. Bu goşgy ýylymyň şygaryna bagyşlanan. Arkadagly Serdarymyzyň dünýä uzan ak ýoly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Hoş Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Dostluk göýä daragtdyr, çuňa uzar kökleri, Saýasynda penalap, birleşdirer köpleri. Medeniýetleň mukamy, sungatlaryň söhbeti, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Çagalaryň gülküsi, baky bagtyň owazy, Eneleriň ýylgyryşy, ýaşaýşyň dowamy. Şu günlerden geljege ak ýollaryň rowany, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Hoşniýetli arzuwda el berip bir-birege, Ýagşy niýet-dilegde gül berip bir-birege, Bagt çyragyn lowlatjak umytly göz didede Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Parahatlyga söýgi ýürekleriň töründe, Sungat bolup nur saçar nepis halyň gölünde, Baky asudalygyň ýolun jemlär özünde Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Gahryman Arkadaga şöhrat bolsun, şan bolsun, Arkadagly Serdara şöhrat bolsun, şan bolsun, Parahatlyk mekany Türkmenistan ýaşasyn, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Durmuş hemme zady ýerinde goýýar. Her kim durmuşda öz ornuny tapýar. Şu temadan hem bir goşgym bardy. Zynjyr ýaly sepläp aýlar gülleri Durmuş hemme zady ýerinde goýýa. Gyşa garyn berip ýaza gülleri Durmuş ähli zady ýerinde goýýa. Ýollarda döz gelen synagyna görä, Il içinde hormat sylagyna görä, Ynsany sarpalap zannyna görä Durmuş hemme zady ýerinde goýýa. Söz bilen adamy begendirsek-de, Söz bilen kalbyny elendirsek-de, Ýaraşdyryp, kine goýman ýürekde Durmuş ähli zady ýerinde goýýa. Gysganma hiç haçan hoş sözlüligiň, Belli däl nirede ýalkanjaklygyň, Ähli eden işiň ýatdan çykarman Durmuş hemme zady ýerinde goýýar. Ile-güne edip bilseň ýagşylyk, Goýmaz ony gizläp ýa-da ýaşyryp, Gijä tümlük, gündizlere ýagtylyk, Durmuş hemme zady ýerinde goýýar. Guşa ganat beren göge galksyn diýip, Bize kuwwat beren yrsgy artsyn diýip, Her kim munda öz ornuny tapsyn diýip, durmuş ähli zady ýerinde goýýar. Hormatly adamlar, gadyrly duşuşyga gatnaşyjylar! Biziň şu ajaýyp zamanamyzda Watanymyzyň şan-şöhratyny arşa göterýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan döwletli işlerinde uly üstünlikleri arzuw edýäris. Baýramsoltan Gurbanowa Türkmennebit döwlet konserni Nebitgaz burawlaýyş trestiniň abatlaýyş-sazlaýyş müdirliginiň bölüm başlygy, Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry bäsleşiginiň ýeňijisi. Salam mähriban maslahata gatnaşyjylar, hormatly halypalar! Ilki bilen şu ähli maslahata gatnaşyjylaryň adyndan, şeýle-de döredijilik işgärleriniň adyndan Gözel paýtagtymyzdan ýalkymly salam getirip, biziň her birimiziň kalbymyzy joşduryp, hakykatdan-da myhman geldi diýende näderejede bir keýpimiz göterilýänini bilýändirsiňiz. Ine, şol bagtly pursatlary bize peşgeş edeniňiz üçin size köp-köp sagbolsun aýdýarys. Goý, siziň hemişe galamyňyz ujy ýiti bolsun, durmuşyňyz abat bolsun, dünýämiz abadan bolsun! Ýaňky halypalar şeýle bir ajaýyp zatlar aýtdylar-da şo parahatlyk barada. Hakykatdan hem biz şu döwrüň adamlary beter bagtly adamlar. Ýaşlamyza has bagtly, sebäbi näme gelejekde meýilleşdirsele şoňa ýetjeklerine ynamlary bar. Ýurt tarapyndan goralýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň her gün bir Watan teleýaýlymynda özüňiz görýändirsiňiz, her bir kabul edilýän kararla, döredilýän kanunla, işlenýän meselele, seredilýän meselele hemmesi biziň geljegimiziň, biziň şu günümizden has gözel bolmagy üçin. Gahryman Arkadagymyz Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynda ahli eserlerinde Gahryman Arkadagymyzyň bir eserini sypdyrman okaýas-da şol okaňda hakykatdan-da dünýä täze gelen ýaly bolýaň. Ine şu Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynda adam üçin, adamlar üçin iň ýokary derejeli gymmatlyk bolsa Zeminiň abadanlygydyr. Sagdyn durmuşda eşretiň hözirini görüp ýaşamakdyr. Dünýäniň iň öňdebaryjy taglymatlarynyň durmuşda ygtybarlylygynyň sebäbi hem olaryň parahatsöýüjiligiň we dostlugyň güýjüne esaslanýanlygydyr diýip belleýär. Gahryman Arkadagymyz öz halkynyň ýüregini, öz halkynyň kalbyny diňleýän milli Lider hökmünde biziň parahat, Bitarap döwletimiziň parahatçylykly ýaşamagy üçin Birleşen Milletler Guramasy ýaly beýik derejeli halkara guramalary bilen ysnyşykly işleýär. Şoň üçin hem biziň türkmeniň ýaşyl baýdagy älemiň çür depesinde parlaýar. Şoň üçin hem biziň gelin-gyzlarymyz özüniň ogul-gyzlarynyň ertirki günde ajaýyp ýaşaýyşda ýaşajakdygyna uly ynam bilen ýaşaýar. Her bir käbeleriň, eneleriň dilegleri kabul bolsun! Hemişe biziň her birimiziň ajaýyp durmuşda ýaşamagymyza, ömrümiziň uzak bolmagyna döredilýän şertler üçin halkymyzyň Milli Lideri mähriban hem Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýüregimiziň çuň töründen sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belent başlary aman bolsun, janlary sag bolsun! telefonyňyza gelip gowşar. Nol bäş 30 gysga belgisi siziň hyzmatyňyzda. Mähriban ildeşler! Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz 46 81 93 861 50 77 79. Salam älik mähriban telegörüjiler! Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimiziň täze sany ýaýlymda siziň bilen. Gepleşigimiziň başynda her bir öýüň, her bir ýurduň, her bir halkyň bagtyýarlygy üçin zerur bolan möhüm şertleriň biri parahatçylygy, abadançylygy arzuw edýäs. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň öňdengörüjilikli paýhasy bilen Türkmenistan, parahatçylygyň mekany. Parahatçylygyň bar ýerinde, elbetde, asuda owaz, dostlugyň bar ýerinde söhbetdir, Saz bar. Şöhrat şany ýedi yklyma ýaýran Türkmenistan bu gün Arkadagly Serdarymyzyň baştutanlygynda özüniň Bitaraplyk hukuk derejesiniň 30 ýyllyk toýuny toýlaýar. Dünýäniň iň iri abraýly guramalarynyň biri bolan Birleşen Milletler Guramasynyň 80 ýyllyk şanly senesi bilen gabat gelýän bu ýyl Milletler Bileleşiginiň ykrar etmeginde Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip atlandyryldy. Elbetde, bu başlangyç Bitarap Türkmenistanyň öňe sürmeginde amala aşyrylýar. Bütin dünýä ähmiýetli şeýle wakalaryň sakasynda duran Gahryman Arkadagymyza hemem Magtymguly Pyragynyň Ol merdiň ogludyr, mertdir peder diýşi ýaly, peder ýoluny mynasyp üstünlikler bilen dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden sagbolsun aýdýas, çünki bu beýik şahsyýetleriň tagallasy uly, hut şonuň üçinem buýsançly arzuwlar, Hoşniýetli duýgular bu beýik şahsyýetleň adyna aýdylýar. Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigi bilen teleýaýlym öz işini dowam edýär. Mähriban telegörüjiler biz şu gün Erkin döredijilik mekanynda Watan gazetiniň baş redaktory Tawus Kakaýew bilen söhbetdeş bolmaga geldik. Tawus Kakaýew bilşimiz ýaly türkmen halkymyzyň Taryhynda, senenamasynda şu ýylyň özboluşly bir ähmiýeti bar. Garaşsyzlygymyzyň iň uly üstünligi bolan hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk şöhratly toýunyň toýlanjak ýyly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip atlandyryldy. Gepleşigimiziň şu ýerinde hemişelik Bitaraplyk diýmekligiň ýa Bitaraplygyň bir many-mazmuny hakynda söz sungaty bilen iş salyşýan ynsan hökmünde, döredijilik dünýäsiniň wekili hökmünde telegörüjilerimize gysgaça maglumat berseňiz. Köp sag boluň, Aknabat! Ýurt Garaşsyzlygymyzy alanymyzdan bäri biziň bir iň uly üstünliklerimiziň biri şol daşary syýasatda saýlap alan ýolumyz Bitaraplyk syýasaty. Bitaraplyk özi-de ýöne bir bitaraplyk syýasaty däl, görnüşi boýunça oňyn bitaraplyk syýasaty bu günki gün has hem dünýäniň bir çylşyrymly ýagdaýlary başdan geçirýän döwründe şol bitaraplyk ýolunyň. Dogry, dürs ýollugyny, adyl ýollugyny biz bu gün daşary syýasatymyzda gazanylýan üstünlikleriň üsti bilen hem şaýat bolýarys. Bitaraplyk umuman aýdylanda, ol bilşimiz ýaly öz saýlap alan ýoluňda diňe bir öz halkymyzyň däl, eýsem, beýleki bütin halklaryň hem arasynda parahatçylyk diýen mukaddes düşünjäni dabaralandyrmak arkaly ýöredilýän taglymat ýalyk diýip kabul edýäris. Çünki biz bilýäris, hemişelik Bitaraplygymyzyň aňyrsynda biziň ata-babalarymyzyň bir asyrlaryň dowamynda kämilleşdirip, sünnäläp, biziň şu günümize ýetiren asylly häsiýetleri, asylly ýörelgeleriniň jemi jemlenen. Hut şonuň üçinem biz bu gün uly buýsanç bilen gürleýäs. Ýurdumyz özüniň daşary syýasatynda Bitaraplyk ýoluny saýlap almak bilen, diňe bir öz halkymyzyň däl-de, belläp geçişimiz ýaly, halklaryň arasynda hut ynsanperwerlik ýoly bilen, medeni diplomatiýany ösdürmek bilen, şeýle-de halklaryň arasynda deňhukuklylyk, birek-biregiň bähbitlerine hormat goýmak ýaly ýörelgelere esaslanyp, şol Bitaraplyk syýasatymyz üstünliklere beslenýär. Biz muny daşary ýurtly wekilleriň, ynha, biziň ýurdumyzda geçirilýän halkara forumlarda, halkara derejeli duşuşyklarda özleriniň çykyşlarynda-da belläp geçýärler. Ýagny, bu ýene bir ýola ýurdumyzyň daşary syýasatda saýlap alan Bitaraplygynyň oňyn Bitaraplykdygyny, özi-de şol biperwaýlyk ýaly ýörelgelerden daşdadygyny şolaryň belläp geçmegi hakykatdanam biziň Watanymyza bolan, Watanymyzyň gazanylýan ösüşlerine bolan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan şeýle ynsanperwer syýasatyna bolan buýsanjyňy artdyrýar. Çünki ýadymyza düşýär, dürli ýyllarda daşary ýurtlarda birnäçe tebigy we beýleki çylşyrymly ýagdaýlaryň ýüze çykan halatynda-da ýurdumyz dessin şol ýurtlara ynsanperwerlik kömegini ugradýar. Bulam bolsa şol ýurdumyzyň saýlap alan Bitaraplyk syýasatynyň oňyn häsiýete eýedigini ýene bir ýola görkezýär. Çünki şol halklaryň abadançylygy üçin, şol halklaryň bir çylşyrymly ýagdaýlardan baş alyp çykmagy üçin özüniň bir mynasyp goşandy hökmünde ynsanperwerlik kömegini ugratmagy, bu babatda ýeri gelende belläp geçsek, Aknabat şol Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň hem örän uly işler alyp barýandygyny biz habar beriş serişdelerinde berilýän maglumatlaryň üsti bilen hem, ýa bolmasa ildeşlerimiz bilen söhbetdeş bolanymyzda-da muňa göz ýetirýäs. Ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplyk syýasaty halklaryň arasyndaky dost-doganlyk gatnaşyklary pugtalandyrmakda, özem şol gatnaşyklary parahatçylyk ýoly bilen berkitmekdäki bir esasy gural bolup durýar diýsegem, öte geçdigimiz bolmaz. Bu babatda Arkadagly Gahryman Serdarymyz Magtymguly dünýäniň akyldary atly kitabynda şeýle diýýär, Bitarap Türkmenistan soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklarda medeni diplomatiýanyň ilerledilmegine möhüm ähmiýet berýär. Biz özara medeni çäreleriň yzygiderli guralmagyny geçmişde taryhy, maddy we ruhy gymmatlyklary, däp-dessurlary meňzeş bolan goňşy hemem sebit döwletlerimiz bilen hyzmatdaşlygyň aýrylmaz bölegi hasaplaýarys diýip belleýär. Diýmek, şu birek-birek bilen medeni diplomatiýanyň üsti bilen gatnaşyklaryň ýola goýulmaklygy ol eýýäm Her bir halkyň beýleki bir halkyň medeniýetine, milli däp-dessurlaryna, urp-adatlaryna sarpa goýmaklygyndan başlanýar. Birek-birege goýulýan hormat bolsa, Gahryman Arkadagymyzyň belleýşi ýaly, uly ösüşlere alyp barýan esasy bir ýol bolup durýar. Indi şu ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplyk syýasaty netijesinde medeni diplomatiýasynyň ösüşi hakynda, Medeni gatnaşyklardaky hyzmatdaşlygyň işjeň häsiýete eýe bolşy hakynda söhbet edeliň. Ýurdumyz turuwbaşdan özüniň hyzmatdaşlyk alyp barýan ýurdy bilen ilkinji nobatda medeni-ynsanperwer ugurlara örän uly ähmiýet berýär. Çünki islendik ýurt bilen ykdysady gatnaşyklar bolsun, syýasy gatnaşyklar we beýleki ugurlar bolsun tapawudy ýok, ilkinji nobatda şol medeni-ynsanperwer ugurlarda hyzmatdaşlygy ilerletmek beýleki ugurlaryň hem has ilerlemegine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Şol bir wagtyň özünde-de Gahryman Arkadagymyzyň eserlerinde-de şu medeni diplomatiýanyň ähmiýeti bilen baglanyşykly, umuman, sözüň, sazyň güýji hakynda, Onuň adam durmuşyndaky tutýan orny hakynda örän gymmatly filosofiýa ýugrulan pikirlerini okanyňda-da göz ýetirýäň. Indi şuňa ýekeje mysal hökmünde belläp geçsek, Gahryman Arkadagymyz özüniň Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly eserinde şeýle belleýär, Men dünýä döwletleriniň agzybir, parahat ýaşaýşyny üpjün etmegiň ilkinji binýady halklaryň medeniýetlerinde diýip nygtaýaryn diýýär. Diýmek, islendik döwlet bilen ýola goýulýan diplomatik gatnaşyklaryň özeninde medeni-ynsanperwer gatnaşyklara, hususan-da, medeni gatnaşyklara örän uly ähmiýet berilmegi diýmek, bu şol halkyň, ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, milli ýörelgelerine, milli gymmatlyklaryna hormat goýmak diýmek. Bu bolsa, ilkinji nobatda, şu medeni diplomatiýa diýlende, söz sungaty, saz sungaty we sungatyň beýleki ugurlary göz öňünde janlanýar. Bellenilişi ýaly, dünýäni söz dolandyrýar diýýärler. Diýmek, şeýle bolýan bolsa, aslynda-da, şul ýaradylan ähli barlyklaryň içinde-de ynsana mahsus berlen akyly bilen şol bir wagtyň özünde örän ýokary derejede duýgurlygy bilen tapawutlanýar. Hut şonuň üçinem ynsan kowmy şol özüniň saz sungatyny, söz sungatyny döredip bilmek, kämilleşdirip bilmek ukybyna eýe bolýar. Gahryman Arkadagymyz şol Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly eserinde-de başga-da şu parahatçylyk düşünjesiniň näderejede çuňdugyny, onuň näderejede giňdigini şeýle çeper keşpler arkalam beýan edýär. Indi ýadymyza düşýär, Şükür bagşy kinofilm hakynda birnäçe maglumatlary getirýär, ýa bolmasa şol ýerde Şükür bagşynyň şeýle taglymatyny hut dutaryň, ýagny saz senediniň üsti bilen nähili ilerledip şony ýaýanlygy, şol taglymatyň mukaddesligini hut saz sungatynyň üsti bilen dünýä ýaýanlygyny görkezýär-de. Gahryman Arkadagymyz şol eserinde Toplar gümmürdeýärkä, sungatlar dymmak bilendir diýen jümläni getirýär. Ýöne şony şol ajaýyp eserinde täzeçe beýan edýär-de, ýagny sungatlar söhbetleşýärkä, toplaryň sesi çykmaýar diýen bir täzeçe filosofiýany öňe sürýär. Bulam bolsa ýene bir ýola biziň ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän söze sarpa goýmak, saza sarpa goýmak, şol sözüň gudratynyň näderejededigini şol Gahryman Arkadagymyz hut şu ajaýyp eserinde-de mysallaryň üsti bilen beýan edýär. Şu ýerde ýene bir zady bellemek zerur diýip hasaplaýan Tawus kaka, indi Garaşsyzlygymyz bize halkymyza milli gymmatlyklarymyzy, baý mirasymyzy, milli medeniýetimizi gaýtaryp beren uly güýç bolsa, Garaşsyzlygymyzyň iň uly gazanan üstünligi bolan hemişelik Bitaraplygymyz bilen şol milli gymmatlyklarymyzy bu gün dünýä ýüzi ykrar edýär. ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasyna giren halyçylyk sungaty, keşdeçilik sungaty, Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyňam ÝUNESKO-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girizilmekligi eýýäm ol bilşimiz ýaly türkmeniň milli medeniýetine bütin dünýäniň sarpa goýýanlygyndan habar berýär. Ine, şular ýaly beýik sungaty, beýik medeniýeti döredip bilen halkyň özüniň beýikligi hakynda asyl-ha söz hem ýok diýsek öte geçdigimiz bolmaz. Dogry belleýäňiz Aknabat hakykatdanam şol Ine, biziň öz ene-mamalarymyzdanam bize gelýän miras-da, mydama-da şu kitap okamak ýalaky endikleriň biziň şol asyrdan-asyra, nesilden-nesle geçip gelmekliginiň özem halk döredijiliginiň dürli görnüşleriniň hem diňe bir ýazuw edebiýatynyň üsti bilen däl, eýsem, dilden-dile geçip biziň şu günlerimize gelip ýetmeginiň aňyrsynda-da biziň halkymyzyň şol sözüň güýjüne ýa bolmasa şol söz arkaly bir asylly häsiýetlerimizi janlandyrýan birnäçe biziň milli gymmatlyklarymyzy çaga terbiýesinde peýdalanmaklygam ene-mamalarymyz özlerine bir endik edinipdirler-dä. Hut şonuň aňyrsynda-da şol halkymyzyň söze, saza näderejede hormat goýýandygyny biz göz ýetirýäs. Ýa bolmasa beýleki halk döredijiliginiň görnüşlerinde-de, ýa bolmasa biziň öz ýazyjy-şahyrlarymyzyň eserlerinde-de biz duş gelýäs. Bir türkmen halky umuman toý tutanda-da mydama bagşy, sazandasy ýanynda bolupdyr-da. Bulam nämäni görkezýär, halkymyz mydama-da ruhy baýlyga örän teşne bolandygyny, onuň sarpasyny mydama-da belentden tutandygyny ýene bir ýola äşgär edýär. Ýaňam belläp geçişimiz ýaly, Birleşen Milletler Guramasynyň ýöriteleşdirilen edaralary bilen ýurdumyz gatnaşyklaryny barha ilerletýär. Biz muny Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň, ýagny Ýunesko-nyň biziň ýurdumyz bilen alyp barýan hyzmatdaşlygynyň çäginde gazanylan üstünlikleriň mysalynda-da göz ýetirýäris. Ýaňy siziň özüňizem belläp geçdiňiz, ýaňky biziň saz senedimiz bolan, halkymyzyň bir milli guwanjy bolan dutar bilen baglanyşykly, ýagny 2021-nji ýylda dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungaty, ýa bolmasa 2022-nji ýylda Molla Ependiniň şorta sözleriniň gürrüň berijilik däbi, türkmen keşdeçilik sungaty ýaly biziň milli gymmatlyklarymyz Ýunesko-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň görnükli sanawyna girizildi. Umuman aýdylanda, Ýunesko bilen hyzmatdaşlygymyzyň taryhy hakynda gürrüň edilse, 1993-nji ýylyň on ýedinji awgustynda Londonda ýörite resminama arkaly biziň ýurdumyz şul ýöriteleşdirilen edaranyň agzalygyna kabul edilýär. Hut şol ýyllardan bärem ýurdumyz şul Ýunesko-nyň bilim boýunça, medeniýet boýunça alyp barýan maksatnamalaryna işjeň goşulyşmak bilen, olaryň konwensiýalaryna goşulyşmak bilen ýurdumyzda birnäçe taryhy-medeni ýadygärliklerem şul ýöriteleşdirilen edaranyň görnükli sanawyna girizildi. Şu hakynda gürrüň edilende, ilkinji ýola 1999-njy ýylda Gadymy Merw döwlet taryhy-medeni ýadygärlikler toplumy, soň 2005-nji ýylda Köneürgenç şäheri, 2007-nji ýylda Köne we Täze Nusaý galalary hut şul Ýunesko-nyň Bütindünýä mirasynyň sanawyna girizilýär. Bu bolsa ilkinji nobatda biziň ýurdumyzyň çäginde bar bolan birnäçe taryhy-medeni ýadygärliklerimizi has-da içgin öwrenmeklige, ony dünýä ýaýmaklyga şert döretse, ikinji tarapdan ol bütin adamzadyň gazanan dünýä medeniýetiniň siwilizasiýasyna özüniň örän uly saldamly goşandynyň bardygyny ýene bir ýola dünýä jemgyýetçiligine äşgär edýär. Şular hakynda gürrüň edilende, başga-da Ýunesko bilen hyzmatdaşlygyň çäginde 2015-nji ýylda Görogly dessançylyk sungatynyň, 2016-njy ýylda Gündogar döwletleri bilen bilelikde hödürlenen Nowruz baýramynyň, ýa bolmasa 2017-nji ýylda Küştdepdi aýdym we tans dessurynyň, 2019-njy ýylda türkmen halyçylyk sungatynyň şul Ýunesko-nyň görnükli sanawyna girizilmegi ýene bir ýola biziň gymmatlyklarymyzyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ykrar edilmesi diýip düşünýäris. Şularyň ählisiniň aňyrsynda bolsa şol halkyň milli buýsanjy bolmazdan şol gymmatlyklary asyrlardan asyrlara aşyryp şu dünýäniň ösen döwrüne ýetirmek Aknabat dogrusy hemme halklara bir mahsus häsiýet diýsek dogry bolmaz. Çünki şol daşary ýurtly wekilleriň halkara derejeli duşuşyklarda, çykyşlarda-da belleýişleri ýaly, bu günki gün dünýäde öz milli gymmatlyklaryny saklap, ony şu günlere getirýän halklaryň sany o diýen känem däl diýen ýaly sözleri muňa şaýatlyk edýär. Şu ýerde bir ýene bellemeli zatlarymyzyň biri, medeni hyzmatdaşlyk hakynda ýurtlaryň arasyndaky ikitaraplaýyn bähbitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklar hakynda söhbet edenimizde, biz ýene bir zada aýratyn göz ýetirýäris. Gahryman Arkadagymyzyň halkymyza serpaý eden birnäçe eserleri bar. Zehin akabasyndan paýhas pähiminiň bir önümi bolan şeýle çuň manyly birnäçe eserleri bilşimiz ýaly daşary döwletleriň birnäçesiniň dillerine terjime edildi. Ýa bolmasa Arkadagly Gahryman Serdarymyz öz eserlerini birnäçe dillerde halkymyza sowgat edýär. Bu dilligi eýýäm daşary ýurtly okyjylaryň Gahryman Arkadagymyzyň hemem hormatly Prezidentimiziň eserlerini öz dillerinde arkaýyn okap bilmekleri, ýa bolmasa 2024-nji geçen ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip atlandyrylan ýylda-da biz şeýle wakalaryň birnäçesiniň şaýady bolduk. Daşary döwletleriň medeniýet günleriniň biziň ýurdumyzda geçirilmekligi, ýa bolmasa biziň ýurdumyzyň medeniýet günleriniň dünýä döwletleriniň birnäçesinde geçirilmekligi, şol bir wagtyň özünde söz sungatyna aýratyn sarpa goýýan beýik şahsyýetleriň ýadygärlikleriniň. Birek-biregiň ýurdunda, paýtagtynda, bir merkezi şäherlerinde dikeldilmegi medeni diplomatiýanyň geljekki ösüşine barýan ýolda bir täzeçillik, täze ösüş, täze açyş diýibem biz aýdyp bileris. Ine, şu hakynda söhbetimizi dowam edeliň. Gahryman Arkadagymyzyň eserleriniň daşary ýurt dillerine terjime edilmegi bilen, şol dilde gürleýän halklar Gahryman Arkadagymyzyň şeýle öňe sürýän ajaýyp pikirleri bilen, filosofiýasy bilen tanyş bolýarlar. Şol bir wagtyň özünde-de bir zat begendirýär. Ýaňky Gahryman Arkadagymyzyň eserleriniň ählisinde diýen ýaly şu parahatçylyk taglymaty öňe çykýan bir, öňe sürülýän pikirleriň ilkinjileriň hatarynda durýar. Bu diýmek bolsa şol eserleriň daşary ýurt dillerinde daşary ýurt halklaryna ýetirilmegi parahatçylyk taglymatynyňam ilerlemegine özüniň täsirini ýetirýär. Medeni diplomatiýamyzyň şol ikitaraplaýyn gatnaşyklarda, ýagny iki döwletiň arasynda ýola goýulýan diplomatik gatnaşyklaryň bir özenini düzýän ugur hökmünde kesgitlenýändigini bellediňiz. Hakykatdanam, geçen ýylyň, ýagny 2024-nji ýylyň dowamynda hökümet derejesinde, beýleki pudak ýolbaşçylarynyň derejesinde birnäçe ýurtlara saparlar amala aşyryldy. Şol bir wagtyň özünde-de Türkmenistanyň Medeniýet günleri birnäçe ýurtlarda ýeri gelende bellesek, ýadymyza düşýär. Gazagystan Respublikasynyň paýtagty Astana şäherinde geçirildi. Umuman aýdylanda, şol duşuşyklaryň, festiwallaryň, sergileriň we beýleki bilim, ylym wekilleriniň duşuşyklarynyňam geçirilmegi ýene bir ýola şol medeni diplomatiýanyň ilerlemegine özüniň täsirini ýetirýär. Şol medeni diplomatiýa hakynda gürrüň edilende, ýadymyza düşýär, 2024-nji ýylyň dördünji iýulynda Gahryman Arkadagymyzyň Astana şäherine amala aşyran iş saparynyň çäklerinde şol Gazagystanyň paýtagtynyň gözel künjeginde Magtymguly Pyragynyň heýkeli dabaraly ýagdaýda açyldy. Şol ýerde Gahryman Arkadagymyz taryhy çykyş etdi, biziň halklarymyzyň birek-biregiň söz hem saz sungatynyň wekillerine örän uly hormat goýýandygyny belläp geçdi. Şol bir wagtyň özünde-de, Gahryman Arkadagymyz şol ýerde ýakyn geljekde gazak halkynyň görnükli şahyry hem akyldary Abaý Kunanbaýewiň heýkeliniň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda oturdyljakdygy hakynda belläp geçdi. Ynha, şol aýdylan sözlerden kän wagt geçmänkä, has takygy, on birinji oktýabrda ýokary derejede geçirilen Magtymguly Pyragynyň döredijiligine bagyşlanan halkara forumyň öňüsyrasynda, ýagny onunjy oktýabrda Gazagystan Respublikasynyň Prezidentiniň gatnaşmagynda, Gahryman Arkadagymyzyň gatnaşmagynda Aşgabadyň gözel künjeginde gazak halkynyň görnükli wekili, ýagny Abaý Kunanbaýewiň heýkeli dabaraly ýagdaýda açyldy. Şol ýerde Abaý Kunanbaýewiň bir dürdäne setirleriniň şol ýerde ýerleşdirilmegem şol dabara gatnaşýan bir söz sungatynyň beýleki sungat wekilleriniň bir ünsüni çekdi. Hakykatdanam bir zada göz ýetirýäň şol sungat wekilleri hakynda gürrüň açylanda goý ol gazak halkynyňky bolsun, isle ol beýleki doganlyk halklarymyzyňky bolsun ýa dünýäniň dürli künjeklerinden bolsun olaryň hemmesiniň arzuwy bir, maksady bir. Ählisiniň arzuwy halklaryň parahatçylygy, adamzadyň ýagty geljeginiň bähbidi bolup durýar. Şonuň üçinem sungata terjime gerek däl diýibem halk arasynda aýdylýar. Sungatyň haýsy dilde bir ýaňlanýandygyna garamazdan, şonuň diline düşünip bolýar, ýaňky aýdyşyňyz ýaly, hakykatdanam sungatyň esasy maksady adamlaryň arasyndaky kalplarynyň rahatlygyny, durmuşynyň parahatlygyny gazanmak bolup durýar. Şu söhbetimize dolansak, umuman, geçen ýylyň dowamynda ýene bir aýratyn bir taryhy ähmiýetli wakalaryň biri hökmünde aňymyzda galdy. Olam bolsa, on ýedinji maýda hut döwlet Baştutanymyzyň gatnaşmagynda Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumynyň açylmagy boldy. Şu ýere dabara gatnaşýanlaryň bir ählisiniň ýüzünde-de şol şatlygy, bir buýsanjy duýmak bolýardy. Çünki halklaryň ählisiniň arzuwy bir ýaňy belläp geçişimiz ýaly, şol seýilgähe gadam basan pursatlaryňdanam dürli halklaryň wekilleriniň bir ýerde jemlenenini synlanyňda-da ýene-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň dünýä halklaryny parahatçylyga çagyrýan taglymatynyň bir özboluşly heýkellerdäki beýanyny gördük diýsek, hakykatdan daş düşmeris. Çünki şol ýerde bolanymyzda teleýaýlymyň üsti bilenem tomaşa edýäris. Biziň ildeşlerimiz ýörite şol ýere öz çagalaryny. gezelenje eltýärler. Şo ýerde-de eýýäm dünýä halklarynyň görnükli akyldarlarynyň wekilleriniň heýkellerini synlanlarynda, olar bilen tanyşdyranlarynda eýýäm şol çagada biziň hemmämiziň birligimiz, dünýä halklarynyň haýsy künjekde ýaşaýandygyna garamazdan, haýsy dilde gürleýändigine garamazdan, biziň ählimiziň doganlygymyz hakyndaky düşünje kemala gelýär diýip düşünýäs. Hut şonuň üçinem ana şol ýerde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, ýa bolmasa Hindistanyň, Gazagystan Respublikasynyň we beýleki ýurtlaryň wekilleriniň şol ýerde heýkelleriniň dikilmegi diňe bir biziň Magtymguly Pyragymyzyň döredijiligine däl, eýsem, dünýä halklarynyňam ýazyjy-şahyrlarynyň, görnükli wekilleriniň saz bolsun, söz bolsun sungatyna näderejede hormat goýulýandygyna göz ýetirmek bolýar. Kitapda Arkadagly Gahryman Serdarymyz bu barada şeýle diýýär, Medeniýet, edebiýat, sungat halklary jebisleşdiriji güýçdür. Halklaryň arasyndaky köpasyrlyk doganlyk gatnaşyklaryny mizemezlige öwürýän özboluşly köprüdir diýip belleýär. Ine, şonuň esasynda hem şu günki günde biziň Bitaraplygymyz doly derejede Ýer ýüzünde birnäçe döwletler tarapyndan gollanylan, özem Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ýörite Kararnama bilen iki gezek ykrar edilen döwlet. Ine, şol hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýy mynasybetli eýýäm ýurdumyzda şu ýylyň başyndan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen ýörite Permana gol çekmekligi esasynda bu baýramçylyga düýpli taýýarlyk işleri görülýär. Ine, şoň esasynda-da bilşimiz ýaly, ähli habar beriş serişdelerinde, ähli edara-kärhanalarynda dürli kärdäki zähmet çekýän watandaşlarymyz Şu şöhratly toýa uly üstünlikli gelmeklik üçin eýýäm tutanýerli zähmetiň başynda. Watan gazeti hem bilşimiz ýaly Ýaşasyn parahat durmuş atly ýörite sahypasy bilen okyjylara özüniň iň gymmatly, terbiýeçilik ähmiýeti örän uly bolan birnäçe maglumatlary, makalalary, hekaýalary hödürleýärler. Indi şu işiň bir has giňişleýin mazmunyny biziň telegörüjilerimize ýetirseňiz. Şular ýalaky döwletli tutuma bir özüň ujypsyzja bolsa-da öz goşandyňy goşup bilmek bu dogrusy bagtdan nyşan diýip hasaplaýas. Çünki islendik adamyň öz öňünde durmuşynda öz öňünde goýan maksatlarynyň biri bir il-halkyňa näderejede bolsa özüň bir mynasyp goşandyňy goşup bilmek, ýurdumyzyň ösüşlerine, şeýle-de halkymyzyň mundan beýlägem gazanyljak üstünliklerine özüniň mynasyp goşandyňy goşup bilmek diýip düşünýäs. Hut şonuň üçinem bu babatda ýurdumyzda alnyp barylýan beýik işlere şu döwletiň raýaty hökmünde, şeýle-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri hökmünde özümiziň redaksiýamyzyň döredijilik işgärleri bolup, gazet sahypalarynda okyjylarymyza hut Gahryman Arkadagymyzyň parahatçylyk taglymatyny giňişleýin wagyz etmekde, ony has-da giňişleýin açyp bermekde özümiziň mynasyp goşandymyzy goşmaga çalyşýarys. Bu babatda ildeşlerimizden gazetiň elektron salgysyna birnäçe edebiýatyň dürli görnüşleri boýunça eserleriň gelip gowuşmagam biziň ildeşlerimiziň ählisiniň bu babatda işjeňligini görkezýär. Biz hem redaksiýanyň işgärleri bolup, şol biziň elimize gelip gowuşýan şol eserleri, galyberse, biziň ýazyjy-şahyrlarymyzyň ýa bolmasa žurnalistlerimiziň bu babatda pikirlerini ildeşlerimize ýetirmäge çalyşýarys. Hut şonuň üçinem Gahryman Arkadagymyzyň ajaýyp şygryna salgylanyp Ýaşasyn parahat durmuş atly ýörite sahypasyny yzygiderli ýylyň dowamynda bermegi maksat edindik. Hut şonuň üçinem şul sahypada dürli makalalary ýa bolmasa daşary ýurtly ýazyjy-şahyrlaryň hut şu parahatçylyk taglymaty bilen bagly döreden eserleri bar bolsa ýa bolmasa şygyrlary bar bolsa şony terjime edip okyjylara ýetirmegi, galyberse ýaňy belläp geçişiňiz ýaly sungata terjime gerek däl. Dürli daşary ýurtly sungat wekilleriniň hem bu babatda döreden heýkelleri barmy ýa bolmasa şekillendiriş sungaty eserlerini, öz biziň sungat wekillerimiziň şu babatdaky döreden eserlerinem geljekde okyjylarymyza ýetirmegi maksat edinýäris. Çünki parahatçylyk taglymatyny ilerletmek ilkinji nobatda biziň ählimiz bilen bir hatarda köpçülikleýin habar beriş serişdelerine hem örän uly wezipeleri goýýar. Hut şonuň üçinem biz geljekde-de gazet sahypalarynda biziň okyjylarymyza ýurdumyzda bolup geçýän dürli syýasy, ykdysady, medeni wakalar bilen bir hatarda biziň halkymyzdan gelip gowuşýan tekliplerem göz öňünde tutmak bilen halkyň göwün islegini kanagatlandyrjak birnäçe eserleri geljekde-de biz dowam etmegi maksat edinýäs. Şeýle eserleriň ählisi ýa bolmasa biziň Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan ideologiýasy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan hoşniýetli, parahatsöýüjilikli daşary syýasaty, ösüşlere beslenýän içeri syýasaty bularyň hemmesi bir maksada gönükdirilen adamyň bagtyýar ýaşaýşyna Raýatlardan gelýän birnäçe makalalaryň, maglumatlaryň, goşgudyr kyssalaryňam ählisinde adamyň ykbaly bilen, onuň durmuşy bilen, onuň bagtyýar ýaşaýşy bilen baglanyşykly wakalaryň bardygyna biz siziň gazetiňize salgylananymyzda köp babatda duş gelýäris. Şonuň üçin şeýle eserleriň döreýän pursatlarynda ol döwrüň, döwletiň kalbyňa ylham berýändigini aýtmaklyk zerur. Ylhamyň bar ýerinde bolsa, elbetde, hoşniýetli duýgular bar, hoşniýetli arzuwlar bar. Şeýle arzuwlaryňyzy telegörüjilerimize ýetirmäge-de pursat döredýäs. Il-halkyň bir iş tutanda sen ondan galyjy bolma diýýän halkymyz ýurdumyzda gazanylýan ösüşlere mydama özleriniň mynasyp goşandyny goşmaga ymtylýarlar. Bizem geljekde-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri hökmünde gazet sahypalarynda ýurdumyzyň gazanýan üstünlikleri bilen bir hatarda, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňe sürýän, dünýä halklaryny parahatçylyga çagyrýan parahatsöýüjilik, parahat döredijilik taglymatyny giňden wagyz etjek birnäçe eserleri geljekde-de okyjylarymyza ýetireris. Şeýle ajaýyp pursatda hormatly Prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň mejlisinde belent münberden aýdan sözleri bilen jemläsimiz gelýär. Hormatly Prezidentimiz şonda, Ýatsa-tursa hyýalyndan çykarmaz, haýsy işe maýyl bolsa, adamzat diýip, şeýle ýokary derejeli mejlisde şeýle Magtymguly Pyragynyň ajaýyp setirlerine ýüzlenmegi bir tarapdan Magtymguly Pyraga goýulýan hormat bolsa, beýleki tarapdan biziň ýurdumyzyň hut şol parahatçylygyň şahyry bolan Magtymguly Pyragynyň arzuwlaryny ilerletmekde işleri alyp barjakdygyna bir şaýatlyk edýär. Şeýle döredilen mümkinçilikden peýdalanyp bolsa, Ýaşasyn parahat durmuş diýip, ähli halklary parahatçylyga çagyrýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny, mundan beýlägem dünýä halklaryny jebislige çagyrýan taglymatlarynyň üstünliklere beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Köp sag boluň Tawus kaka ine gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin, beren gürrüňleriňiz üçin sag bolsun aýdýas. Geljekde hem öz öňüňize goýan maksatlaryňyzyň menziline ýetmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Bu asylly käriňizde kesbiňizden hemişe kemal tapyň toýda görşeliň. Sag boluň. Türkmen Bitaraplygy halkymyzyň jebisliginiň hemem gazanan ýeňişleriniň miwesi, döredijilikli zähmetiň üstünlikli netijesi hem geljekki sepgitlerimiziň daýanjydyr. Türkmen Bitaraplygy sebitde, şol bir wagtyň özünde-de dünýä döwletleriniň arasynda geosyýasy, geoykdysady deňagramlylygyň möhüm şertidir. Waspy döwlet senamyzda dabaralanýan, şekili döwlet baýdagymyzda mertebelenýän, Hemişelik Bitaraplygymyza eýe bolan günümiziň halkara derejede dabaralanmaklygy bolsa, mälim bolşy ýaly, dünýä jemgyýetçiligindäki at-abraýyny, mertebesini has-da ýokarlandyrýar. Bu baradaky mähriban telegörüjiler, söhbetimiziň has giňişleýin görnüşini gepleşigimiziň üsti bilen siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Mähriban telegörüjiler, Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimizi ýene-de söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Edebiýat we sungat gazetiniň edebi işgäri, şahyr zenan Gurbanjemal Annakowa. Gurbanjemal, islendik adam bilen söhbetdeş bolanymyzda şu günki günler olaryň ilkinji aýdýan sözi Ýurt abadan, asman asuda, Watanymyz parahat, şol biziň üçin uly baýlyk diýýärler. Ýurdumyzyň abadanlygy, asmanymyzyň asudalygy, parahat durmuşda watandaşlarymyzyň bir erkin zähmet çekmekligi ol adamlaryň kalbyna aram berýän eserleriň döremegine getirýär. Magtymguly dünýäniň akyldary atly kitabynda Arkadagly Gahryman Serdarymyz Magtymguly Pyragy parahatçylygyň şahyrydyr diýip belleýär. Umumadamzat gatnaşyklarynyň dost-doganlyk ýagdaýynda bolmagyny arzuwlan Pyragynyň zamany şu zaman. Bu gün bütin dünýäniň nazary biziň döwletimize gönükdirilen. Şeýle gymmatlyklarymyz hakynda söhbete başlalyň siz bilen. Baş üstüne Aknabat. Ine, bu günki gün hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda biziň ýurdumyz Türkmenistan dünýä ýüzünde ylalaşdyryjy merkez, şeýle-de parahatçylygy, ynsanperwerligi bilen giňden tanalýan döwletleriň hataryndan orun aldy. Ine, ýylymyzyň adam Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edildi. Elbetde, ýylymyzyň adynyň beýle şygar bilen yglan edilmeginiň özünde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Kararnamasy durýar. Mälim bolşy ýaly, Garaşsyzlygymyzy alanymyzdan soň, Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň beýik münberlerinden özüniň bir parahatsöýüjilikli, dostana hyzmatdaşlykly syýasatyny bütin dünýä ýüzüne aýan etdi. Ine, şol ykrarnamalaryň, şol Kararnamalaryň biri bolup, ine, şu ýylymyza bütin dünýä ýüzünde halkara derejesinde bir parahatçylyk, ynanyşmagy wagyz edýän bir ýyllaryň biri hökmünde taryhyň altyn sahypalaryna ýazyldy. Sebäbi ösüş nirde bar? Ösüş diňe parahatçylygyň, abadançylygyň bar ýerinde bar. Edebiýatam, sungatam, medeniýetem bularyň barsy diňe parahatçylygyň bar ýerinde mümkin bolýar. Biziň parahatsöýüjiligimiz, parahatçylygymyz bolsa biziň Bitaraplyk hukuk derejämizden ugur alýar. Bitaraplyk hukuk derejämize esaslanýan parahatçylyk ýörelgelerimiz bu günki günde dünýä ýüzünde bir abadanlygy, ylalaşdyryjylygy wagyz edýän bir ýörelge bolup tanalýar. Bilşimiz ýaly, Garaşsyzlygymyzy alanymyzdan soň, türkmen halky özüniň bir Bitaraplyk ýoluny saýlap aldy. Hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygyna ser salanymyzda, 30 ýylyň içinde köp işleriň durmuşa geçirilendigini görýäris. Türkmenistan şol 30 ýylyň içinde bir bütin dünýäde abraýly, ýagny halkara döwlet höküminde özüni tanatdy. Elbetde, biziň Bitaraplyk hukuk derejämiz diňe bir şu günüň däl, eýsem, geljegiň bir uly, iri maksatnamalaryny içine alýar. Parahatsöýüjilik, asudalyk düşünjelerine dolansak, türkmen halky ata-baba bir parahatçylyga, dostanalyga, bir-birek bilen bir oňyn hyzmatdaşlyga örän üns beripdir hem-de öz goňşulary bilen, goňşy döwletler bilen parahatçylykly bir gatnaşyklary saklapdyrlar. Türkmen halkynda bir şeýle gürrüň bar, hatda döwletiň içindäki iň bir kiçijik döwlet hasaplanýan maşgaladaky parahatlyga üns beripdir birinji nobatda türkmen halky. Sebäbi maşgala parahat bolsa, onda şol goňşy-golam parahat bolsa, oba parahat, oba parahat bolsa, tutuş il parahat diýen ýaly ýörelgelere esaslanypdyr. Şeýle-de bir diňe bir parahatlygy ýöredýän döwlet däl-de, parahatçylygy dörediji döwlet hökmünde tanalýar. Elbetde, munuň aňyrsynda bolsa biziň ata-babalarymyzyň bir umman ýaly pähim-paýhasy durýar. Bu gün Türkmenistan sungatyň üsti bilen parahatçylykly ýolumyzy ýöredýär. Bu barada Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Parahatçylyk sazy, dostluk-doganlyk sazy kitabynda-da örän jaýdar jümleler bilen beýan edilýär. Parahatçylyk munuň özi sazlaşykly ýaşaýyşdyr. Sag-salamatlylyk, abadan durmuş köňülleriň heňňama ýazylan mukamydyr. Dolup-daşýan ebedilik mukamy bolsa ruhy baýlygymyzda, sungatda ýaşaýar diýip belleýär. Dogrudanam, biziň parahatçylyk ýörelgelerimiz Bu günki gün sungatyň üsti bilen bütin dünýäde bir öz ýörelgelerini aýan edýär, bütin dünýäni dostlaşdyrýar, dost-doganlyga çagyrýar. Sungatyň bar ýerinde eýýäm parahatçylyk bar, şol ýerde bir abadanlyk bar, asudalyk bar, dostluk bar. Muny biz meşhur zehinli ýazyjymyz Nurmyrat Saryhanowyň hem Şükür bagşy hekaýasynyň üsti bilen hem aýdyň göz ýetirýäris. Elbetde, munuň özi hem sazyň, ýagny sungatyň bir parahatçylygyň ornuny tutýandygyny görkezýär. Bu barada Gahryman Arkadagymyzyň Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly kitabynda-da bir aýdyň beýan edilýär. Aslynda Aknabat parahatçylyk, asudalyk, agzybirlik bu edebiýatyň baş temalarynyň biri bolup durýar. Özem ebedilik, mizemeýän temalarynyň biri bolup durýar. Sebäbi edebiýat. Bu ynsanyň umumadamzat ýaşaýşynyň temalaryny gozgaýar. Umumadamzadyň bir parahat, jebis ýaşamagyny üpjün edýär. Şoňa ugrukdyrylýar. Adamzadyň bolsa ebedilik islegi bu parahatçylyk islegi bolup durýar. Şoň üçinem halk arasynda aýdylýan bir gürrüň bar, Ýürekden çykan söz ýürege barýar diýip. Şahyryň, umuman döredijilik dünýäsiniň wekilleriniň kalbyndaky ýaşaýan şol duýgy sözüň üsti bilen özüniň okyjysyna ýeten wagty ol hakykatdanam aňyna-da, ruhuna-da täsir edýär. Türkmeniň ganynda, aňynda, ruhunda, kalbynda bar häsiýetleriň hemmesi sözüň üsti bilen janlanýar-da, şol bir wagtyň özünde jemgyýetiň kämil şahsyýeti kemala gelýär. Ol kämilligem, ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly, birek-birege ynanmakda, birek-biregi sylamakda, sazlaşykly ýaşaýşyň esasy şertlerini ýerine ýetirmekde bolup durýar. Nusgawy edebiýatymyza ser salamyzda, türkmeniň bir akyldar ogly Magtymguly Pyragynyň hem döredijiliginiň içinde jebislik, parahatlyk, agzybirlik düşünjeleri eriş-argaç bolup geçýär. Şonuň üçin hem Magtymguly Pyraga hormatly Prezidentimiziň ajaýyp kitabynda Magtymguly, parahatçylygyň şahyry diýip baha berilýär. Magtymguly Pyragynyň döredijiliginiň üsti bilen biziň parahatçylyk söýüjiligimiz beýleki asyryň edebiýatlaryna, ýagny on hem on sekizinji asyryň edebiýatyna, hem on dokuzynjy asyryň edebiýatyna, hem ýigriminji asyryň edebiýatyna düýpleýin täsir etdi. Ondan bäri hem Garaşsyzlyk döwrümiziň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy edebiýatyna hem uly täsirini ýetirýär. Sebäbi Magtymguly Pyragy akyldarlarymyzyň aýdyşy ýaly, diňe bir geçmişiň, şu günüň şahyry däl, eýsem, geljegiň şahyry bolup durýar. Şonuň üçin hem Magtymguly Pyragynyň bir parahatçylyk, agzybirlik, jebislik ýörelgeleri biziň geçmişden geljegimize uzaýar. Ýagny Pyragyda şeýle setirler bar, Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tarsa ýygyn erär topraklar, daşlar. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbal türkmeniň diýip. Ýa bolmasa, Hory bolmasyn puştdan-puşdum, Berkarar döwlet islärin diýýär. Dogrudanam Magtymguly Pyragynyň islän berkarar döwleti hasyl boldy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda biz Magtymguly Pyragynyň ýürekden syzdyryp aýdan setirleriniň bir amala aşmasyny, wysal bolmagyny görýäris. Elbetde, häzirki wagtda bu ýol-ýörelgäni biziň häzirki döwrümiziň ýazyjy-şahyrlary hem üstünlikli dowam etdirýär. Parahatlyk ýörelgämiz, halkyň ýagty geljegi, dost-doganlyk gymmatynyň ýokdur çägi, ölçegi, toý donuna beslenipdir Watanyň her künjegi, arzuw-niýetler ajaýyp, Toýlar uludan-uly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Hemişelik Bitaraplyk ýurdumyzyň ganaty, agzybirlik hem jebislik döwrümiziň halaty, islegimiz Ýer ýüzüniň saglygy, salamaty, arzuw-niýetler ajaýyp, toýlar uludan-uly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Bedew atly özgerişler ýürekleriň joşguny, Bu döwran gadym dünýäniň mizemejek ýaşlygy, Buýsandyrýar Aşgabadyň bagta kybapdaşlygy, Arzuw-niýetler ajaýyp, toýlar uludan-uly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Gadymy halkdyr türkmen, owalynda Hydyr gören, Ezizläp dost-doganyny, raýdaşlyga köňül beren, Pyragynyň arzuwlary, Garaşsyz Watan, kerem, Arzuw-niýetler ajaýyp, toýlar uludan-uly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Diýar goýny döndi göýä bir ajaýyp ertekä, Nirde medeniýet güllese, özgeriş şol ýerde kän. Bitarap Türkmenistanym, zyýat bolsun mertebäň, Arzuw-niýetler ajaýyp, toýlar uludan-uly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Gapylarymyz açyk bu gün, dost ýüzi bäri ýagşy, Toýa geliň bu diýarda saýraýar şahyr, bagşy. Arkadagly Serdarymyz halkyň köňlüniň nagşy, Arzuw-niýetler ajaýyp, toýlar uludan-uly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Sag boluň Gurbanjemal. Gahryman Arkadagymyz ýaňy siziň aýdyşyňyz ýaly eser döretmekde, özem şol eserlerde bütin dünýäni biparh goýmajak garaýyşlary, taglymatlary öňe sürmekde öz ussatlygy bilen tapawutlanýan beýik şahsyýet. Hut şonuň üçinem Gahryman Arkadagymyzyň islendik bir eserini okan wagtyň täze eser döretmeklige bir ruhy güýç, megerem, Duýguly dünýäniň wekillerini gurşap alýandyr. Ýylymyzyň özi adyndan belli bolşy ýaly parahatçylygy, ynanyşmagy bir özünde jemleýär. Şonuň üçin hem biziň şu ýyldaky, şeýle-de geljekdäki maksatlarymyz elbetde biziň parahatçylygymyzdan, asudalygymyzdan, agzybirligimizden, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyndan öz gözbaşyny alýar. Geljekde nesip bolsa, halkymyzdan gelýän biziň bir parahatçylyk söýüjilikli ýörelgelerimize ýugrulan eserleri hem halk köpçüligine ýetireris. Pursatdan peýdalanyp, biz döredijilik işgärlerine işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza tüýs ýüregimizden sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Goý, halkynyň abadanlygyny, asudalygyny, agzybirligini özüniň liderlik wezipeleriniň başynda goýýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Hemişelik Bitaraplyk ýörelgämizi bütin dünýä ýüzüne ýaýmakdaky alyp barýan işleri mundan beýlägem diňe rowaçlyklara beslensin! Gudrat diýip aýdyp bilmez, Iller bir gudrat görmese. Dagy böwsüp şaglap inmez, Siller bir gudrat görmese. Beýik ogul dünýä gelmez, Taňrynyň özi bermese. Biri baryň ýollany siz, Rowaçlyk bolsun ýaryňyz. Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz. Peder ýoluny dowam etmek, Perzent üçin mertebedir. Ýiti aňda, çuň pähimde hemişe göz-görteledir. Guwan türkmen ykbalyňa ajaýyp eýýam geledir. Ýaşlar mydam siziň bilen saz edýär göwün tarymyz. Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz. Köňülleriň möwji düşmüş derýasyna, çeşmesine, Ak binalar ýaraşyp dur ak ýollaryň keşdesine. Watanymyň şan-şöhraty ykballara peşgeşine alkyş bolup joşup çykýar bu gün göwünde barymyz, Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz. Toý bolsa, menzil alynsa, Türkmen aga ata garar, Il içinde bir aýtgy bar, Halka ýaran, haka ýarar. Adamzadyň bähbidinde adyl kanun, perman, karar, Yhlasyny il-gününe bagş eden howandarymyz, Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz! Aýan etdiňiz Watanyň birdigini halky bilen, Ýurduň ykbalyn özgerdýär oňa berlen ilki bilen. Aşgabadyň jemalyna arşda behişt görki siňen, Nazaryndan mähir çogýan Didede ýagty nurumyz, Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz. Döwletleriň ykrarynda Garaşsyz, Bitarap mekan, Ýaşyl tugun pasyrdadyp, Barýar diňe öňe bakan. Gözel durmuş gaýnap joşýar, Jümmüşinde eşret-sapaň. Başynda Milli Liderli bagtyýar halkyň biri biz, Şan içre şan, jan içre jan, Arkadagly Serdarymyz. Gurbanjemal köp sag boluň okap beren goşgularyňyz üçin sag bolsun aýdýas gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp sag boluň geljekde hem ýurdumyzyň şeýle gazanýan üstünliklerini Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan işlerini öz eserleňňizde öz käriňizde hünäriňizde wagyz etmekde üstünlik hemraňyz bolsun Gahryman Arkadagymyz Parahatçylyk sazy dostluk doganlyk sazy atly kitabynda Bu dünýäniň gözel durky ynsan ruhunyň gözelligindedir diýip belleýär. Diýmek, ynsan ruhunyň gözelligi bolan şeýle eserler durmuşda-da şeýle gözel işleri etmeklige ruhlandyrýar. Şonuň üçin hemişe galamyňyz diňe gözelligi, abadanlygy, parahatlygy wasp etsin. Sag boluň. Sag boluň. Bitaraplyk halkyň çüwen bagtydyr, göterilen ykbaly, milletiň millet hökmündäki ykrarnamasydyr, buýsançly geçmişine, şu gününe, röwşen geljegine guwanyp, Ýer ýüzünde deňli-derejeli, mertebeli, parahat hem ynanyşmak esasynda ýaşamagy üçin kepilnamasydyr. Arassa asmanyň bolmagy, dostluk-doganlygyň wepalylygy, erkinligi janyndan eý görüp mertebesini baýdak edinýän türkmen üçin Bitaraplyk diýen düşünjäniň neneňsi hem näderejede arzylydygyna göz ýetirmek asla kyn däl, mähriban telegörüjiler, Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimizi Gahryman Arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyndaky ynha şu jümleleri bilen jemlemekligi makul bildik. Dostluk dünýäni nurlandyrýar, düşünişmegi, ylalaşmagy gazanmak üçin ýol açýar. Maşgala agzalarynyň özara dostlugy, düşünişmegi jemgyýetiň binýadyny pugtalandyrýar. Maşgala gatnaşyklaryndaky dostluk ogul-gyzyň ene-ata bilen dostlugy, doganlaryň dost ýaly, dostlaryň bolsa dogan ýaly ykjam gatnaşygy, düşünişmegi beýleki adamlar üçinem göreldedir. Men dünýäde dostlugyň rowaçlanmagyny arzuw edýärin. Gahryman Arkadagymyzyň şeýle hoşniýetli arzuwlary, eziz telegörüjiler, Goý, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak diýip atlandyrylan şu ýylda halkara gatnaşyklaryndaky alnyp barylýan işler has-da güllesin we berkesin. Şeýle ýagşy isleg-arzuwlar bilen, eziz telegörüjiler, Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimiziň şu günki sanyny jemleýäs. Häzirlikçe hoş wagtyňyz. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Ýat illerde mysapyrlyk çekenden, Ursa, sökse, horlasa-da il ýagşy. Jan saglygyň bolmaz hiç deňi-taýy, Agşam ýatyp, ertir şükrün kyl ýagşy. Gurdugym aslynda, bilgil bu zeminiň myhydyr. Erer ol erkin mydam, budur türkmen binasy. Adam bolsaň, gulak goýgul öwüde. Alymlar ýanynda söhbet ýagşydyr. Bedew diýgeç, Hemme bedew deň bolmaz. Çyn bedewler meýdanynda bellidir. Ýetimi göreňde güler ýüz bergil. Goldan gelse aňa tagam duz bergil. Bir bedewni saýlap alar bolsaňyz, synasyn, sagrasyn, gerşin görüň. Ikiniň sylagy birini azdyrar. Taýak bir dälini ýola getirmiş. Her kişiniň öz perzendi özüne jemally görner. Bisabyr gul tiz ýolugar belaga. Sabyrly gul dura-dura şat bolar. Alma gör ýaman sözi ýadyňa, Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan. Öz gadryny özi bilmez adamdan, Aňlamazlar, amu hasy näbilsin. Ýagşy bilen bolsaň oba, Işiň zowky-sapa bolar. Her bir sözi jana ýarar, Ýagşy bile ýoldaş bolan. Salam ähli hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäs. Türkmenistanyň Prezidentiniň Karary bilen Aýmyrat Gurbannepesowiç Öwezow Ahal welaýatynyň häkiminiň orunbasary wezipesine bellenildi. Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasynda gazanylan ikitaraplaýyn ylalaşyklary durmuşa geçirmek hemem iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan beýlägem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň türkmen böleginiň düzümi tassyklanyldy. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Onda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Katar Döwletiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan Size we doganlyk türkmen halkyna mukaddes Remezan aýy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň Alyhezretiňize rowaçlyk we bagtyýarlyk, doganlyk Türkmenistana bolsa mundan beýlägem ösüş we abadançylyk arzuw edýän. Goý, ýurtlarymyzy baglanyşdyrýan ýakyn gatnaşyklar geljekde-de hasam pugtalansyn. Size belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Şeýh Tamim bin Hamad Al Tani, Katar Döwletiniň Emiri. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Gudratygüýçli Allatagalladan bu mübärek günleň haýyr-sahawat işlerine beslenmegini dileg edýän. Oraza aýyňyz mübärek bolsun! Abdylmajit Tebbun, Alžir Halk Demokratik Respublikasynyň Prezidenti. Şu gün Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallasyndan hemem yhlasyndan binýat bolan täze şäherde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň Türkmenistandaky wekili Jalparatna bilen duşuşygy boldy. Onda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we ony ösdürmegiň geljekki ugurlary ara alnyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy ugurdaş düzümleri, şeýle-de abraýly halkara guramalary, Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy bilen işjeň hyzmatdaşlyk edýär. Muň özi dünýäde türkmen halkynyň tebigatyna mahsus ynsanperwer ýörelgeleň rowaçlanmagyna giň ýol açýar. Duşuşygyň dowamynda bilelikde amala aşyrylýan işleň oňyn netije berýändigi bellenildi. Şunda ýola goýulýan gatnaşyklaň ösdürilmegine, hyzmatdaşlygyň giň ugurlary öz içine almagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu barada aýtmak bilen, söhbetdeşler netijeli gatnaşyklary işjeňleşdirmek üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygyny nygtadylar. Şeýle-de lukman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen Türkmenistanda enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça Sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly 2021, 2025-nji ýyllar üçin Milli strategiýa işlenilip taýýarlanyldy. Şundan ugur alyp, Gahryman Arkadagymyzyň Sagdyn ene bolmasa, sagdyn çaga bolmaýar diýen parasatly jümlesinden gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa saglygy goraýyş ulgamyndaky utgaşykly işleň binýadyna öwrüldi. Duşuşykda ýurdumyzda çagalaň sazlaşykly ösüşi bilen baglanyşykly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýandygy bellenildi. Hanym Jalparatna diňe bir sebitde däl, eýsem tutuş dünýäde belent abraýa eýe bolan gaznanyň ýolbaşçylary bilen duşuşyp, gatnaşyklary ösdürmek meseleleri boýunça pikir alyşmalaň özi üçin belent mertebedigini nygtady. Şeýle-de, ol ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy bilen Türkmenistanyň birnäçe ministrlikleriniň, pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň arasynda ikitaraplaýyn resminamalara gol çekilendigini aýratyn buýsanç bilen belledi. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň türkmen halkynyň Milli Lideriniň tagallasy bilen alyp barýan ynsanperwer işleriniň dünýä nusgalykdygyny belläp, myhman gaznanyň döredilen. döredilen gününden bäri Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda adamzat durmuşy üçin ähmiýetli çäreleri amala aşyrýandygyny nygtady. Şeýle-de duşuşygyň dowamynda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilenine dört ýyl bolýandygy, şu döwürde gazna tarapyndan dünýäniň dürli ýurtlarynyň heläkçilik zerarly ejir çeken çagalaryna kömek gollawlaň ugradylandygy, şeýle-de ýurdumyzda köp sanly mätäç çagalaň gaznanyň hasabyna bejergi alandygy barada aýdyldy. Bellenilişi ýaly, muň özi türkmen halkynyň taryhyň dowamynda döreden hem-de dünýä nusgalyk ýagşy dessurlarynyň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdürilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Ynsanperwerlik ýörelgelerini esasy ugur edinýän gaznanyň dört ýyllygy mynasybetli giň möçberli çäreleň geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigi barada aýdyp, gaznanyň wise-prezidenti bu dabaralara ÝUNISEF-iň Türkmenistandaky wekilhanasynyň ýolbaşçylaryny hem-de agzalaryny gatnaşmaga çagyrdy. Işjeň we netijeli ýagdaýda geçen duşuşygyň dowamynda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljekki ugurlaryna hem garaldy. Men ÝUNISEF-iň Türkmenistandaky wekilhanasynyň başlygy Jalpa Ratna. Ilki bilen, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidenti bilen duşuşmagy özüm üçin belent mertebe saýýandygymy bellemek isleýän. Şeýle-de, duşuşygyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilendigi üçin Türkmenistanyň Prezidentine hem-de Gahryman Arkadaga hoşallyk bildirýän. Häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň alyp barýan işi umumadamzat bähbitlerine laýyk gelýär. Şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanda çagalaň sazlaşykly ösüşiniň üpjün edilmegine hem-de ösüp gelýän ýaş nesilleň saglyk ýagdaýlarynyň berkidilmegine gaznanyň mynasyp goşandynyň bardygyny bellemek ýakymly. Duşuşygyň dowamynda bu ugurlar boýunça ähmiýetli pikir alyşmalar boldy hem-de ikitaraplaýyn gatnaşyklary ösdürmegiň geljekki ugurlaryna garaldy. Ýene bir zady aýratyn bellemek isleýän. Ol hem Arkadag şäheriniň çägine gireniňden bu ýeriniň amatly howa gurşawy, täze şäheriň ekologiýa derejesi ynsan ruhuny göterýär hem-de ýakymly täsir edýär. Muň özi bu şäheriň ähli görkezijiler babatda ýokary halkara standartlaryna doly laýyk gelýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Bu bolsa şäheriň ägirt uly geljeginiň bardygyny görkezýär. Sag boluň! Şeýle-de, şu gün Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewa gaznanyň müdiriýetiniň agzalarynyň gatnaşmagynda müdiriýetiň mejlisini geçirdi. Oň gün tertibine gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli geçiriljek çäreleriň guramaçylygyna degişli meseleler girizildi. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we yzygiderli tagallasy bilen Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy döredilen pursatyndan bäri ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň goralmagyna gönükdirilen çäreler toplumyny amala aşyryp gelýär. Gaznanyň alyp barýan haýyr-sahawat işleriniň dünýäniň dürli ýurtlarynyň heläkçilik zerarly ejir çeken çagalaryna gönükdirilmegi ynsanperwer ýörelgeleň dünýä nusgalykdygynyň nobatdaky beýanydyr. Şunuň bilen baglylykda, gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli meýilleşdirilen duşuşyklaryň guraljak sergileň, okuw maslahatlarynyň derejesine zerur üns berilmelidigi barada aýdylyp, mejlisde taryhy ähmiýeti bolan senäniň ýokary guramaçylyk derejesinde dabaralandyrylmalydygy bellenildi. Mejlisde Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň türkmen halkynyň milli ruhuna kybap gelýän ynsanperwer ýörelgelerini mundan beýläk-de ösdürmek hem-de bu ugurda dünýä ýurtlary bilen özara tejribe alyşmak meselelerine zerur üns berilmelidigi barada aýdyldy. Muň özi paýhasly pederlerimiziň taryhyň dowamynda döreden asylly ýörelgeleriniň häzirki döwürde işjeň ösdürilmeginde hem-de sogap işleň dünýä derejesinde wagyz edilmeginde ähmiýetlidigini belläp, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewa bu ugurda alnyp barylýan işleriň netijeliligini artdyrmak babatda birnäçe maslahatlaryny berdi. Mejlisiň dowamynda bellenilişi ýaly, ýurdumyzda lukman Arkadagymyzyň milli saglygy goraýyş ulgamynda başyny başlan giň möçberli özgertmeleri hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunda saglyk edaralarynyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ynsan saglygynyň goralmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bu babatda alnyp barylýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyna Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalar. çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň mynasyp goşandynyň bardygy bellenildi. Şunuň bilen baglylykda, gaznanyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli geçiriljek çärelerde halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän ynsanperwer ýörelgeleriniň rowaçlyklara beslenýändigi öz beýanyny tapmalydyr. Şanly sene mynasybetli guraljak çäreler lukman Arkadagymyzyň başlangyjy hem-de yzygiderli tagallasy arkaly işlenilip taýýarlanylan Saglyk Döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylmagy bilen bir hatarda, gaznanyň ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň berkidilmegi ugrunda edýän tagallalarynyň oňyn netije görkezýändigini äşgär etmelidir. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisinde başga-da birnäçe meselelere garaldy hem-de olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Gaznanyň wise-prezidenti bu ugurda ýaýbaňlandyrylan giň möçberli işlerde hemmelere üstünlik arzuw etdi. Paýtagtymyzda Iň eýjejik gyzjagaz 2025 atly şadyýan bäsleşigiň jemleýji tapgyry geçirildi. Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hemem Bilim ministrligi tarapyndan Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli yglan edilen bäsleşige welaýat, Aşgabat, Arkadag şäher tapgyrlarynda birinji we ikinji orunlara eýe bolan zehinli gyzjagazlar gatnaşdylar. Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň hem-de Bilim ministrliginiň guramagyndaky bu bäsleşige ýurdumyzyň umumybilim berýän orta mekdepleriniň ikinji, dördünji synp okuwçy gyzlary gatnaşdylar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň bagtyýar nesilleriniň şadyýan, sagdyn ösmegi, döwrebap bilim-terbiýe almagy, hünär öwrenmegi üçin durmuşa geçirilýän beýik işlerden, berilýän gymmatly maslahatlardan ugur alyp, ösüp gelýän ýaş nesilleň sungata, döredijilige bolan höwesini artdyrmak, bilimlerini kämilleşdirmek, zehinli çagalary ýüze çykarmak we olary goldamak, olaň ählitaraplaýyn kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen geçirilen bu bäsleşik eýjejik gyzjagazlaň ukyp-başarnyklaryny ýüze çykarmakda, olaň milli häsiýetlerimizi özünde jemleýän Edep-ekramyny beýan etmekde, ýaş nesliň milli amaly-haşam sungatyna gyzyklanmasyny höweslendirmekde uly ähmiýete eýe boldy. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Milli bahar baýramy mynasybetli geçirilen bu bäsleşigiň jemleýji tapgyryna eýjejik gyzjagazlaryň on dördüsi gatnaşyp, olar bäsleşigiň üç şerti boýunça özara bäsleşdiler. Zehinli gyzjagazlar aýdym-sazly çykyşlary ýerine ýetirmek, milli lybaslary geýip, ony şahyrana sözler bilen wasp etmek ýaly ugurlar boýunça öz ukyp-başarnyklaryny görkezdiler. Gyzjagazlaryň ýerine ýetiren aýdym-sazlarynda, şygyrlarynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde alnyp barylýan tutumly işleň, Watanymyzyň, bagtyýar çagalygyň, dost-doganlygyň, parahatçylygyň, sagdyn durmuş ýörelgesiniň, mähriban enelerimiziň hem-de bahar paslynyň waspy öz beýanyny tapdy. Çagalaň päk kalbyndan çykýan buýsançly sözleri Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş bolup ýaňlandy. Bäsleşigi guraýjy düzümleň wekillerinden, belli medeniýet we sungat işgärlerinden ybarat eminler topary gyzjagazlaryň her bir çykyşyna, el işlerine mynasyp baha berdiler. Olaň gelen netijelerine laýyklykda, Aşgabat şäherindäki 99-njy orta mekdebiň ikinji synp okuwçysy Nurgözel Berdiýewa Iň eýjejik gyzjagaz 2025 atly şadyýan bäsleşigiň baş baýragyna mynasyp boldy. Şeýle hem bäsleşikde birinji, ikinji we üçünji orunlaryna mynasyp bolan gyzjagazlar yglan edildi. Eminler topary bäsleşige gatnaşan beýleki ýaş zehinlerem, olaň çykyşlarynyň aýratynlyklaryna görä, Mahmal owazly gyzjagaz, Milli zynatly gyzjagaz, Çeper waspçy gyzjagaz, Watançy gyzjagaz, Şahandaz gyzjagaz, Saýrak dilli gyzjagaz, Şirin owazly gyzjagaz diýen ugurlar boýunça sylagladylar. Bäsleşige gatnaşan gyzjagazlara Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan Hormat hatlary we ýadygärlik sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Şadyýan bäsleşigiň ahyrynda oňa gatnaşan kalby şatlykdan doly çagalar hakynda çäksiz alada edýän we olaň tebigy zehinlerini ýüze çykarmak hem-de ukyp-başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli alyp barýan dünýä nusgalyk işleriniň uly rowaçlyklara beslenmegini arzuw etdiler. Ýurdumyzyň dürli ugurlaryndaky ösüşleri, hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbidine gönükdirilen özgertmeleri häzirki günlerde giň gerimde ýaýbaňlandyrylýan çäreleriň özenini düzýär. Ýokary ruhubelentlikde geçirilýän çäreleriň işjeň häsiýete beslenmegi möhüm ähmiýetlidir. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiň Demokratik partiýanyň Syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we telekeçiler, Agrar partiýanyň hem-de Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi geňeşleriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, şeýle-de Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň bilelikde guramaklarynda geçirilen maslahat Parahatçylyk we ynanyşmak syýasaty halkara howpsuzlygyň, durnuklylygyň hem-de ösüşiň binýady diýlip atlandyryldy. Onda döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza Alkyş sözleri aýdyldy. Baky Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň guramagynda Parahatçylyk, ýaşlaryň sesi atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň ilkinji Zenanlar guramasynyň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Milli bahar baýramy mynasybetli Ajap gözelligini paýlap äleme, Nowruz geldi Arkadagly ilim atly dabaraly maslahat geçirildi. Täzelenişi we abadançylygy, tebigatyň janlanmagyny alamatlandyrýan Nowruz dünýäde halklaryň arasynda raýdaşlygyň hem-de hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň, medeni hyzmatdaşlygyň we özara düşünişmegiň halkara güni hökmünde giňden bellenýär. Dünýäniň iň gadymy baýramçylyklarynyň biri bolan Nowruz baýramy umumadamzat medeni ösüşinde aýratyn orny eýeleýär. Asyrlaryň dowamynda özboluşly däp-dessurlary özüne siňdiren Nowruz baýramy biziň döwrümizde täze many-mazmun bilen has-da baýlaşdyrylyp, adamzadyň medeni-ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi hökmünde halkara derejesinde ykrar edildi. Bu ajaýyp halkara baýramyň köpdürli däp-dessurlary Gündogaryň we Günbataryň medeniýetleriniň sazlaşykly ösmegine, aýratyn-da, Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşen Türkmenistanyň medeni-taryhy ýadygärlikleriniň, türkmen halkynyň baý maddy we ruhy gymmatlyklarynyň kemala gelmegine düýpli täsirini ýetiripdir. Ösüşleriň belentliklerine beslenen parahat, asuda döwrümiziň buýsançly zenanlary atly aýdym-sazly çäre Türkmenstandartlary Baş döwlet gullugynyň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň, Döwlet ätiýaçlandyryş guramasynyň hem-de Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň bilelikde guramaklarynda geçirildi. Ýaňlanan aýdymlarda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbidine gönükdirilen işleriniň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan döwletli işleriniň waspy ýetirildi. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleri dabaranyň içinden eriş-argaç bolup geçdi. Ekologiýa medeniýeti, tebigatyň gözelligi atly maslahat Agrar partiýanyň Arkadag şäher komiteti tarapyndan guraldy. Arkadag şäher Ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen çäre ýokary ruhubelentlige beslendi. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde geçirilen wagyz-nesihat Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň eserlerinde türkmen halkynyň parahatçylyk söýüjilikli syýasatynyň şöhlelendirilişi diýlip atlandyryldy. Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde raýat goranyşyna we adatdan daşary ýagdaýlara taýýarlyk boýunça talyp ýaşlaryň arasynda wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Oguzhan adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetinde geçirilen çäre wagyz-nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Bitaraplyk diplomatiýasy we hoşniýetli hyzmatdaşlyga gönükdirilen halkara başlangyçlary atly çärä Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalar institutynyň talyplary sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Halkara gatnaşyklar institutynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan çäre geçirildi. Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara nebit we gaz uniwersitetinde geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda geçirilen çäre örän netijeli boldy. Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetinde geçirilen çäre döwrümiziň derwaýys meseleleri bilen bagly boldy. Seýitnazar Seýit adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutyndaky çärä ýokary galkynyş mahsus boldy. Şeýle çäre Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen döwlet maliýe institutlarynda, Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde-de geçirildi. Olarda döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza alkyş sözleri aýdyldy. Wagyz-nesihat bilen bagly çykyşlar Türkmen döwlet binagärlik-gurluşyk institutynda geçirilen çäräniň esasyny düzdi. Şeýle çäre Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynda-da geçirildi. Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasyndaky çäre netijeliligi bilen tapawutlandy. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň guramagynda bilim ulgamyna innowasiýalary ornaşdyrmak, maglumat we sanly tehnologiýalary peýdalanmak arkaly bäsleşik esasynda öňdebaryjy pikirleriň döremegine hem-de olaryň durmuşa ornaşdyrylmagyna ýardam bermek, talyplaryň hünär ugry boýunça taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda okatmagyň STEM usulyýeti boýunça Sanly taslamalar atly hakaton bäsleşigi geçirildi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly mynasybetli Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen zehin bäsleşigi täsirli pursatlara baý boldy. Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda nazary mehanika dersi boýunça dördünji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Halkara internet olimpiada Türkmenistanyň sanly bilim ulgamynda gazanan netijelerini, ýaşlaryň innowasion tehnologiýalaryny ulanmakda ukyp-başarnyklaryny görkezýär. Şeýle-de, milli ykdysadyýetiň durnukly ösýän şertlerinde bilim tehnologiýalaryny netijeli ulanmaga, zehinli talyp ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam berýär. Türkmen oba hojalyk institutynda Garaşsyzlyk, Bitaraplyk türkmen döwletiniň sarsmaz binýadydyr ady bilen aýdym-sazly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Döwlet berkararlygymyzyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň, asudalygymyzyň waspy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň bedew atly ösüş özgerişlerine ruhubelentlige beslenip dabaraly bellenýändiginden giňişleýin beýan edildi. Baýramçylyk çäresinde bagtyýar döwrümiziň Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleri wasp edildi. Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli Parahatçylyk we ynanyşmak durnukly ösüşiň hem-de hoşniýetli hyzmatdaşlygyň baş ýörelgesidir ady bilen guralan sergi milli gymmatlyklarymyzyň ençemesini özünde jemlemek bilen, talyp ýaşlarda örän uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde Aşgabat şäher Medeniýet müdirliginiň merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamynyň guramagynda Bagtyýar ýurdumyza Nowruz geldi, ýaz geldi atly çäre geçirildi. Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetdag, Bagtyýarlyk, Berkararlyk we Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň, Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk we Büzmeýin etrap komitetleriniň guramaklarynda geçirilen çäreler netijeliligi bilen tapawutlanyp, olarda buýsançly gürrüňlere uly orun berildi. Şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň guramagynda ýurdumyzyň ähli künjeginde, edara-kärhanalarda hem-de ýokary okuw mekdeplerinde geçirilýän wagyz-nesihat çäreleri işjeň häsiýeti bilen tapawutlanyp, olarda buýsançly gürrüňlere uly orun berilýär. Baky Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýunyň giňden belleniljek ýylynyň ajaýyp günlerinde Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynda Bäherden keramiki önümleri kärhanasynyň hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda işe girizilmegi mynasybetli Ahal welaýat häkimliginiň guramagynda hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýurdumyzyň çar künjünde dünýä ülňülerine laýyklykda gurlup ulanmaga berilýän durmuş, medeni hem-de önümçilik maksatly desgalaryň sanynyň barha köpelýändigini guwanç bilen aýtdylar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň özgertmeleri netijesinde senagat we gurluşyk önümçiligi pudagyny sazlaşykly ösdürmäge, kärhanada öndürilýän gurluşyk önümleriniň bäsdeşlige ukyplylygyny üpjün etmäge, döwletimiziň gurluşyk senagatyny ösdürmäge gönükdirilýän maýa goýum serişdelerini netijeli özleşdirmäge we kärhanalaryň önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzy senagatlaşdyrmak daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek, içerki bazary ýerli çig malyň esasynda öndürilýän gurluşyk serişdeleri bilen üpjün etmek meselesine uly üns berilýär. Şunuň bilen baglylykda, pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmaga, täze kärhanalary gurmaga, hereket edýän önümçilik kuwwatlyklaryny yzygiderli ýokarlandyrmaga ägirt uly maýa goýumlar gönükdirilýär diýip, maslahata gatnaşyjylar bellediler. Maslahata gatnaşyjylar ýurdumyzda adam hakda aladany ähli zatdan ileri tutýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamy welaýatyň sungat ussatlarynyň joşgunly aýdym-sazlary we tanslary utgaşdy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Ahal welaýat bölüminiň, şeýle-de Ahal welaýat prokuraturasynyň, welaýat Baş bilim müdirliginiň, welaýat kärdeşler arkalaşyklarynyň hem-de welaýat Ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklarynda geçirilen wagyz-nesihat maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Balkan welaýat bölüminiň we onuň partiýasynyň, Demokratik we Agrar partiýalaryň Balkan welaýat, Balkanabat şäher komitetleriniň geçiren maslahaty ýokary ruhanyýetlige beslendi. Medeniýet ministrliginiň, Türkmen döwlet neşirýat gullugynyň hem-de Balkan welaýat häkimliginiň bilelikde guramaklarynda Balkan welaýatynda geçirilen döredijilik duşuşyklary ýokary ruhanyýetlige beslendi. Arkadagly Serdaryň dünýä uzan ak ýoly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly atly şygar bilen Balkanabat şäherindäki welaýat kitaphanasynda Türkmenbaşy etrabynyň Belek, Gyzylarbat etrabynyň Janahyr şäherçeleriniň medeniýet öýlerinde bolan döredijilik duşuşyklaryna Aşgabat şäherinden döredijilik, medeniýet we sungat işgärleri, ýerli ýazyjy-şahyrlar gatnaşdylar. Döredijilik duşuşyklarda edilen çykyşlarda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzda alnyp barylýan giň gerimli işler Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly we Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy, oba medeniýetini ösdürmek barada giňişleýin gürrüňler edildi, aýdym-sazlar ýaňlandy. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiziň has-da gülläp ösmegi, dost-doganlyk gatnaşyklarynyň barha pugtalandyrylmagy, halkymyzyň bagtyýar durmuşda ýaşamagy üçin taýsyz tagallalar edýän Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden aýdylan alkyşlar aýdym-saza beslenen döredijilik duşuşyklarynda edilen çykyşlaryň özenini düzdi. Daşoguz welaýat şäher häkimliginiň Zenanlar birleşiginiň Daşoguz welaýat, şäher bölümleriniň, Kärdeşler Gylyçlarynyň welaýat birleşmesiniň, Demokratik, Agrar, Telekeçiler partiýalaryň welaýat şäher komitetleriniň, Medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklarynda wagyz-nesihat maslahaty geçirildi. Daşoguz welaýatynyň bedenterbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň Ýaşlar guramasynyň welaýat şäher geňeşiniň guramagynda geçirilen çäre wagyz-nesihat bilen bagly boldy. Demokratik partiýanyň Lebap welaýat hem-de Türkmenabat şäher komitetleriniň welaýat kitaphanasy bilen bilelikde guramaklaryna Hemişelik Bitarap Watanymyz, beýik ösüşleriň röwşen ýoly bilen atly maslahat geçirildi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Lebap welaýat birleşmesiniň Zenanlar birleşiginiň Lebap welaýat bölümi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat Parahatçylyk we ynanyşmak, dünýäniň agzybirlik aýdymy diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň guramagynda geçirilen Ösüşleriň belentliklerine beslenen täze döwrüň buýsançly zenanlary atly okuw maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Geňeşiniň, Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň hem-de Marynyň lukmançylyk orta okuw mekdebiniň bilelikde guramaklarynda geçirilen duşuşyk maslahaty işjeň häsiýete eýe boldy. Mary welaýat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Dabaraly çärede Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş hem-de hoşallyk sözleri belentden ýaňlandy. Häzirki günlerde geçirilýän ýaryşlar üstünliklere beslenýär. Ýokary netijeleri gazanmak sport bäsleşikleriniň esasy maksadydyr. Türkmenistan sagdynlygyň we ruhubelentligiň ýurdy atly uniwersiadanyň çäklerinde Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda dzýudo boýunça ýaryş geçirildi. Ýaryşda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň topary birinji orny eýelemegi başardy. Degişlilikde ýaryşyň ikinji ornuna Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk institutynyň topary, üçünji orna bolsa Türkmen döwlet maliýe institutynyň topary mynasyp boldy. Ýurdumyzda şeýle ýaryşlaryň yzygiderli geçirilmegi köpçülikleýin bedenterbiýäniň, sportuň ösüşlere beslenýändigini aýdyň görkezýär. Geçirilýän ýaryşlar halkara bäsleşiklerine ýokary derejeli toparlar üçin möhüm taýýarlyk tapgyry bolup durýar. Uniwersiadanyň çäklerinde gandbol boýunça geçirilen ýaryşda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynyň talyp sporty, Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynyň Ýüpek ýoly toparlary, Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk institutynyň Binagär topary degişlilikde birinji, ikinji we üçünji orunlary eýelediler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün on bäşinji martda sagat ýigrimiden on altynjy martda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümür bolmagy mümkin. Günorta-günbatardan teýligi sekuntda dokuz, 14 metr etýän şemal öwser. Howa gijesine alty, 11 gradus, gündizine 21, 26 gradus, kenarýaka etraplarynda 11, 16 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan teýligi sekuntda sekiz, on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine bäş, on gradus, gündizine 22, 27 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan teýli sekuntda sekiz, on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine dört, dokuz gradus, gündizine 20, 25 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tegelek sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine 21, 26 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tegelek sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine iki, ýedi gradus, gündizine 20, 25 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tegelek sekuntda on, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine sekiz, on gradus, gündizine 23, 25 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň on altysyna magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlygyna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Bulary berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Ýigitler, dolandyryşyňyzda az-kem aljyraýaňyz. Siz entek taýynlanmaly. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Halypa salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Synaglaň gidişi gowumy? Ýagşy, boljak. Setdar, hany bir ýaşlygy ýatlaly. Size garrylygy boýun almak gelişmeýär, halypa. Garrylyk saňa gelişýär diýjek bolýaňmy? Kerim Kyýasowiç, 100% synagyňyza taýýar. Ýör onda. Setdar, berkiräk ýapyş. Uçary özüň dolandyraý. Düşündim. Dolandyryjyny öz üstüme alýan. Fifty, forty, thirty, twenty, ten. Setdar, gaty bir garramandyrsan. Seňem şo ýaşlygyň. Meň bile uçara münseň, derrew aljyrap başlaýaň. Kerem Kyýasyç, halypa hemişe halypa bolýandyr. Şägirt halypasyndan ozdurmasa, kär ýiter. Ýaş uçarmanlara-da gaty daraşyberme. Olara halypa bol. Indi seň özüň halypa ahyry. Kaka maňa uçar ýasap beräý. Uçar ýasap berýäňmi oglum? Hawa men uçarman boljak. Bolýa oglum. Häzir men saňa oglum uçarjyk ýasap bereýin. Hany uçar barýa. Heý, men uçýan! Men uçarman boljak! Men ullakan bolamda uçarman bolýan! Ine meň kepderijiklem. Wagtlaýynam bolsa hoşlaşmaly wagtymyz gelip ýetdi. Menem edil siz ýaly al asmana uçmany niýet etdim. Ine indem şo arzuwymy hakykata öwürmäge barýan. Nesip bolsa biz ýene görşeris. Maksat kaka, sen okuwa gidýäňmi? Oho, Selimjan. Gel Selimjan, gel an ýanyma. Aý, berekella. Näme diýdiň Selimjan? Owara, Maksat kaka, okuwa gidýäňmi? Hawa, Selimjan. Asyl sen meni diňläp oturan ekeniň-dä, ha? Selimjan, şu kepderileriň barysyny saňa tabşyrýan. Aha. Olara bar-a, gowy seretgin bolýamy, Selimjan? Hany ýör han Selimjan. Ýör öýe baraly. Oglum ine bal. Me. Ene onam ber maňa. Ine bu-da gowurdak, iýersiň oglum al. Eje jan, bu zatlar gutaransoň men hiç zat iýmäýinmi eje? Gutarsa ýene iýibererin oglum, arkaýyn iýiber. Ejemiň aladaçyllygyny. Men gaty uzaga gidemog-a. Paýtagta gidýän-ä eje. Onsoňam men ýygy-ýygydan geler duraryn eje. Maksat jana çörek bişirdim. Gelneje, boldy, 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 gelneje. Getir ýene birjejigini salaý. Artykmaçlyk etmez. Gelneje, salowmalikim. Älik salam Sag gurgun Kyýasjan. otyrmysyňyz? Şükür Alla. Aý, tüweleme. Siz-ä beýdip ogluňyzla jemleşýänçäňiz ot bol obamyzyň deňinden geçip gidýä. Hany çaltlaşa görüň. Kyýasjan jigim, senem zähmet rugsadyna çykyp, iniň bilen bileje gidäýmeli ekeniň-dä. Aý, ýok gelneje. Bu wagt işiňem gyzgalaňly wagty. Bu wagt men zähmet rugsadyny alyp bilmen. Onsoňam Maksat oglan oglanjyk däl-ä. Oň ýanynda dosty Perhadam bar. Eje jan, men seň gözüňe elmydama çaga bolup görünýän-dä, eje. Men ulaldym, meni öýeriň diýjek bolýaňmy? Ony diýse näsini aýdýaň? Ynha öz synpdaşy. Peri ýaly gyz Göwherjan. Beh. Gözümiziň ýetip duran ýeri-ä. Gelnejem-aý. Ýene öňki heňňe başladyň-da. Biz bu zatlary gürleşdik-ä öň. Agam salowmaleýkim. Hä, Kyýas jan saglykmy? Şükür Hudaýa. Gowlukmydyr? Sag gurgun otyrmysyňyz? Ogul gelin dogry aýdýa. Ene-ataň borjy ogluny öýli-işikli etmekdir. Maksat jan inim, maňa-da täze obadan täze jaý berýärler. Tüweleme. Nesip etsin agam. Maksat jan, agam bilen gelnejeme el-aýak boljak gelin gerek. Oglum, belki kejirlik etmän agaň diýeni bilen bolarsyň. Eje, gelneje, agam, meni öz söýmeýän gyzyma öýerip bilmersiňiz-ä? Häý, men-ä ataň pahyryň ýüzüne gelip, ýogam diýip bilmändim. Gor tutaýardylar. Ine, indem perzentlenme gözüm düşdi. Henize çenli niçe ýyl bäri ejeňiz bilen aňry otur, bäri otur diýşilen ýeri ýokdur. Kaka, men maksat tutundym. Men okajak, uçarman boljak, kaka. Haý, ogla, uçarman boljak diýen bolup näme, obaňda howa menzili barmy? Bolmasa bolar-da, kaka. Öň demir ýolam ýokdy-da. Boldy-a. Hormatly Arkadagymyz şäherlerimizi, obalarymyzy günsaýyn özgerdýär. Garaz, raýyňdan gaýtjak däl-dä. Uç! Uçuber! Ýöne kän aýagyňy ýerden üzmeseň-ä gowy bordy, ogul. Durdymyrat aga, salowmaleýkim. Hä, Perhat jan, senmi, saglykmy? Maksat öýdedir-le. Öýde giriber. Salowmaleýkim, Kyýas aga. Waleýkim inim. Salowmaleýkim, enje. Älik salam, Perhat jan. Maksat näme, sen entegem taýýar dälmi? Taýyn, taýyn. Menem saňa garaşyp otyrdym-da. Ýör onda gideli taýyn bolsaň. Hany ýöräliň. Ine gyzym daýylaň. Oho, hany gowy meni tumar. ugratmaga meň Geldiň gelnejigim sagmy? gelipdir-ä. Maksat jigim diýmek gitýäň-dä. Ýene bir sagat wagtymyz galdy. Beýdişip dursak otly obamyzyň deňinden geçip gidýä. Hany ýöräliň çaltrak. Akja gyz. Gel gyzym, Oglum gel. Maksat jan, wagtly-wagtyna iýip-içiň. Bolýa, sag boluň. Dutaryňam alyp git han ogul. Sag bol kaka. Sag-aman gidip gel jigim. Sag-aman gidip gel ogul. Oo, meň synag tabşyrýan dostum gelipdir. Nätdiňiz, geçdiňizmi? Hawa, geçdik dost, geçdik. Oho, onda diýmek agşam nahar senden-dä. Gürrüňi bolmaz. Boldy, boldy, men türgenleşige baryp gaýdaýyn. Boldy, hökman dost. Men gelýänçäm gidäýmäň. Boldy, boldy. Gijä galaýmagyn-ow. Maksat, Perhada bir aýtdyňmy? Perhada buşlamaly, hökman buşlamaly. Häzir. Perhat eşidäýse, gaty begenerdi dost. Indi bir alsat-da. Şu gezek bir alaýsadyň. Ana çykdy. Oho, Perhat, saglykmy? Gowumy? Gowumy? Gowy, gowy dostum. Gyssanmaç internetden özüme gerek zady gözläp otyrdym weli sen çykdyň. Bolmasa soňurak habarlaşaýaly. Şu gezek gyssanýanyňy gatam göremok dostum. Sebäbi saňa gowy habarym bar dostum. Aýt hany, oba baryp gaýtdyňmy? Aýgüle guda bolduk diý men begeneýin. Ýa eýýäm toýuň sähedem belli boldumy? Ýok, ýok, Perhat. Heýem men sensiz toý ederinmi? Biz soňky synagdan geçip, uçarman bolduk, dostum, uçarman! Men seň başarjagyňa ynanýardym, dost. Ynamyň üçin köp sag bol, ýoldaş kapitan. Ýoldaş kapitan. Geljekki kapitan. Gözel, senmi şakyrdap ýören? Nämä dommarylyp otyrsyň-ow? Hä? Seň horrulyňdan ýaňa ýatyp bolýamy näme? Şu tüpüssada içeri girip ýatdym. Hawa. Ýaman düýş görüpdirin. Düýşümde gara gargalar gelip, penjirämize urnup, gak-gak edýämişin. Goýsanaý, goý! Aý, senem-ä. Heý, öz-ä düýş bolsa, göreniňem guş bolsa, guşuňam gargasy, gargaňam garasy. Päý, halaýt bi seň görýän düýşüňem bir iliňkä meňzeş däl-äý. Ýatybilmedik bolsaň, turarda işiňe güýmenerler. Näme aýal adama iş gytmy? Düýäňi sagarlar, ýüňüňi dararlar. Maksat balama bir zat bolandyr. Hany, goýsana, goý. Ýeke balama bir zat bolandyr. Agyňdan haýyr aç diýýän how, agyňdan haýyr aç. Ýeke. Ýa balama bir zat Aý haw bolar. indi. Heý. Meň başyma bir belany satyn aljak bolmasana sen. Seň şo ketjal ogluň indi geläýenede men kabul etmen. Gül ýaly maşgala öýerjek bolup otyrkak. Hana, okuw diýip ketjallygyny edip gaçyp gitd-ä. Indem bir yzyna birini tirkäp gelsin şol. Meňem bir ediberşime seret. Hiç zadam etmersiň. Hä, görüberýä. Dolanyp gelse bolýa Häý, bala. bolýa, beýdip şumjaryp oturma. Sen ol çöle gitmeli. Çöle goşulary zatlary taýyn etdiňmi? Hawa, Akmaýa taýýarlapdyr. Ol ojar sargyt ýollapdyr. Haçan gelýäňiz diýip. Haçanky gaýçymda. Bu mal-gara göz-gulak bolup gaýtmaly-a. Turan öýe. Ýola düşmeli ýör. Watan, Watan, eziz Watan, Enem diýen söýsem Watan. Hydyr gören çölleriňe Ýagmyr bolup ýagsam Watan. Watan, Watan, eziz Watan, Ýagmyr bolup ýagsaň Watan. Hä, Durdymyrat goňşy. Hä. Sag-aman otyrmyň-aý? Malyňam-a ýaýrapdyr. Oý, howaýdym onsoň. Aý, sag bol. Geç otur. Gel han çaý içeli. Ýa, eziz Alla. Goňşy, näme ugruň ýok-low, ýüzüňi sallap. Näme, ýaraňokmy? Haý, sen sorama. Hä? Sen sorama diýýän. Ençe ýyl bäri ahmal magtap ýören dümew-dä. Bu günki gün sakgalymdan sallançak uçup oýnaýar. Sallançak uçýar? Kim uçýar? Ýoňlapdyryn diýýän, ýoňlapdyryn. Ha. Salamälik. Getir-aý. Sag-aman otyrmysyňyz, Gözel? Saglykmydyr? Hä. Durdymyrat çopan, bu oguldan näme habar? Häý, sen sorama. Hä? Sen sorama diýýän, keselmiň başy şo dämi? Häý, Taňrym, Ýaradanyň beren-ä bir ýeke ogul. Olam şeýdip söwdaýy bolaýmalymy? Häh. Beh! Söwda-satygam edýäm-aýt ol. Ýok-how, söwdaýy diýýän. Ha. Okap ýör ol. Şo näme ugurdan okýar şoň özi? Aý, men näbileýin. Okajak diýib-ä gitdi. Arasynda uçjak diýdi, uçarman boljak diýdi, bir zad-a diýdi. Uçjak diýýä? Hawa. Beh. Aý, goňşy, a şo ýerde biri bilen halaşyp, hakyt birine öýlenäýen bolsa, şonda nähili bolar-aý? Şu bar-a goňşy, şu bar-a. Şu ene-atasyna dagy aýtman öýlenen bolsa, ýüzüni görmen, ýüzüni. Aý, dur-how, goňşy, dur-how, köşeş-how, nädiberýäň-aýt sen. Biz geçenliräk bolmasak bolmaz ahyryn. Öňde bir janyýananyň biri aýdypdyr-a-how, Özüňden önen balaýa, ha-a, ýere girersiň nalaýa diýip. Aý, sen-how, şu dygyr-dygyr edip, meňem gaharymy getirdýäň-how. Aý, şulary bar-a-how, şu selen çyg bilenleri alaga-da bar-a şu, şu, äý! Otur, otur aşak. Seňem gaharyň gelse dünýäni undaýýaň-a. Seňem menden gowulygyň ýok. Häý, ojar goňşy. Şindem bolsa gelip bir garry atasynyň halyna garap, bir kemallyja maşgala öýlenip, döwletime eýe bolup gidiberse bolmaýarmy? Häý, okuwynyň soňam gelmedi diýip ýörsek, ýaňky aýdanym-da. Öýlenenem çyn bolaýsa bar onda. Aý, öýlenen bolsa goňşy oň bolsun näme? Häý, Ejesine. Häý, Hojar goňşy, biziň bu ýaşymyzyň soňunda bolup ýörşümiz kina-laý, kina. Goňşy, sen özüňi alada basdyryp oturma. Şükür et. Kempiriň bar, dogrumy? Ana onsoň sen kempiriňe diýýäň. Hany kempir bir gök çaý demläp getir. Şu bir garşyma garşy oturyp bir çaý içeli diýýäň. Onsoň näme bolýar? Sumat bolýa ähli gaýgy kempir bilen eý çaý içemde. Asyl how goňşy asyl. Eý ojaryň. Aý çopan adama gelşene how. A sen bir sähra seret goňşy sähra. Eý ojar. Seň barlygyňam bir gowy zat. Ýa eý. Sen nag bolmasaň. Könelemmiziňem aýtmadyk zady ýog-ow. Ha. Ýer alma, goňşy al. Şony diýsene. Gaty dogry aýdylan. Goňşy. How. Indi men turaýyn. O janawar bar-a, düýesi bilen köşejigini alyp gaýtdym. Hä. Ýaramandyr. Wah. Obadaky tebip bar, şoňa görkezeýin. Hä. A senem bararsyň-a how ertir. Bararys welin, Gözelem-ä nahar taýynlap ýör. A nahar iýmerismi? Bereket bersin. Iýmedik ýerim däl. Ýene bir gezek. Men indi oba baraýyn. Bolmaýamy? Bolýa goňşy, bolýa. Ýa, eziz Alla. Weý, ýa, eý, düýnki düýäni düşäýin diýip alan ýüpüm-ä how, ýadymdan çykyp gidipdir. Aý, köp sag bol how. Gaýgy etme how dünýäni. Hemmesi gül ýaly bor. Toýam borun haý işşalla. Bar sag aman. Sag bol, sag aman otur. Keramat sen, keremsiň sen, Gözi ýolda enemsiň sen. Garlygaçda ýalňyz galsam, Alawlaýan odumsyň sen. Watan, Watan, eziz Watan, Alawlaýan odumsyň sen. Halypa, men gideýin. Işiňde üstünlik arzuw edýän. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Oba barsaňyz, kakam dagam begenerdi. Kakaňy begendirmeli bolsa, hökman bararyn. Sona daýzam dagynam alyp baryň, men olara-da aýdypdym. Hökman aýdaryn. Sag boluň. Sag bol. Sag-aman bar. Alma bulut söwer ýaryň üstüne. Heý. Ogluňam-a şo gidişow. Şunça wagtlabam bir eneň-ataňdan habar tutman boldy. Heh. Gözel. A Gözel. Gözel how! Akmaýa! Akmaýa! Düýäňi sagdyňmy? Hawa, kaka. Ejeň nirde, gyzym? Ejem aşhanada. Naharyňam taýyn bolandyr, kaka. Şeýlemi? Hawa. Nahar garaşdyrmaly, gyzym. Ýa, Alla! Gyzym, How. nädip durduň? Hä? Hany ýör onda gyzym. Salowmaleýkim, dogduk mekanym. Salowmaleýkim, eziz obam. Akmaýa! Oho, Durdymyrat aga! Salowmaleýkim Durdymyrat aga! Buşluk! Buşlugymy ber! Ogluňyz gelýär, Maksat! Maksat gelýär? Agaň gelýär, Akmaýa! Eje, agam gelýär diýýär, eşitýäňmi? Agam gelýär diýýär, kaka, kaka, Maksat gelýär. Eşitýän. Waý Allajan, Çaly eşitýäňmi? Oglumyz gelýär diýýär. Eşitýän, eşitýän. Bir elimiň ýetýän ýerine gelsin seň şonyň. Ejem jan. Jan Eje balam. jan. Gara gözüm. Geldiňmi sag-amanja balam. Bar kakaň bilen salamlaş. Bar. Kaka. Salowmaleýkim kaka. Waleýkimessalam, Ýerhan ogul. Munça ýyldan soň öýüňi näl tapaýdyň zaňňar? Gyzyňa köwlenmediň-ä, oglum. Maksat şo ýerde öýlenipmiş diýdiler-ä, oglum. Aýdylanlar çynmy, balam? Il diýen bolsa çyndyr. Il ýöne ýere aýtmaz ony. Iliň agzyny ýygyp bolýarmy näme? Çyndyr keýwany. Çal beý diýmesene, köne saman sowurma. Sen näme kepleýäň-aý? Sen näme kepleýäň? Şu gün irden-ä aglap otyrdyň, ýeke balam görmän öljek-eý men diýip. Hemmesem sen zerarly boldy diýip, hötjetliň edip oturan ýaň dämdi? Indikiň näme? Men ene, düýe köşegini hem deper, hem gapar, hem öper diýipdirler. Näme, öküz gödekligini edäýmelimi? Düýäň yzyndan gideňde aglaýanyňy uly il gürrüň etdi. Goýsana, goý! Men bir ýönekeý çarwa adamsy. Siz näme diýseňizem hakyňyz bar kaka. Ýöne men erbet iş edemog-a. O taýda eneň-ataň dolup duran saçagy ýokdur han ogul. Öýlendiňemmi? Köşeşiň. Men işledim. Eklenjiň nämedigini gördüm. Okadym, abraý almagyň, ýerden galmagyň kynlygyny gördüm. Azajygam bolsa, durmuş öwrendim. Haý zaňňar, gaty gidýäň-ow, agzyň gyzdy, gepläber. Ol iş öwreneniň gowy zat ogul. Menden düýe bakmany öwrenäýmeseň, kär-hünär-ä öwrenmezdiň. Ýöne han ogul, ketjallyk edip gideniň-ä gideniň. Senden bir belli habar bolmansoň, o guda boljak ýerimize-de belli bir jogap beribilmedik. Wah, eje jan, beýle bolmagyna diňe meň özümem günäkär däl-ä. Okadym, hünär aldym. Iliň-günüň okuwsynam-a görýäs-le. Iliňkä-how, Alla näme? Geýimleriň juda gowy gelşipdir. Sag bol jigim. Agaň haýsy geýimi geýende gelişmän dur. Hany tolgunmasana. Tolgunma. Hiçden giç ýagşy diýýänleri-dä. Indi gelse-de bolýa. Kaka, irginsiz zähmetiň durmuşda adamy gowy ornunda oturdýandygyna düşündim. Men maksadyma ýetmek üçin gar işdenem gaçmadym. Talyp ýaşaýyş jaýy maňa gujak gerdi. Bagtymy howa bilen, asman bilen, hormatly Arkadagymyzyň bize peşgeş edýän uçarlary bilen bagladym. Hiçden giç ýagşy diýipdirler. Sen han ogul meň ýüzüme ýylgyryp oturma-da, hany bolan zatlar bolşy ýalyja gürrüň ber bakaly. Onsoň biz seni bagyşlamalymy, bagyşlamaly dälmi, onçasyny özümiz bileris. Hany gyzym bir çaý oturt. Geç oglum. Hany, geç oglum. Ataňa geçiler daga ýaýrap ugrady. Görenden duw-duw topular öýdüp gorkdum men-ä. Aý, keýwany. Ýürek ýukalypdyr, ýürek. Öz balaň mährem üýtgeşik bolaýýan eken-ow. Bä. Gepiňi açaýýan eken-ow. Heh. Allatagalaň muny beýle eziz edip ýaradyşyny diýsene. Hanan ogul, bir ýanyndan gürrüň ber bakalyň. Ýogsa-da aýtmasaň, egniňdäki geýimleňem-ä bu görünýän adamlaň geýýän geýmine meňzänok. Haý, şu ojar goňşyň ýoklugam bir gowy zat. Ojar bolan bolsa bilse-bilmese bir zatlar-a diýip galardy ol. Gürrüň ber diýseňiz, gürrüň beräýmeli bor. Siz biziň gelejegimiz ahyry. Siz ýaly ýigitler medeni ojaklarymyzda-da, teatrlarymyzda-da gerek. Me al. Salgym. Ýene bilmediňiz agam. Biz medeniýet institutyna däl-de, uçarmanlyga synanyşmaga barýas. Örän gowy. Maňa Kerem aga diýýärler. Dutaryňyzy gördüm-de, şeýle pikir edäýdim. Wiý, ýogsa-da ýigitler, özüňiz bile tanyşdyryň-a. Perhat. Kiçilikden dostum. Mekdepde-de öňdebaryjy okuwçylaryň biridi. Özem uçarmanlaryň harby bölümini tamamlady. Diýmek, uçarman bolmak saňa has ýakyn-da. Has dogrusy, has tanyşdyr diýjek boldum. Kerem aga, öwgini ýetirmeli bolsa Maksada haýyş edäýmeli. Dostum, Maksat. Hä, siziň bile tanşanyma örän şat. Kerem aga, geliň gowusy Maksadyň çalmagynda dutarda saz diňläliň. Baş üstüne Maksat, diňläliň. ýüzüňi açsana. Kakaňam öýkesi ýazylar. Bolýar-a, Perhat. Goýaly-la şu gürrüňi. Weý-weý, Maksat jan. Çekinme-de aýt. Belki, meň kömegim deger saňa. Aý, hiç-le. Bagşyjan, gyzgyn çaý bar içseňiz. Köp sag boluň. Başga gerek zadyňyz barmy? Ýok, sag boluň. Bolýar, sag-aman baryň. Aýt oglum, näme-de bolsa meň sizden ýaşulyrak. Belki kömegim deger. Aýtsam Kerem aga, kakam bilen ejemi öýkeletdim. Kakam bilen ejemiň göwnüne degdim. Maksat jan, heý ene-ata bilenem bir tersleşerlermi? Ýogsa-da nädip olary öýkeletdiň? Göwün söýmeýän gyzyma öýermekçi bolýarlar. Göwnüňde küýsegiň bar bolsa, maksadyňa hökman ýetersiň. Barýarka öwrenişer gidersiňiz. Çagalaryňyzam bolar welin, Leýli-Mejnun bolarsyňyz diýýär ejem. Men hatda o gyz bilen duşuşdymam Kerem aga. Ataň käýinen bolsa, dogry edipdir. Sen olara düşünen dälsiň. Heý, ata-da ogluna ýamanlyk edermi? Olar saňa düşünerdiler. Düşünişip gaýtmaly ekeniň. Ine, otlymyzam şähere ýetiberdi. Ýer bolýa ýigitler. Size üstünlik arzuw edýän. Sag boluň. Kerem aga. Toýda duşuşalyň. Sag boluň Kerem aga. Bolýa, sag bol. Perhat dost, gamlanmasana. Bu ýyl bolmasa indiki ýyl bolar. Synag synagdyr dost dogry aýdýaň. Ýöne men geçdim! Alaýt dost. Oýnuňam özüňem bar bolsun-da. Gutlaýan dost. Indi gezek seňki. Üstünlik arzuw edýän. Içinde käbir zatlara haýran galmagyňam mümkin. Boldy sag bol dost. Mümkinmi? Geliň. Salam. Salam. Ýer ýigit. Gaty aljyraňly görünýäňle. Ýa-da synaga doly taýýarlanyp ýetişmediňizmi? Men taýýar. Taýýar bolsaňyz, geliň synag soragnamany çekiň. Durmuşyň özi bir uly synag-da. Adam bu sowallara jogap bermek üçin hemişe özüçe pikir edýär. Al çekiber. Familiýaňyz? Begmyradow Maksat. 25-nji sowalnama. Geçiň, taýýarlanyberiň. Dalaşgärler, synag sowalnamalaryň jogabyny ýazmak üçin 30 minut berilýär. Başlaýaryn. Siz sowallara dogry jogap berip bilmediňiz. Siz geljek ýyl synanyşaýyň. Geljek ýyl synanyşaýyň. Geljek ýyl synanyşaýyň. Geljek ýyl geljek ýyl geljek ýyl. Maksat, giň bolsana dost. Bu bir synagdyr. Bu ýyl bolmasa indiki ýyl. Bu zatlary ýaňja özüň aýtdyň ahyry. Wah, diýmesine diýdim-le welin. Ýöne indi obadakylaryň gözüne nädip görünsemkäm? Kakama näme diýeýin? Perhat, gowusy sen meni ýeke goýsana, meň ýeke galasym gelýär. Ýok dost, men seni ýeke goýup bilmen. Ýör al Maksat, ýör tur gideli. Nirä? Wiý, demir ýol menziline, oba gidýäs, oba. Bile geldikmi, bileje-de gideris Perhat! dost. Men seň ýok diýjek sözüňi kabul etjek däldirin. Indiki ýyl bileje gelip, bileje tabşyraýarys okuwa. Perhat, obadakylara hiç zat aýtma. Men şäherde galjak. Ýok, dost, munyň bolmaz. Bile geldikmi, bile-de gideris. Indiki ýyl menem seň bilen bile tabşyraýaryn. Perhat! Hemmäňde iş boldum-la. Boldy. Gutly bolsun, okuwa giripsiň. Indi meni ýeke goý. Men ýeke galasym gelýär. Bar git. Git diýseň giderin. Ýöne bir zady bilip goý, sen ýeke dälsiň. Ketjal. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Men başarmadym. Oba ne ýüzüme dolanaýyn? Kakama näme diýeýin? Gelip oňarypsyň. Gel, geç inim, geç. Bä, gowy ýagşa-da eziläýipsiň. Içki jaýa geç-de, eşikleňňi çalşyryn. Öýde hiç kim ýokdur. Garbanjak diýseň, aşhanada taýyn nahar bardyr. Geç inim, geç. Hany bol, geç bakaly, geç, geç. Gyzlar salam. Salam. Bagyşlaň. Men howa menziline işe girjek bolýan welin, kime ýüz tutsamkam? Siz işgärler bölümine üçünji gata ýüz tutup bilersiňiz. Şu gapdalda Şundan dälmi? üçünji gata galaýyn. Sag boluň. Salam. Salam. Işgärler bölümi şu gatda diýdiler welin. Hawa, şu gatda ikinji gapydyr. Hä, bolýa. Sag boluň, bolýa. Sag boluň. Bolýa, sag boluň. Bolýa, gijä galaýman. Mümkinmi? Geliň, geçiň. Geçiň, oturyň. Aýdyberiň. Agam men özüme laýygrak iş gözläp geldim. Bilimiňiz ýokarymy? Orta. Men uçarmanlary taýýarlaýan mekdebine synaga geldim. Synagdan bolsa geçmedim. Ýöne meň bar arzuwym howa menzilinde işlemek, uçarman bolmak. Mümkin bolsa indiki ýyl synaga çenli özüme laýygrak iş gözlemäge geldim. Be, bize siz ýaly hyjuwly oglan-gyzlar gerek. Ýöne häzir size laýygrak iş tapylýança azajyga garaşmaly borsuňyz. Siz näme diýseňizläň, gowusy indiki hepdäniň anna güni geliň. Bolýa. Sag boluň. Ýogsa-da adyňyzy familiýaňyzy belläp goýaýyn men. Maksat Berdimyradow. Bolýa sag boluň. Anna güni geliberiň. Agam, men ýene gelendirin. Maksat, eger siz razy bolsaňyz, biz sizi ine ýolagçy gatnaw gurýan gullugynyň kabul ediş tabşyryş ýükçüsi wezipesine kabul edip bilýäs. Razy agam, razy. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Eger razy bolsaňyz-a gutlaýan. Goňşy otaga geçip, resminamalary dolduraýyň. Size kömek ederler. Onda näme, işiň ugruna bolsun. Sag-aman Sag boluň. işle. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Sag-aman işle. Bolýa, sag bol. Ine ýigitler, biziň şu howa menzilimizde dünýäň ähli künjeklerine, sizem halypalar deýin ençeme ýolagçylary dürli ýurtlara gatnadarsyňyz. Siz bu jogapkärçiligi şu wagt eýýämden duýmalysyňyz. Mugallym, bir munça dostum görüp gaýdaýyn-da. Bolýa, ýöne gijä galma. Bar, bar. Sag boluň. Ýörüň ýigitler, beýleki uçarlaryňam ýanyna baraly. Görýäňizmi, nähili tapawudy bar uçarlaryň. Me. Maksat, gowumy ýagdaýlaň? Gowumy Perhat? Men-ä kelebiň ujuny ýitirendirin. Obadakylaram seni häli-şindi sorap durlar. Okap ýör diýäý dost. Nädip? Olar bir alada etmesin dost. Men olara näme diýjegimi bilemok. Ýalan söz bergim maýaly maksat maňa-da kyn düşýär. Emma jaý ýerinde bilseň, ýalan ýagşydyr. Beh, şahyr-a bolupsyň-aý. Şeýdip men dostum Perhadyň göwnüne degdim. Menem şu güne ýetmek üçin az garaşmadym. Işiň şowly boljak bolsa, ýat ýerlerde ýagşy adamlara duşar ekeniň. Kerem Kyýasowyň maşgalasy meni edil öz ogullary ýaly kabul etdiler. Jan balam, oba dolanyp, okuwa soň giräýmelidiň-dä. Olara-da beýle azar bolmazdyň. Men öýlerindekäm şol wagt professor bilen Sona daýzam bardy. Gyzlary Aýgül okuwyny ýokarlandyrmak maksady bilen, hormatly Arkadagymyzyň tagallasy esasynda daşary ýurda okuwa giden eken. Näme? Geň görýämiň? Gaty içgin seretdiň-le kitaplara. Geň görmänem duramok. Öýüňiz kitapdan doly. Myhman otagyňyzam kitaphana edýäňiz. Munça kitap nämä gerek? Özüme gerek, çagalaryma-da gerek. Bu okanlaryňyzy az görýäňizmi? Juda az görýän. Hünärleň içinde artykmaçlyk etmejegiň biri şudur. Hormatly Arkadagymyzyň kitaba-da, kitap ýazana-da ullakan sarpasy bar. Men-ä düýeleri örä äkitmän kitap okap otursam, kakam eline ilen zady aýlap salardy. A sen kitaby örä ýanyňa alaý. Bizem ýaş oglankak goýun bakýardyk. Elim kitapsyz örä-de gitmezdim. Be, kärleň düýplüsi kitap okamak eken-dä onda. Ýogsa näme? Kitap kimin mekdep bolmaz. Ýogsa-da, okaryn diýseň senem alyber. Ýöne getirmegi unutmagyn. Men indi kitap okap bolaýdym öýdýän. We? Bary gutardymy? Şeýlemi? Wah, şunuň ýaly kitaply öýde doglan bolsam, menem okardym. Bular ýaly kitap edinmek üçin men 40 ýyl ömrümi sarp etdim. 40 ýyl ömrüň ýarsyndanam köp-ä. Kyrka çenli emedekläp ýetseň, ondan soň näme tagam bar? Öz elleriň bile ýetişdiren hasylyň tagamy galýar. Perhat! Dostum, geçdim men, geçdim! Ýeri, geçdiňmi? Geçdim! Gutlaýan, dost! Men seň başarjagyňy bilýärdim. Hawa, geçdim. Sag boluň, oglanlar. Bir minut, bir minut. Tüweleme Ahyram geçdi. Duruň, oglanlar, bir minut. Alýo. Salowmaleýkim, Kömek. Hawa, gowumy ýagdaýlaryňyz? Hawa, hawa. Eje. Salowmaleýkim eje. Gowumy taplaryňyz? Gowy eje. Okap ýörün eje. Gowy eje. Kakam dagam gowumy? Özüňiz ýagşymy eje? Gowy ejejan. Okap ýörün eje. Bor eje. Bolýa nesip bolsa eje. Men talyp boldum eje. Talyp boldum. Barýan, barýan. Aýgül. Senem Maksat, şeýlemi? Hawa, men Maksat. Geçdiňmi? Hawa, geçdim. Talyp boldum. A Kerem Kyýasowiç? Bu begençli habary ilkinji bolup Kerem Kyýasowiç däl-de men eşitmeli boldum. O hassahanada. Hassahanada? Ýok, ýok, gorkma. O deslapky barlagda. Gel, gel, geç. Maksatjan geldiňmi oglum? Salam Sona daýza. Salam oglum, salam. Geçdim diýdiňmi? Hawa, geçdim Sona Aý, daýza. tüweleme oglum, berekella, berekella. Ine, ýene-de saňa bir ekstrimçi. Ýör oglum, aýakda Kerem durma. Kyýasowiç? Halypaň häzir geler oglum. Hä. Onsoň hemmämiz bileje üýşüp agşamlyk nahar edineris. Gel oglum, geçiber. Beh! Gelmediler-aý. Dostum, seň Aýgüle bolan söýgüň möwç urup, seni şu ýerlerik getiren bolsa, diýmek sen onda. Goýsana Perhat şu gürrüňi. Professor bilse bildiňmi? Ol menden ömürlik ýüz dönderer. Onsoňam olar ýaly zat ýog-a bärde. Men näme üýtgeşik zat diýdimmi? Kim bolanda-da ýüregiňdäkini aýtmaly bor-a. Aý bolýa-la Perhat, goýaly-la şu gürrüňi. Goý diýseň goýaýmaly bor. Ýöne seň ýüregiňdäki bu pynhan syr seni öz erkine goýarmyka? Salam oglanlar. Salam Mahym. Salam. Salam. Salam Aýgül. Köpräk garaşdyraýdym öýdýän. Ýok ýok. Tanyş boluň. Aýgül, lukman. Dostum Perhat. Salam. Tanyş bol, Mahym. Siz bilen tanşanyma örän şat. Onda näme, garaşdyrmalyň. Barybereliň. Hawa, ýörüň. Ýörüň. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Barmy abraý? Ýumuşy wagtynda berjaý et, wezir. Hoş bolgaý, hanym. Ne ajaýyp aýdym eken bu aýdym. Aýdymy bu Seýdiň. Seýit? Seýit, Seýit, kimmiş ol bikär? Size aşyk bolup gelipdir bikär. Kimmişin ol? Ýanyna baryň-da derhal, çagyryň, habaryny alalyň herhal. Hoş. Gözel gazallaryň bar eken seniň. Danyş, eşdeli, neçün geldiň sen? Gazabymdan gorkman köşgüme meniň. Hökümdar, husnuňa bolup men aşyk, Gazallar döretdim ýüregim joşup. Gözel şahym, örtüň günäsin Seýdiň, Meniň bar günäm sizi ýürekden söýdüm. Gözüň ýetýär dämi eden günäňe? Ýürege erk edip bolýamy näme? Belent şahasyna ýetse-de üşgüm, Bar zady unudyp, yşgyňa düşdüm. Gürlediň gözlerime seredip göni. Bildik nämedigin pikir-hyýalyň. Hany aýt, kesbiň näme? Gözel şahym, belent-belent binalar gurýan ussa men. Hüm, beýle bolsa, bu şäherde ajaýyp bir ymarat gur. Ol ymarat gözellikde köşk ähline bolsun nusga. Ana şonda Aşyk ussa niçik söýýäniň göreris. Eger guran binaňa göwnüm ýetse, saňa barsamam baraýar. Bejit bil, guran binaňa göwnüm ýetmese, salaryn seriňi astyna paltaň. Buýrugyň berjaý bor, nurana soltan. Hyzmata taýyn men, kaýyl men şerte. Görersiň, sözümde tapylaryn erte. Alaýt bu binany. Gyzlar, serediň bu binaň owadanlygyny. Tüweleme, gözel bina gurupdyr. Juda ezber eken eller ussaň. Diňe bir bina däl, duran bir dessan. Görüň-ä gudratyn, yhlasyn, yşgyn. Pah, pah. Bu köşgi guransoň Törebeg hanym ol ussa barmaga berk wada. Beh, ussaň-a tüýs bagty getiren eken. Bolsa-da bahasyny ýetiren eken. He-heý, beýle söwdany gören ýok heniz. Aý näbileýin-dä. Bararmyka uly bir şa soltan pukara bendä. Şony diýenmi? Be, bahasy özi çeniň-çakyň däl. Görübiris. Hanha gelýär hökümdar. Soltan gelýär. Ajap bir ymarat gurupsyň beýik. Eliň ezberligine sözüm ýok Seýit. Ökde ussadygyň görkezişiň ýaly söýýänligiňem subut etmeli häli. Çynmy seň ugrumda ýanyp köýýäniň? Guran ymaratyň çür başyna çyk-da, özüň okla. Eý, toba! Beýle-de bir synag bolarmy? Alladan gorkuň, hökümdar! Heý-de bir bigänä şeýle-de bir sütem salarmyň? Niçik gabahat boldy? Hanym, haýpyňyz gelsin bu ýaş ýigidiň halyna! Munyňyz gabahat gabahat bolýar. Rehmet halyna, janyna tenine. Hatyn bolmak islemeseňiz goýberiň ýoluna, gitsin ol bende. Siz gözli bolduňyz menem gözsüz-dä. Söýýän bolsa şirin janyna dözsün-dä. Gulaklama ynanamok men hanym. Ýaňky aýdýanyň çynyňmy, çynyň? Eger söýýänligiň çyn bolsa seniň, meniňem çynym. Heý beýlede bir oýun bolarmy? Ykbalyny bir etmek isleýän adam barçanyň ölümine boýun bolarmy? Görseň söýgi däldir seniň çeniň. Sen oýun edýän bolsaň, menem oýun etdim. Seň çynyň bolsa, meniňem çynym. Binalar gur diýdiň, şertiň bitirdim. Indi men bar zada gözüm ýetirdim. Örtendim janyma tapman karar men. Islegiň şu bolsa şu bagtyňa ýetireýin men Töre beg. Seň üçin janym berýän men şa. Oklama özüňi, gaýtma! Men janym berýän şa. Sen bir ýaşa! Bor onda Aýgül. Wiý. Sag bol. Ýör öýe gireli. Çaý içip gidersiň, kakamam öýdedir. Ýok, sag bol. Bu saparlykça gideýin men öýe gaýdaýyn. Wiý, seret-dä özüň. Bor onda, sag bol. Bolýa, sag bol. Nähili boldaý bi? Görýän adamlam baryp ýören öýüm. Beh, Allajanlarym. Ýa bu söýgümkä? Koreýaň Ylym we habarlar tehnologiýalary ministrligi bu pudakda täze iş orunlaryny döretmegiň meýilnamasyny aýan etdi. Karwe köşk galasynyň içindäki agaç öý-goşlar 1800 ýyl ozalky döwür bilen senelenýär. Şwab sebitindäki Oland atly ýerjagaz miweli agaçlaryň gülleýşi bilen jahankeşdeleň aklyny haýran edýär. Indi şu hem beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. Ýaponiýanyň Senagat ministrliginiň wekilleri daşky gurşaw üçin zyýansyz energiýa çeşmeleriniň üsti bilen elektrik energiýasyny almagyň giň mümkinçiliklerini gözleýärler. Muň üçin olar Günüň we ýeliň kömegi arkaly alynýan energiýaň hiç hili ýitgisiz umumy milli elektrik geçiriji ulgama birikdirmegi anyklamak üçin barlaglara başladylar. Günüň şöhlesiniň kömegi arkaly işleýän elektrik beketleriniň hünärmenleri gaýtadan alynýan energiýa çeşmeleriniň üstünde işjeň zähmet çekip, daşky gurşaw üçin zyýansyz energiýa çeşmeleriniň sanyny artdyrmak isleýärler. Koreýaň hökümeti ýaňy işe başlaýan kiçi we orta kärhanalary goldamak üçin 3,6 milliard dollar möçberinde goldaw bermegi meýilleşdirýär. Hökümet kiçi we orta kärhanalarda iş orunlaryny döretmegiň hasabyna ösüşi berkitmäge aýratyn üns beriljekdigini aýan etdi. Ýaponiýanyň polat öndüriji kompaniýalary daşary ýurtlarda has ýeňil we berk çig maly öndürmegi meýilleşdirýärler. Öňkülere garanda üç esse berk bolan bu çig maly UHTCC diýip atlandyrýarlar. Ýaponiýanyň ulag öndüriji kompaniýalary ony öz ulaglarynyň agramyny ýeňletmek we ýangyjy tygşytlamak üçin ulanyp başladylar. Nippon Steel and Sumimoto Metal kompaniýasy özüniň Amerikaň Alabama ştatyndaky zawodynda bu çig malyň ýylda 120 müň tonnasyny öndürmegi meýilleşdirýän bolsa, Kobe Steel kompaniýasam öz gezeginde Hytaýyň Lýaonin sebitinde ýokary berkligi bolan polady öndürip başlamagy ýola goýmagy maksat edinýär. JFE Steel kompaniýasy bolsa, ony Hytaýdaky, Tailanddaky we Hindistandaky zawodlarynda öndürip başlamagy göz öňünde tutýar. Kompaniýalaryň ählisi bu çig maly ýokarda ady agzalan ýurtlarda öz işewürligini ýöredýän ýapon kompaniýalaryna satmagy maksat edinýärler. UHTCC diýlip atlandyrylýan polat ulaglaryň bölek şaýlaryny öndürmek üçin uglerod süýüminiň we alýuminiýiň deregini tutup biler. Koreýaň Ylym we habarlar tehnologiýalary ministrligi bu pudakda täze iş orunlaryny döretmegiň meýilnamasyny aýan etdi. Agzalan pudakda iş orunlarynyň 260 müňsüni döretmegiň meýilleşdirilýändigi habar berildi. Has takygy, uçarmansyz uçuş enjamlarynyň pudagynda iş orunlarynyň 27 900, ylmy barlaglar pudagynda 12 müňsi dörediler. Şeýle meýilnama üçin hökümet býujetden 118 million dollar serişde bölüp berer. Ýarymgeçirijileri, ýasy displeýleri we sensorlary öndürýän ýokary tehnologiýa pudaklary uly möçberli ýokary tizlikli nanotehnologiýalaryny döretmek üçin köp gatly ýuka örtükden barha köp peýdalanýarlar. Şeýle önümlere senagat talaplaryny kanagatlandyrmak üçin koreýaly ylmy barlagçylar köp gatly nanodüzümi takyk ölçeýän täze tehnologiýany işläp düzdüler. Optiki gözegçilik usuly örtügiň düzümine zyýan ýetirmezden oň üstüniň galyňlygyny ölçemek üçin yşygyň dürli uzynlykdaky tolkunlaryndan peýdalanýar. Bu tehnologiýa Koreýaň ölçeg enjamlarynyň dünýä bazaryndaky paýyny artdyryp biler. Ylmy barlaglar baradaky maglumatlar Ylmy barlaglar onlaýn žurnalynda peýda boldy. Häzirki günde bütin dünýäde kiçi ýaşly çagaly enelerden işleýänleriň sany azalýar. Çünki olar çagalaryna terbiýe bermek üçin öz işlerini taşlamaga mejbur bolýarlar. Häzirki döwürdäki işiň guralyşy hatda ösen ýurtlardaky ýaş çagaly eneleň işlemeklerine-de laýyk gelmeýär. Ýokary hünär derejeli işgärlerini saklamak üçin Ýaponiýaň iş berijileri olaň öýlerinden çykmazdan zähmet çekip bilmekleri üçin şert döredýärler. Şeýle düzgüniň girizilmegi netijesinde zenanlaryň köpüsi öz iş ýerlerinde galmaga isleg bildirdiler. Koreýaň orta bilim berýän mekdepleriniň ýarysyna kompýuterler ornaşdyrylandyr. Şular ýaly smart mekdepler ýurduň Sejon şäherinde-de açylypdy. Mekdebiň girelgesinde ornaşdyrylan enjam mekdebe gelen okuwçylary hasaba alyp, olaň ata-enelerine habar ýollaýar. Okuw planşetleri bolsa depderdir kitaplaryň deregine ulanylýar. Muň özi okuwçylaryň her biri bilen mugallymyň arasyndaky gatnaşyklary berkidýär. Synp tagtasyndaky zatlar şol planşetlerde görünýär. Şeýlelikde, mugallym olaň berlen işi ýazýandygyna ýa-da ýazmaýandygyna gözegçilik edip bilýär. Şular ýaly mekdepleriň sanynyň artmagy Koreýada bu ugurdaky işewürlige giň ýol açýar. SK Telecom kompaniýasynyň işläp düzen okap hemem ekranda görünýän buýurmalary ýerine ýetirip bilýän bu robot smartfon bilen bilelikde ulanylýar. Başlangyç synplaryň okuwçylaryna kompýuter boýunça başlangyç bilim berýän şeýle robotlar häzirki wagtda ýurduň mekdepleriniň bir 150-sinde ulanylýar. Bu bolsa elektron tilsimatlary ornaşdyrylan synp otagy. Oňa elektrik togy gün panelleri arkaly gelýär we internet aragatnaşygynyň elýeterli bolmadyk ýagdaýynda onda şol enjamyň kömeginden peýdalanyp emeli hemra bilen aragatnaşyga çykyp bolýar. Şular ýaly synp otagyny sebitiň infrastruktura taýdan ösmedik ýerlerinde ulanmak göz öňünde tutulýar. IKS kompaniýasy Birleşen Milletler Guramasynyň üsti arkaly şeýle sargytlaryň bäş müňüsini aldy. Şeýle işler geljek ýyldan Afrika ýurtlarynda-da durmuşa geçirilip başlanar. Koreýaň Azyk önümleri institutynyň geçiren barlaglaryna laýyklykda, dünýäň iri şäherleriniň onusynda daşary ýurtlularyň alty müňe golaýy koreý aşhanasy barada örän köp maglumatlary alyp, pikir soralyşygyna gatnaşanlaryň 80 göterimi ony dünýäň iň gowy aşhanasy hasaplapdyrlar. Koreýleň aşhanasyna esasy sarpa goýujylar amerikalylardyr. Ondan soňra Günorta-Gündogar Aziýaň we Ýewropaň ýaşaýjylary durýar. Wýetnamyň Dalat welaýaty diňe bir owadan gülleri bilen däl, eýsem miweleň we gök önümleň ter görnüşleri bilen özüne çekýär. Agramy 40-80 kilograma ýetýän kädiler, her biriniň agramy 300-500 grama barabar gyzyl burçlar, dürli reňkdäki pomidorlar ýurduň dürli künjeklerinden adamlaň köp sanlysyny özüne çekýär. Soňky iki ýylyň dowamynda welaýatda miweleň we gök önümleň aýratyn görnüşleri döredildi. Ýokary hilli şeýle önümlere bolan islegler diýseň artyp, şu sebäpli fermer hojalygyna hususy maýa goýumlaryny etmegi karar etdim diýip, bu fermer aýdýar. Şeýlelikde, işgärlere täsin önümlerden uly girdeji almak başardýar. Üstesine-de, olar jahankeşdelerem özüne çekýär. Şotlandiýaly alymlar merjen gaýalaryny goramak maksady bilen ony öwrenmäge başladylar. Olar diňe bir howaň özgermegine durnukly bolman, eýsem ony deňiz we umman akymlarynyň ýuwup äkitmegi ahmal. Haçanda merjenli gaýa ulalandan soňra, şeýle hadysalara garşy durmaga ukyply bolup, deňiz jandarlarynyň ýaşaýşy üçin täze ulgamy döredýär. Hytaýyň ýüregi diýlip atlandyrylýan Tiananmen meýdançasy Pekiniň merkezindäki ýapyk şäheriň göni garşysynda ýerleşýär. Paýtagtyň esasy jahankeşdelik ýerleriniň biri bolan şu ýerde täze ajaýyplyk peýda bolup, muň özi gije-gündizleýin arakesmesiz işleýän Peýjwan kitap dükanydyr. Gonkongda ýerleşýän iri neşirýat kompaniýasynyň bölümi bolan dükan ýaş okyjylar we çagalar üçin niýetlenendir. Oň içi ýönekeýden döwrebap bezelipdir. Dükan diňe bir kitap okamak üçin däl, eýsem jahankeşdelere öz wagtlaryny hoş geçirmek we dynç almak üçin hem mümkinçilik berer. Ýerli ilatyň ady bilen atlandyrylan Dyşyrar köçesi Pekiniň Hutun etrabynyň iň gadymy täjirçilik köçesidir. 2008-nji ýylda şu ýerde iri dikeldiş işleri geçirilenden soňra, köçe jahankeşdeleň we telekeçileň arasynda hasam meşhur boldy. Häzirki günde ol dürli görnüşli dükanlar bilen bellidir. Her gün o ýere barýanlaň sany bir 150, bir 160 müň adama ýetip, olaň köpüsi gadymy taryhyň gurşawyny duýmak üçinem gelýär. Dynç we baýramçylyk günlerinde bolsa adamlaň sany hasam artýar. Çzýan welaýatynyň Içwen sebitiniň ýaşaýjysy Çen Kuçen öz ülkesiniň her bir künjegini bilýär. Oňa gadymy agaç jaýlar we darajyk köçeler diýseň ýarap, uly höwes bilen olary surata alýar we şekilleri ýagly reňkler bilen çekýär. Welaýatyň ýerli häkimiýetleri Çen Kuçen ýaly zehinli suratkeşlere uly goldaw berýär. Şoň kömegi bilen suratkeş öz işleriniň sergilerini gurap, 2010-njy ýylda bolsa çeperçilik galereýasyny açypdyr. Ýerli häkimiýetleriň tagallalary ýerli medeniýeti gorap saklamaga we ösdürmäge gönükdirilendir. Häzirki günde sebitdäki ussahanalaryň kyrkysynda suratkeşleň dört ýüzsi zähmet çekýär. Häzirki günde Hytaýyň keramikasynyň belli görnüşleriniň dördüsiniň hataryna girýän, üç ýarym müň ýyl mundan ozal dörän çig mal Ýunnan welaýatynyň milli sungaty hasaplanýar. Goýy gyrmyzy Çansuý keramikasy baýraklaryň ençemesine mynasyp boldy hemem dünýä bazarynda gymmatlyk hökmünde ykrar edildi. Bezeg çyralary owadan, adaty, häzirki zaman äheňli, ýagny nähili görnüşde bolanda-da, öý hojalygy üçin iň bir gerekli zat hasaplanýar. Olar geçen asyryň başlaryna elektrik togy peýda bolandan soň has meşhur bolup başlapdyrlar. Giza Narakottyň bu ugurda ýörite kärhanasy bolup, onda döredilýän bezeg çyralary dünýäň meşhur myhmanhanalarydyr restoranlaryny bezeýär. Ýakynda bezegçä Germaniýanyň Gamburg şäherindäki myhmanhanalaryň biriniň otaglarynyň içki bezegçiligi bilen kybap geljek lýustrany saýlap almaklyk ynanylypdyr. Gizaň bu ugurdaky bar bolan uly tejribesi oňa uly abraý getiripdir. Ol mundan öň, üýtgeşik biçüwli geýimleň bezegçisi bolubam işläpdir. Giza Narakottyň bezeg çyralarynyň müşderileri, esasan, kaşaň myhmanhanalaryň hemem adygan restoranlaryň eýeleridir. Biziň dürli ugurlarda ulanýan galyplarymyzyň şekili senagat gurnawlarynda işlenip taýýarlanýar. Maýko kompaniýasy bolsa, islendik stoluň üstünde ýerleşdirilip boljak Formbox wakuum gurnawlaryny hödürleýär. Onda şekilleri ýasamak diýseň ýönekeýdir. Enjama öňden bar bolan islendik şekildäki önümi ýerleşdirip düwmäni bassaň, ol plastik sahypa bilen oň daşyny örtüp gerek bolan şekili taýýarlap berýär. Şular ýaly şekilleri ýasaýan enjamyň kömegi bilen süýji önümlerinem taýýarlap, şeýle-de dürli şekildäki oýnawaçlardyr güldanlary ýasamak bolar. Adamyň daş-töweregini gurşap alýan tilsimatlaryň görnüşleri gitdigiçe kämilleşýär. Olar bilen birlikde bizi gurşap alýan dünýämiz we durmuşymyzam özgerýär. Muňa garamazdan, soňky ýyllarda öýde iýmiti saklamagyň düzgünleri hiç hili üýtgemedi. Edil on-ýigrimi ýyl mundan ozalkylary ýaly, olar gaplara salnyp, sowadyjyda ýerleşdirilýär. Sila guraly, iýmiti gaba ýerleşdirenimizden soňra, ondan artykmaç howany çykaryp, olaň sowadyjyda has uzak wagtlap saklanmagyny üpjün edýär. Şeýle-de guralyň öz emeli ýady bolup, ol ulanyja haçan gaby açmalydygyny we ony unutmazlygy habar berip durýar. Wýetnamda ýetişdirilýän organiki miweler we tagam berijiler ýewropaly sarp edijiler tarapyndan meşhurlyga eýe bolan önümlerdir. Organiki önümleň hilini we mukdaryny gowulandyrmak üçin Wýetnamyň hökümeti oba hojalygyny ösdürmek barada 2030-njy ýyla çenli maksatnamany kabul etdi. Oňa laýyklykda, şeýle önümleň ekiljek umumy meýdany ähli oba hojalyk ekin meýdanlarynyň üç göterimine deň bolar. Çaý, burç we kofe öndürmek üçin onlarça müň gektar ýer bölünip berler. Häzirki wagtda dünýäň organiki önümler bazarynyň umumy bahasy 120 milliard dollara barabar diýlip bellenýär. Wýetnam olaň önümçiligini artdyrmak arkaly oba hojalyk pudagyndaky görkezijileri bir ýarym, bir bütin ondan sekiz esse artdyryp biler. Garalylar bişip şahalardan gaçýar. Daýhanlar bolsa gowy ýetişen hasyly ýygnap alýarlar. Emma olaň işi muň bilen tamamlanmaýar. Garalydan edilen önümleri satmak üçin, ilki bilen olaň şäniklerini el güýji bilen aýryp arassalamaly. Bu köp zähmeti talap edýän iş daýhançylyk hojalyklarynda alnyp barylýar. Şu meseläni aradan aýyrmak üçin alymlar we inženerler bäş ýylky ylmy gözleglerden soňra şänikleri özbaşdak usulda arassalaýan enjamy işläp taýýarladylar. Mundan soňra daýhanlara diňe garalylary enjama salyp, miweden şäniklerini aýyrýança garaşaýmak galýar. Enjam sagatda 36 kilogram garalyny işlemäge ukyply bolup, muň özi elde amala aşyrylan iş bilen deňeşdirilende 30% zähmeti tygşytlamaga mümkinçilik berýär. Şoň esasynda daýhanlar indi marinadlanan garaly ýa-da gaýtadan işlenilen önümleri öndürip, girdejilerini ep-esli artdyryp bilerler. Enjam diňe bir sarp edilýän zähmetiň tygşytlanmagy babatynda däl, eýsem önümiň hiliniň ýokarlanmagyna-da giňden ýardam eder. Ýaponlaryň doji haçiýa diýlip atlandyrylýan guradylan hurmasy müňýyllyk taryha baý miweleň biridir. Ol Heýýan eýýamynda, ýagny 794, 1185-nji ýyllarda imperatorlyk köşgünde hormatly myhmanlara äberilipdir. Hurmany guratmak noýabr aýyndan başlap 40 güne çekýär. Oň miwesi ýetişenden soňra ýumşatmak üçin üç-ýedi günläp goýýarlar. Hytaý bu miwäň watany hasaplanyp, ony asyrlaň dowamynda ýetişdirip gelipdir. Hurma agajy soňra Gündogar Aziýa, ondan soňra Ýaponiýa getirilýär. Diňe on dokuzynjy asyryň ahyrynda dünýäde hemmeler şol önüm barada bilipdirler. Hakykatda bolsa ol uly, togalak, ýylmanak we ýuka gabykly şireli iýmişdir. Hurmaň gabygynyň reňki oň görnüşine ýa-da bişiş derejesine bagly özgerýär. Ol doly ýetişende, eti ýumşak we žele görnüşli bolýar. Guratmazdan öňürti hurmany gabygyndan arassalaýarlar. Soňra ony şahasy bilen ilki gowy ýelejiredilýän kölegeli, soňra bolsa güneşli ýerde iki-üç günläp asyp goýýarlar. Her ýylyň ýanwar aýynda Dzýurinsi ybadathanasynda guradylan hurma bilen çaý içişlik dabarasy geçirilýär. Hurmaň süýüminiň haýal özleşdirilýändigi sebäpli, ony iýen adam uzak wagtyň dowamynda özüni dok duýýar. Ine, şoň üçinem hurmany sport bilen meşgullanýan ýa-da ýokary fiziki agrama döz gelýän adamlara maslahat bermek bolar. Miwäň ýakymly ysy, adaty bolmadyk tagamy bar. Ter miwede şekeriň düzümi 20 göterimden geçýär, guradylan görnüşde bolsa 60 göterime ýetýär. Hurmaň 500-e golaý görnüşi bolup, oň guradylan miwesi saglyk üçin peýdaly witaminlere baýdyr. Hurma guradylanda oň düzümindäki şekeriň möçberi üç-dört esse artýar we has ýokumly bolýar. Ol esasan ýokary gan basyşly adamlar üçin peýdalydyr. Polşadaky egri tokaý Grifina şäherinden uzakda bolmadyk ýerde ýerleşýär. Ol dört ýüzden gowrak sosna agajyndan ybaratdyr. Tokaý agaçlaň adaty bolmadyk şekiliniň barlygy sebäpli egri adyny alypdyr. Agaçlaň ählisi 90 dereje egrilikde ösýär. Soňra agaçlar dikligine ýokary galdyrylýar we bu agaçlary üýtgeşik görnüşe getirýär. 400 agajyň ählisi şeýle ýagdaýda ajaýyp jadyly görnüşi emele getirýär. Bu tebigatyň näzi däl-de, adam synaglarynyň netijesidir. Agaçlaň nädip beýle ýagdaýda ösendigini hiç kim bilenok. Ýöne çaklamalara görä, ilkinji ýyllar olar erkin ösüp, soňra agyr bir zat bilen basylandyr diýlip hasaplanylýar. Karweý köşk galasynyň içindäki agaç öý-goşlar 1800 ýyl ozalky döwür bilen senelenýär. Bu ýere gezelençler mahalynda muzeý gymmatlyklaryny synlap, Özünde fransuz hemem nemes dillerindäki 67 müň jiltden ybarat bolan kitaplaň saklanýan ägirt uly kitaphana-da baryp bolýar. Gerçegiň kitaphanasy köşgüň demirgazyk ganatynda ýerleşip, ol on bäş otagdan ybaratdyr. Bu ýerde belli ýazyjy hemem dilçi alym bolan Gofman fon Fallersleben işläpdir. On bäşinji asyryň başlarynda abbatlyk dagap başlap, ol knýazlaň iş merkezine öwrülýär. 1840-njy ýyldan bolsa oňa gersog Rýatobirskiý eýelik edip başlapdyr. Karweý köşk galasynyň çäginde dünýäň iň gadymy ybadathanasy ýerleşip, ol 873, 875-nji ýyllar aralygynda gurlupdyr. Şo döwürlerde bu köşk iň iri medeni we bilim merkezi bolup, o ýerde köp sanly belli ýepiskoplar bilim alypdyrlar. Abak 2500 ýylyň dowamynda Hytaýda giňden ulanylyp gelnen hasaplaýyş enjamy bolup, ol ÝUNESKO-nyň Bütindünýä medeni mirasy hökmünde sanawa girizildi. Hytaýyň merkezden uzakda ýerleşýän künjekleriniň we sebitleriniň dükanlarynda häzirki günlerde-de ýönekeý çoty ýatladýan şol enjamyň ulanylýan ýerleri bar. Abak barada biziň eýýamymyzdan ozalky ikinji asyryň ýazgylarynda aýdylýar. Şanhaýda bolsa onda işlemegiň tärlerini öwredýän ýörite okuwlar geçip, oňa esasan ýaşuly adamlar gatnaýarlar. Bu hasaplaýyş enjamy gysga wagtyň içinde adamyň garaýşyny tizleşdirmäge, zatlary akyl taýdan çalt kabul etmäge ýardam berýär. Şanhaýyň ABAK boýunça birleşigi geljekde oň ulanyşyny orta mekdepleň başlangyç synplarynda girizmegi niýet edinýärler. Ýaponiýaň milli önümi bolan içi büzmeçli tofu çöregi Germaniýada-da meşhur bolup başlady. Ol dört ýyl mundan ozal Kýoln şäherinde guralan mukam şüweleňinde ilkinji gezek hödürlendi. Tofu tagamy Ýaponiýada ençeme ýyl ýaşan Bernd Drossin tarapyndan açylan Tofutown kärhanasynda taýýarlanýar. Indi Germaniýada-da tofudan tagamlar taýýarlaýan garbançhanalaryň birnäçesine duşmak bolýar. Olar sagdyn durmuş ýörelgelerine eýerýän adamlaň arasynda uly meşhurlyga eýedir. Dört million ilaty bolan Hytaýyň Fudzýan sebitiniň paýtagty Fuçžou şäheriniň ykdysady ösüşi ýokary depginlerde barýar. Ýakynda şäheriň merkezi meýdançasynda açylan restoranda üýtgeşik usulda hyzmat etmek ýola goýlandyr. Onda pul tölenýän ýer, tagamlaň bahasy görkezilýän maglumatlar ýok. Beýle diýsek, restoranda naharlanmak mugt diýmek bolmaz. Garbananlaryndan soň, müşderiler şu pulhanaň ýanyna gelip, öz çykdajylarynyň näçä durýandygyny kesgitläp hasaplaşýarlar. Şeýle etmek bilen, restoranyň eýeleri müşderileň öz ynsaplaryna görä, hereket etmeklerini gazanmak isleýärler. Häzirki günlerde Günorta Koreýaň paýtagty Seulda gyzgynlygyna äberilýän süýjülikleriň her dürli görnüşleri satylyp, paýtagtyň iri söwda merkezlerinde olara isleg bildirýänleň uzyn nobaty emele gelýär. Çaý bilen içip lezzet almak mümkin bolýan şeýle önümiň käbir görnüşleriniň bahalary dört dollardan başlanyp, 50 dollar aralygynda bolýandygyna garamazdan, sarp edijileriň köpüsi olar üçin pullaryny gaýgyrmaýarlar. On iki ýyl mundan ozal işe başlan dükanda şeýle süýjülikler arkaly söwda etmek her ýyl 20 göterimlik ýokarlanýar. Seulyň merkezindäki azajyk möçberde satyn alyň atly dükanda ähli zatlar kiçijik gaplarda, bir adam üçin niýetlenip satylýar. Olarda ýerleşdirilen üwmeçler, maýonezler, beýleki tagamlaram diňe bir adam ýerlikdir. Dükanyň bölümlerinde şeýle-de bir adam üçin bir gezeklik tagam bişirip bolýan gap-gaçlaram satylýar. Gök önümleň satylýan bölüminde bolsa, ýeke ýaşaýanlaň ünsüni özüne çekmek üçin olar bir gezek ulanylar ýaly kesilip gaplanylypdyr. Söwdaň internet arkaly amala aşýan bölüminde-de her bir sarp edijiň islegini kanagatlandyryp bilýän ulgam açylyp, olarda dürli görnüşler üçin ulanylýan agaç öý goşlary, ýeke ýaşaýanlar üçin niýetlenen kitaplar, olara iň gowy dost bolup biljek itler we pişikler göz öňüne tutulypdyr. Bu ugurda restoranlaram yzda galmandyr. Olaram, ýeke bolup gelýän myhmanlaň sanyny artdyrmak üçin öz işlerinde şeýle usullary girizipdirler. Weýze derýasynyň boýunda ýerleşýän Germaniýaň Bremen şäheriniň häkimliginiň jaýy ÝUNESKO-nyň medeni miraslarynyň sanawyna girizilendir. Şäher mundan başga-da, kosmos syýahatlarynyň taryhy bilenem berk baglanyşyklydyr. Biz bu gezelenjimizi 600 ýyllyk taryhy bolan häkimligiň jaýyndan başlaýas. Onda taryhyň dürli döwürlerine degişli bolan gymmatlyklary görmek bolýar. Bu ýerde heýkeltaraş Gerhard Maks tarapyndan döredilen bürünçden ýasalan sazandalar bolan ertekileň baş gahrymanlary eşegiň, itiň, pişigiň hemem horazyň heýkellerem gelenleň ünsüni özüne çekip bilýär. Olar öz hojaýynlaryndan öýkeläp, Bremen şäherine tarap sazanda bolmak üçin ýola düşen ekenler. Şäheriň gadymy böleginde. Butçeştrasse köçesi ýerleşip, ondaky binalar ýigriminji asyryň başlarynda gurlupdyr. Olar örän beýik bolup, özem derýaň joşan wagty suw geçmez ýaly edilip berkidilipdir. Weýza derýasynyň boýunda ýerleşýän bu şäheriň ýene-de örän köp ajaýyplyklary bolup, bu ýerde gämide gezelençlerem guralýar. Oň gadymy gämi duralgasy arkaly beýleki ýurtlar bilen gatnaşyklar alnyp barylýar. Bremeniň ýene bir özüne çekiji ýeri Klimahaus muzeýidir. Onda dünýäň dürli künjeklerine gaýybana gezelenç edip, olaň howa şertleri bilen tanyşmak mümkin. Şweýsariýaň buzluklarynyň ereýşini, Sahara çölüniň jöwzaly yssysyny örän golaýdan duýmak bolýar. Şeýle-de bu ýerde howa şertleriniň üýtgemeginiň adamyň durmuşyna ýetirýän täsirinem bilip bolýar. On dokuzynjy asyrda esaslandyrylan Bad Noenar-Arwaýler şäherinde geçirilen gazuw-agtaryş işleri netijesinde kaşaň jaý ýüze çykaryldy. Şondan soň, onda abatlaýyş işleri geçirilip, muzeý öwrüldi. Oň içindäki taryhy gymmatlyklar, tapyndylar bu ýere gelýänleň her biriniň ünsüni özüne çekýär. Muzeýiň esasy myhmanlary çagalar bolup, olar üçin bu kaşaň jaýyň taryhy has gyzyklydyr. Mundan başga-da çagalara bu ýerde gadymy usullar boýunça her dürli tagamlaň taýýarlanyşy görkezilýär. Jaýyň taryhy, aşhana önümleri bilen tanyşdyrmakdan başga-da, muzeýe gelýän myhmanlara rimlileriň sport oýunlary we medeniýeti barada-da gyzykly gürrüňler berilýär. Germaniýanyň günorta-günbataryndaky Şwab sebitindäki Oland atly ýerjagaz miweli agaçlaryň gülleýşi bilen bu ýere gelýän jahankeşdeleň aklyny haýran edýär. Kiçiräk derýa gämisinde üç ýarym sagatlyk gezelenç teklip edilýär. Şoň barşynda jahankeşdeler kenarýakaň gözelliklerini ine-gana synlamaga mümkinçilik alýarlar. Syýahat tamamlanandan soňra, gämi Şwab sebitindäki duralga dolanyp gelýär. Jahankeşdeler şeýle ajaýyp syýahaty uzak wagtlap ýatlaýarlar hemem mümkinçilik bolsa bu ýerlere gezelenç etmäge ýene gatnaşmaga isleg bildirýärler. Bu görýäniňiz Londonyň merkezindäki seýilgäh bolup, o ýerde Seýilgähe goldaw ber, bagbançylyk bileleşiginiň agzasy bol diýen ýazgyny görmek bolýar. Britaniýanyň paýtagtynda şeýle bagbançylyk jemgyýetleriniň ýüzlerçesi bar. Bakjaçylygy söýýänler bolsa Ýer bölegi atly internet sahypasynda berilýän köp sanly maslahatlar bilen tanyşýarlar. Jeýn Lusi şol sahypa ilkinjileň biri bolup goşuldy. Ol bu işe gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin şatlanýar. Soňky ýyllarda şäherlilerden barha köp sanlysy bagçylyk we seýilgähler bilen gyzyklanýarlar. 900 ýyl mundan ozal gaýduwsyz esger hökmünde meşhurlyk gazanan korol Alfons I-iň heýkeli Ispaniýanyň Saragosa şäheriniň esasy ajaýyplygynyň biridir. Rowaýata görä, biziň eýýamyzyň kyrkynjy ýyllarynda Ebro derýasynyň boýunda ilkinji hristianlaryň çokundyrmak däbi geçirilende, Bibi Merýemiň keşbi keramatly Ýakobyň sütüniniň ýanynda peýda bolupdyr. Saragosa şäheriniň merkezinde taryhy gymmatlyklar bilen bir hatarda örän köp täsinlikleň üstünden barmak bolýar. Bu synlaýanyňyz Palasio de al Alhaweria köşk galasy bolup, ol öz gözbaşyny on birinji asyrdan alyp gaýdýar. Ýurduň bu ugurda özboluşly ymaraty bolan Alhaweria köşk galasynda yslam binagärliginiň ajaýyplygy häzirki günlere çenli gowy saklanyp galypdyr. Polşaň Bingoş şäherçesinde leglekler peýda bolup, tebigaty öwrenijileriň bellemeklerine görä, olar şu ýyl öz höwürtgelerine ir uçup gelipdirler. Adatça olar Afrikaň günortasynda gyşlap, Ýewropa mart aýynyň ahyrlarynda dolanyp gelýärdiler. Öz ak leglekleri bilen dünýä meşhur Polşada her ýyl tutuş Ýewropa uçup gelýän leglekleň dörtden bir bölegi düşleýär. Saraksan dagyndan aşagy inýän Danskupokpo şaglowy Günorta Koreýaň meşhur ajaýyplyklarynyň biridir. Musson ýagyşlaryndan soň bu ýerde peýda bolýan täsin tebigy gözelligi synlamaga jahankeşdeleriň köp sanlysy gelýär. Barmasy gadagan edilen şol künjek Gýonksan şasynyň dolandyran döwri jöwzaly tomusdan halas bolunýan ýer hökmünde meşhur bolupdyr. Garaharsaň diýlip atlandyrylýan ösümlik soňky döwürde bezegçiligiň görnüşi hökmünde Ýaponiýanyň şäherlerinde restoranlaryň girelgelerinde peýda bolup başlady. Ýurduň günbataryndaky Gotsu şäherinde şu ýerlere mahsus bolmadyk ösümligi ösdürip ýetişdirmek boýunça barlaghana işläp başlady. Häzirki wagtda Ýaponiýada ony bezegçilikde ulanmaga bolan islegiň artmagy bilen, ýerli ýolbaşçylar bu ugurda daýhanlara goldaw bermegi karar etdiler. Gotsuda bu owadan we näzik ösümligi ösdürip ýetişdirýän kärhanalaryň onusy bolup, Olaryň käbiri öz işewürliklerini üýtgedip, gara harsaňlary ösdürip başladylar. Biz Germaniýanyň günortasyna, Ştutgartdan uzak bolmadyk aralykda ýerleşýän Swebian Alp sebitine ugraýas. 200 million ýyl mundan ozal bu ýerler suwuň astynda bolupdyr. 50 million ýyl mundan ozal, şol suwuň ýitirim bolup başlamagy bilen şuň ýaly ajaýyp ýer üsti emele gelipdir. Şeýle-de bu sebit däbe öwrülen jaýlaň oňat saklanyp galan ýeridir. Dört möwsüm myhmanhanasynyň restorany ýerli aşhanaň däplerine ýöriteleşendir. Swebian Alp sebitinde ajaýyp şaglawugam bar. Bu kiçijik parowoz bolsa, arzan nyrhlardan Aýnşteten, Geýerşteten atly kiçijik şäherleň aralygynda gatnaýanlygy bilen bellidir. Iki sagatlyk ýol üçin 25 ýewro tölemek bilen, bu ugur boýunça tebigatyň gözelligini hemem öri meýdanlaryny synlamak mümkin. Gowaklardan akyp çykýan çeşmeler bu ýerde suw howdanyny döredipdir. Isleg bildirýänler bu suwasty dünýäsine aralaşyp, oň gözelliginden lezzet alyp bilerler. Hormatly tomaşaçylar, Jahan ýaň gepleşigimizde daşary ýurtlara degişli dürli sowallara jogap bermek arkaly siz öz bilimleriňizi synap bilersiňiz. Siz özüňiziň jogaplaryňyzy nol bäş 35 sms belgimize ýollap bilersiňiz. Birinji sowalymyz. Asmana uçmakda peýdalanylýan ýönekeý uçuş enjamy. Ikinji sowalymyz. Argentinaň hemem Braziliýaň araçäginde ýerleşýän şaglawugyň ady näme? A. Iguasi, B. Niagara. Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!